Youtube Mirasym kanaly. Iki aganyň guly. Öwezmyrat batyr atlysynyň öňüni çekip gitdi. Emma indi onda öňki hyjuwlylyk, dyzmaçlyk galmandy. Ol edil ümür-dumanyň içinde gitjek ugruny ýitirip aljyran ýalňyz ýolagçy ýaly, seresaplylyk bilen ädip, töweregini pugtalap seljermäge başlady. Indi beýik daglara hyrydar göz bile garap, buljam gaýalar agtarmasyny taşlady. Şeýle buljam gaýaly daglar-da onuň gözüne howply bolup görünmäge başlan borly. Ol indi çöl gumlara nazaryny dikýärdi. Ol hiç kim bile gürleşmeýärdi. O näme niýetiniň, näme hyýalynyň bardygyny hiç kim bilmeýärdi. Ol birnäçe güni şeýle susluk bile geçirdi. Goşy bir ýerden pylan guýa göçürmeli diýip, ol ahyr bir gün ýigitlerine buýruk berdi. Garry batyr özüniň goş kerweniniň ýüküni taýlady. Atlylar dessine taýýar boldular. Öwezmyrat batyr olaryň öňüne düşdi. Olar üsti gandym hem selin bilen bürelen gum depeleriň arasynda etek guýulardan birine baryp goş tutdular. Bu guýynyň töweregi giň seleň bir adyrsow meýdanydy. Meýdanyň daş-töweregini bolsa beýik-beýik gum depeler gurşap alypdy. Bu gum galasynyň çat ilersinden agzy bardy. Şol agyzdan çykanyňda bir egremçe ýol gidýärdi. Bu ýoluň iki gapdalyny beýik-beýik depeler tutup, ol dagyň gysby jülgelerine gaty meňzeşdi. Gumuň etegine ýetip şo jülgä düşüp, iki sesýetim ýöreseň, Aýlanyp duran şo guýyň meýdanyna çykýardyň. Guýynyň meýdanyndaky ýüpek ýaly çaýyr hem selmelere, syrkynlara garaňda, haçan-da bolsa bir wagtlar şu jülgeden Arkajyň başyna goýberilen suwlary inip, bu meýdanda tolkunyp köl bolup ýatandygyny aňlamak mümkindi. Şoň üçinem bu meýdandaky guýular hem bir gulaçdan çuň däldi. Ondan her çopan özüniň islän ýerinden özüne guýy gazanyp, bu ýerdäki guýularyň sany köpelipdir. Hazandyr akrap, öz gelmeli wagty gelip, gezegini geçirip gidipdi. Emma olar göýä bu guýynyň meýdanyny görmän geçip giden ýalydylar. Bu meýdandaky ot-çöpler göm-gök bolup otyrdy. Öwezmyrat batyryň saýlap tutan jaýy şu meýdan boldy. Öwezmyrat batyr dagdan aşak inensoň, näme-de bolsa bir howp bar bolmaga çemeli, ýogsam Öwezmyrat batyr beýtmezdi diýip, birnäçe ara bükgüldä gitdi. Ýigitlerden kimdir biri, Näme, batyr, ilerdenem heder etdiňmi? diýip sorady. Aý, hawa. Ýagydan ýaý boýy diýlendir, diýip, Öwezmyrat batyr oňa gysgajyk jogap berdi. Öwezmyrat batyryň bu gaýra çekilmegi Garry batyryň ýüreginde has-da uly howsala döredipdi. Ol Öwezmyrat batyryň ýanyna geldi-de, Näme, batyr, indi nätmeli bolar? diýdi. Indi iki ýol galandyr. Ýa-ha ymykly gul bolmaly bolarsyň, ýa-da ýurduňy hatap gala etmeli bolarsyň diýip, Öwezmyrat batyr sagynman jogap berdi. Bu jogapdan soň Garry batyr hasam beter howsala düşdi. Näme batyr, indi umyt kesiläýdimi? Indi gylyjy taşlaýmaly bolarysmy? Näme üçin? Gylyjy taşlabermeli bolarmy? Gylyç entek elimizde. Ýöne Bamyny gelip alandan soň, indi goşy şu ýere çekmegi amatly gördüm. Garry batyr, daga çykmak, düşmek kyn däl. Ýöne goş şu ýerde bolar. Öwezmyrat batyryň eden düşündirişinden soň, Garry batyr birneme köşeşdi. Emma indi uruş gün-günden ýygjamlaşýardy hem gün-günden öjükli bolup başlapdy. Öwezmyrat batyryň ýigitleridir atlylarynyň arasynda-da harapçylyk gün-günden artýan ýaly boldy. Bir sapar Öwezmyrat batyr Stepan aga diýmişleýin, Ak patyşaň beýikleri öz halkyna gaty zalym bolara çemeli. Beýle zuluma olaň halky neneň çydaýaka diýip, patyşa goşunynyň serkerdeleriniň öz nökerlerini rehimsizlik bilen gyrgyna sürşünden zeýrendi. Şo günlerde ýene bir şum habar Öwezmyrat batyryň egninden basdy. Gyssagly gelen çapar Gara batyryň öldi habaryny getirdi. Şo wagta çenli özüniň ölümini düýbünden ýadyna-da salman, hemişe ýagyny gyrmak hakynda pikir edip ýören Öwezmyrat batyr birinji gezek ölüm bar-ow diýip pikirlendi. Gara batyr öldi sesini eşiden wagty, göýä oň bir damary şarpa kesilen ýaly, el-aýagyndan ysgyn gaçdy. Ak patyşaň goşuny şähere ýakynlaşyp gelýänçä, Gara batyr gije-gündiz ýatman söweşdi. Skobelew alkymlap gelip, galany topa tutmaga başlanda, Gara batyr öz töwereginde atlydan başga pyýada kömegini görmändi. Ol gaharlanyp atlysyny yzyna tirkäp, galanyň içine giripdir. Görse, ak uly, gara kiçi, adam bary metjitde işanyň töwereginde howpsuz ýerde halka gurap otyrmyşlar. Adamlar daşyny üýşürip, sellelerini tegeleşip oturan işanlary görende, Öwezmyrat batyryň aýdan sözleri Gara batyryň ýadyna düşüp, oň gahary barjak derejesine ýetipdir. Ol iň uly işana ýüzlenip, Aý, işan aga, adam ajaly ýetse ölermi ýa-da ýetmese-de ölermi diýip, at üstünden sorapdyr. Işanam, Adam ajaly ýetse öler diýip jogap beripdir. Olaň bolup oturanyna jany ýanan Gara batyr, Janpenada bukup oturan adamyň ajaly ýetmez, işan aga. Hany göreli, biziň ajalymyz ýetmäbirde ýetmesin diýipdir-de, atynyň başyny yzyna dolap sürüp gidiberipdir. Ol gahar bilen mes bolup, huşundan aýrylypdyr. Atyny dogry ýagynyň tüpgeniniň dikilen ýerine bakan sürüpdir. Ýigitleri, Aý, batyr nätdiň? Bu giden ugrumyzda bizi harap ederler diýşip gygyryşypdyrlar. Emma ol, Tä ak patyşaň goşunyny ýeňýänçäk gitmeli diýip buýrupdyr. Agyr goşunyň içine özüni urupdyr. Gazaply uruş bolupdyr. Atlysynyň birnäçesi harap bolup, birnäçesi bolsa çydap bilmän gaçypdyr. Şo ýerde Gara batyryň dumly duşundan naýza urup öldüripdirler. Çaparyň aýdyp beren hekaýasyndan soň Öwezmyrat batyr melgul boldy. Ol gijäni gaýgy-gam bilen geçirdi. Ertesi ol daň bilen hemişekisi ýaly atlandy. Ol indi ölsem öleni salan boruldy. Şo gidişine goşa köwlenmän, üç gije-gündiz dynman gazaply söweşler etdi. Şo günleriň birinde ýene bir sapar Berdimyrat hanyň ölüminiň habaryny getirdi. Çaparyň beren gürrüňinden mälim bolşuna görä, Berdimyrat han Gara batyryň ölüminden öň aýdan sözleriniň manysyna düşünip, şo günden başlap pyýadalara baş bolup, uruşda özi serkerdelik edipdir. Bir saparky çozuşda ok degip ölüpdir. Öwezmyrat batyr Berdimyrat hanyň ölümine-de gaty gynandy. Ol, Han ölse han tapmak aňsat. Kim-de bolsa biriniň ýakasyndan tutup, sen han diýseň han bolar. Il oňa han diýer. Emma är ölse, är tapylmaýar. Ýeri boş galýar. Han indi Gara batyr tapdyrarmy? Berdimyrat Nurberdi hanyň ogullarynyň iň merdidi. Han indi Nurberdi hanyň haýsy ogly oň ärli ornuny tutup biljek? Magtymguly onuň hanlyk ornuny tutsa-da, ärlik ornuny tutup bilmez diýdi. Soňra ahmyr bilen başyny ýaýkady. Haýp, Berdimyrat töweregindäki öz peýdalary üçin il-ulsy bir-birinden öňürti syrtyndan satjak bolup söwdäleşip ýören satlyk aksakgallaryň hile hem mekirinden baş çykaryp bilmän öldi. Şo günler her üç-dört günden diýen ýaly Öwezmyrat batyryň ýanyna nätanyş adamlar gelip gidýärdi. Ol adamlaň köplenç wagt aýak ulagy bugra ýa-da gatyrdy. Ýükem ulagynyň gapdalynda bir suw çelegi, bir gapdalynda-da azyk torbasy bolardy. Olar bu görnüşleri bilen o guýudan bu guýa ygyp, ýitigi mallaryny agtaryp sergezdan bolup ýören çarwara meňzeýärdi. Olar köpe gelenmeýärdiler. Gelip bildikleri ýene gaty basym özleriniň atdan uzakçyl ýyndam düýelerini säpjedip guma urup ýitiren bolýardylar. Bi nätanyşlaryň nä söýi bilen, nä maksat bilen gelýänini bilýän ýokdy. Köpçülik onuň aňyrsyna ýetjek bolubam duranokdy. Iki-ýeke bilmek arzuwyny edýänler-de Öwezmyrat batyrdan çekinip sorap bilmeýärdi. Ýöne bir zat mälimdi. Her sapar şeýle adam gelip giderdi welin, şo gün giç öýlän ýa-da ikindin aralar Öwezmyrat batyr, Atlanyň diýip buýruk bererdi. Edil çöl gurtlarynyň süri gözläp ysyrganyşlary ýaly, ýüzüni garaňka alyp, atlylarynyň öňüni çekip urardy. Özem gaty eserdeňlik bile ýörärdi. Ol käte aýak çekip, tüssäniň ýa-da oduň ysyny almakçy bolup ysyrganýardy. Gulaklaryny gerip, töwerek-daşyna diňşirgenýärdi. Çendan bir wagt ýol gabat gelen ýerlerinde bolsa, atdan düşüp ep-esli ýere barýança ýoly synlaýardy. Çakmagyny şyrkyldadyp otlan peltesiniň çala ýylpyldysynyň aşagynda täze geçen yzlar seljerýärdi. Syr aňmak üçin, haýwanlaryň täze taşlan kezeklerini gözleýärdi. Käte bolsa, atynyň başyny sakga çekip, töweregine ýaltaklaýardy. Haýsy-da bolsa bir tarapa burulýardy-da, maňlaýyny bir depä ýa-da kötele direýärdi. Ýa-da bir oý ýere özüni çekip, beýigi penalaýardy. Atdan düşüň-de, demiňizi dürsäň. Atyňyzy sakaklap duruň. Kişňäp zat edäýmesin diýip buýurýardy. Atlaram onuň ýöreýşinden aňlaýarmy nämemi, Göýä onuň buýrugyna düşünýän ýaly demlerinem assa alýardylar. Her neneňsi betha atlar-da, şeýle ýörişlerde edil burun deşiren ýaly bolýardylar. Ýigitleriň Öwezmyrat batyryň her hereketinden syr alyşlary ýaly, atlaram onuň atyndan görelde alýan ýalydylar. Awa salynjak tazy ýaly bolup, gulaklaryny keýerdip, gözlerini öňe dikip durýardylar. Öwezmyrat batyr asmanyň ýyldyzlaryna göz aýlaýardy. Ol özüniň ölçeg ýyldyzlarynyň barmaly ýerine baranyny görüp, Pylany! Pylany! diýip, bäş-on adamyny saýlaýardy-da, Şu ýerde goşunyň kerweni ýatyr. Şunça mallary bar, şunça adamlary bar, ýükleri şu zatlar diýip göýä özi şo kerweniň kerwenbaşysy ýaly, hemmesini jikme-jik habar berýärdi. Onsoň ýigitleriniň galanlaryna näme etmelidigini tabşyryşdyrýardy. Kerwen bilen araňyz şunça edip, meň sykylygym çykan badyna biziň ýanymyzda boluň. Soňra ol saýlan adamlaryny yzyna tirkäp, pişik basyşyny edip gidýärdi. Ol şeýdip duşmanyň üstüne edil daňyň öň ýanynda, ukynyň iň süýji wagtynda barýardy. Şeýle wagtda uklamadygam bolsa, garawulyň gözi gamaşyp durýardy. Bir ýere toplanan düýe sürüsiniň daşynda duran garawul boýnundan gylyjyň düşenini duýman galýardy. Sykylyk sesi çykan badyna, beýleki ýigitlerem häzir bolýardy. Ýatanyň üstüne turan gelmesin diýen ýaly, garawullaryna ynanmak bilen, süýji ukuda ýatan kerwen sakçylary birden oýanyp, sähne tentek bolýardylar, nätjeklerini bilmän el galdyrýardylar. Düýekeşler bolsa bir tarapda ýygrylyşyp durardylar. Öwezmyrat batyr öz häsiýeti boýunça kerwen sakçylarynyň ýanynda ýarag goýman alýardy. Özlerini bolsa, Yzyňyza baka ýok boluň diýip kowup goýberýärdi. Düýekeşlere hem düýeleriniň ýüküni urmagy buýrardy. Ýük urup bolanlaryndan soň, olara şeýle diýerdi, Garyndaşlar, siziňem zor aýagyndan gelýäniňizi bilýäs. Siz hem düýelerimiz gidýär diýip gynanmaň. Bu alyp barýan ýüküňiz biziň üstümizden ýagdyrylmak üçin alnyp barylýan ok-däri. Bular zalym patyşaň gazap ody. Bulary biz alyp gitmeli. Eger-de düýeleriňiz gerek bolsa, bile gideliň. Ýüki düşürilenden soň alyp gaýdarsyňyz. Onuň aýdyşy ýaly, bile gidip düýelerini alyp gaýdýan düýekeşlerem bolardy. Öwezmyrat batyryň şeýdip ele salýan kerwenleriniň köpüsiniň ýüki ok-ýarag bolardy. Arasynda azyk ýükli kerwenlerem gabat gelerdi. Bu zatlaryň hemmesiniň nätanyş geň adamlaryň Öwezmyrat batyryň ýanyna gelip gitmeginiň netijesidigini bilmek kyn däldi. Şo günlerde Öwezmyrat batyryň ýanyna ýene bir nätanyş adam gelip gitdi. Emma Öwezmyrat batyr bu gün hiç ýere gozganmady. Diňe şol adam gelip gidenden soň onda bir hili gamgynlyk, küýgalyplyk, howsala peýda bolan ýaly göründi. Ol aýagy bişen ýaly bir ýerde durup karar tapmady. Şo zowzullap ýörşüne ýigitleriniň birini çagyryp ony gala çapar iberdi. Bar-da, gala habar ber diýip tabşyrdy. Ak patyşaň goşuny galaň bir tarapyndan nagym gazyp, däri döküp, ýykyp girmek hyýalyna düşüpdir. Şonuň nagym gazýan ugruny aňsynlar. Şonuň öňünden galanyň daş ýüzünden hem iç ýüzünden giňden Çuň hennek gazyp, sekiz ýabyň suwuny goýbersinler. Özem şol işlerini ýaga bildirmesinler. Şonda olaryň özleri suwa gark bolarlar. Düşündiňmi? Hak gözünden habar alyndy diýip, aýt ol akmaklara. Ynanmazlyk etmesinler. Çapar baryp aksakgallara Öwezmyrat batyryň habaryny ýetirdi. Onda-da aksakgallar, Päheý, Öwezmyrat batyram akyla gelmejek gürrüň tapýar-ow. Biziň galamyzyň galyňlygy üstünde bir araba gaýgysyz ýöräp biljek. Heý munam bir däri bilen ýykyp bolarmy? Heý oňa-da bir däri çydarmy? Bardy-geldi nagym gazyp, galanyň içinden çykaýmakçy bolsalaram, şolaň çykjak deşiginiň agzynda on-on bäş sany eli ýalyn ýaly gylyçly pyýadany goýaýarys. Olar çykanyň ýeke-ýekeden kellesini kerçär durar. Bar sen Öwezmyrat batyra aýt. O galadan ýaňa arkaýyn bolsun diýip, gaýtaryp goýberdiler. Iberen çapary şeýle jogap bile gaýdyp gelensoň, Öwezmyrat batyr, Bu aksakgallaň gözi gyzarypdyr. Gözlerini depesine dikýärler. Basjak ýerlerini saýgaranoklar. Ilem bir işi gaýdan il bolupdyr. Şol aksakgallaň diýenine güp ynanýarlar diýip käýindi. Aksakallar çaparyň gürrüňine ynanan däldirler diýip, özi atlandy. Öwezmyrat batyryň gelenini görüp, aksakgallar ýokary derwezä ýygnandylar. Öwezmyrat batyr, Haw, ýaşulular! Meň iberen habarymy ýöne bir howaýy gepdir diýip göwnüňize getirmäň. Ol hak gözünden alnan habar diýip gürrüň berdi. Näme etmelidigini aýdyşdyrdy. Aksakgallar bolsa ýene şo öňki gürrüňlerini gaýtaladylar. Batyr, belki seň bu aýdanyň ugrunda bardyr. Duşman nagym gazyp, galaň aşagyndan deşip girmegi hyýal etse edýändir. Ýöne biz ony etdirmeris. Oň deşip çykjak ýerinde adam goýarys-da, çykanynyň kellesini kakar durarys. Batyr, özüň bir pikir edip gör. Şeýle galany ýarmak üçin, gör, näçe batman däri gerek boljak ahyry! Diýip, ýene biri gapdaldan gygyrdy. Däri diýilýän zat gum däl ahyry, susup alyberer ýaly. Ýene biri gapdaldan çykyp, oň aýdanlaryny tassyklady. Batyr, ine görýäň-ä, Ahalyň ähli däriçileri şu ýere ýygnanypdyrlar. Olar soky daşyny ellerinden düşürmän gije-gündiz düňkülledýärler. Şonda-da bir syry däri öndürip bilenoklar. Näme, ak patyşaň goşuny däri tapsynmy ýa-da därini ýere döksünmi? Garaz, aksakallaryň her haýsy bir ýerden bir zat diýip, öz diýenlerini ýol edip başladylar. Hatda Öwezmyrat batyryň özem, Be, ýa şeýlemikä diýen gümanly pikir bilen olaň ýanyndan turdy. Ýolda oňa Gandym aksakal duşdy. Gandym kaka, ine şeýle gürrüň bar. Ýaşulularam şeýle diýýärler diýip, ähli zady jikme-jik gürrüň berdi. Gandym aksakalam ýaşulularyň pikirine goşuldy. Batyr, bu habaryň gorkana goşa görneriň habarydyr diýdi. Mundan soň Öwezmyrat batyr sesini çykarman galadan çykyp gitdi. Bolsa-da ol ýolda bu hakda gaty köp pikir etdi. Ölse öler welin, Stepan ýalan sözlemez diýip oýlandy. Ol ýalan sözländen ölenini gowy görer, ol hakykat aýdandyr. Ähli ýola demir düşemegi başarýanyň, därsem gum ýaly bolar. Orsýetde siziň ýaly şora-pora görlähä-de ýygnanyp, sokuda ýençgelenip däri döwülýän däldir. O ýerde okuň, tüpeňiň, topuň, däriniň öýjügi bar ahyry. Onnoň öz başyna hüňürdäp, aksakgyrra käýindi. Akmak diýerler size. Gözleriň öňüne getirip, dikäýmeseň, bulaň ynanjak gümany barmy? Öz pikir-hyýalyna gümra bolup gelýän Öwezmyrat batyr gumuň etegine nähili ýetenini duýman galdy. Öwezmyrat baranda ýigitler daşyna üýşüp, Ýeri, batyr, aksakgallara düşündirip bildiňmi? diýip soradylar. Öwezmyrat batyr gahar bilen, Muňa işi gaýdan teke diýerler. Muň aksakgallaryny Hudaý tutupdyr. Bulaň gözi bir zat göräýmese, ynanjak zady barmy diýip käýindi. Ýigitler oň sözlerini ýerli-ýerden alyp göterdiler. Biri, Aksakgallaň bu bolşy öwnüp, burnuny ýokary tutup, alkymynyň aşagyny görmezlik bolýar. Peşäň pile äsgermeýşine meňzeýär diýdi. Ýene biri, Akmaklar, kim bile iş salyşýaňyz? Çäksiz uly ýurduň patyşasy bilen iş salyşýanyňyzy bileňzokmy diýip, hamala, aksakgallar edil onuň garşysynda duran ýaly jibrendi. Öwezmyrat batyram ýene käýinjiredi. Göçerini bilmeseň, oýuna girip näme etjek? Oýunça ýol ber-de. Hezretguly ýalylar haçan uruş görüp, haçan uruşypdyrlar? Ömründe öýünden çykman, buzup ýatan adamlar aksakgallaryň serkerdesi bolupdyr. Olaň düşünýän zady bolsa nädersiň? Şondan soň Öwezmyrat batyryň bir ýerde saklanyp ynjagy bolmady. Atlanyň! diýip, ýigitlerine buýruk berdi. Bir möhüm habar bilen çapar geläýse, maňa gyssagly habar getir diýip, Garry batyra tabşyrdy. Ol atlylaryň öňüne düşüp, Ýaňgala bardy. Ýaňgalanyň goragçylaryna Öwezmyrat batyryň göwni ýetdi. Bu ýere Ahalyň men diýen ýigitleri ýygnanypdylar. Atlylary az bolsa-da, ýürekli pyýadalary esli bardy. Haçan-da Öwezmyrat batyr Skobelewiň il içinde adynyň tutulyşy ýaly, aýyrsakgalyň etjek bolýan zatlaryny gürrüň berip, Ine, aýyrsakgal şeýlelik bilen küşt berjek bolýar diýende, olar onuň gürrüňine gulak asdylar, onuň maslahatyny tutdular. Öwezmyrat batyr olara ýatymlar hem-de garymlar edilmeli ýerleri görkezdi. Ýigitler şonuň aýdyşy ýaly etdiler. Mergenleň bukuda ýatmaly ýerleri bellendi. Ol üç gün şo ýerde bolup, gijeler çozuşlar etdi. Dördünji gün onuň ýanyna Hal molla geldi. Batyr, ýagy günbatar gapdaldan zor salýar diýdi. Biz bolsak Ýaňgalada ýatyrys. Öňem Ýaňgalaň adamsy gyt däl, tüweleme, munda şir ýaly ýigitler bar-a. Aý, molla, Bolsa bolsun, adam känlik etmez. Biz beýlägem ýetişip bileris, diýip, Öwezmyrat batyr oňa perwaýsyzlyk bilen jogap berdi. Edil şo gün galadanam çapar geldi. Batyr, sen bu gapdaldan atlyňy çekeliň bäri, ýagy günbatar gapdaldan zor salyp ugrady. Ýaşulular Öwezmyrat batyr öz atlylary bilen hemişe günbatar tarapda bolsun diýýärler, diýen habar getirdi. Öwezmyrat batyr bu gürrüňlerden hem hile ýa mekirlik gözläp durman, Bolýa, Biz iki tarapa-da ýetişeris diýdi. Ýaňgalalylaram, Batyr, ýagy o tarapdan zor salýan bolsa, sen o tarapa ýet, bu ýerden arkaýyn bol diýişdiler. Öwezmyrat batyr iki ýere-de ýetişmegi ýüregine düwüp, şol agşam şo ýerden atlandy. Şo gije ol günbatar ýüzde uruş etdi. Şo günüň ertesi ol ýene Ýaňgala dolanmakçydy. Emma Garry batyryň iberen çapary ony saklady. Yzdan ok-däri ýükli, agyr kerweniň gelýändigi hakdaky habary getirdi. Ol her zat etmeli welin, ýagyň ok-därili kerwenini özüne ýetirmeli däl, aradan urmaly. Ol galany ýarmak üçin getirilýän däridir diýen pikire gitdi. Atlylary bilen gumuň etegini syryp günbatara baka at saldy. Ol şo gije daňa golaý ok-däri getirilýän kerweniň düşlän ýerini tapdy. Atlylaryny saklap, ilki ýeke özi gidip ser salyp geldi. Öz gelen netijesini ýigitlerine mälim etdi. Biz kerweni Bir gije urup bilmeýäs. Kerwen agyr. Goragçysam çensiz kän gurla çemeli. Bularyň gijeligi bolmaz. Bir karany üç menzil edip, ýolda iki ýerde ýük ýazdyrarlar. Ertir Keremara ugrap, bir ýere baryp ýük ýazdyrarlar. Ine, şo ýerde bulary talamak amatly bolar. Soňra ol atlylaryny bir syrt gaýra geçirdi-de, Ýatyň. Gözüňiziň ukusyny alyň diýdi. Her kim atynyň baş bagyny bilegine sarap, gyşardy. Şeýle ýerlerde Öwezmyrat batyr gije garawulçylygyny hiç kime ynanmaýardy. Ol häzirem daň atylyp ugranda, atyny iým berip ýördi. Şo wagt Nepes ukusyndan turup geldi. Batyr, indi senem az-kem ýat-da dynjyňy alaý. Özüm göz-gulak bolaryn diýdi. Diňe şondan soň ol oturan ýerinde kellesini iki dyzynyň üstünde goýup irkildi. Basym atlylar örüp, atlaryna iým bermek, özleri garbak-gurbak etmek bile boldular. Diňe şo wagt olar kerweniň sesýetim golaýyndadyklaryny bilip galdylar. Sebäbi şo wagtlar kerwen ýüküni taýlap ýola düşmekçi bolýan borludy. Gykylyk ala zenzele bolup başlapdy. Öwezmyrat batyr başyny galdyrdy-da, Kerwen bu gün aman-sag ugraýar diýdi. Aradan salym geçirip, ol atlysyny yzyna tirkäp kerweniň düşlän ýerine bardy. Dumly duşuna, ýük urlan ýerine, gumalaklara, at tezeklerine siňe-siňe seredişdirdi. Kerwende näçe düýäň bardygyny çaklady. Soň atyny gidip pyýadalap, ep-esli ýere barýança, ýoldaky yzlara içgin seredip gitdi. Aýdylyşy ýaly, kerwen agyr eken. Emma goragçysy ondanam agyr. Pesinden 200 ýaragly adam bar. Ýöne atlysy az, köpüsi pyýada. Eger juda çemine salaýmasak, bu sapar birneme gylyçlaşmaly bolsa gerek. Ýöne ýa ölmeli, ýa almaly. Muny sypdyrmaly däl diýip, ol öz ýanynda oýlandy. Soň ol atlylaryny yzyna düşürip, kerwen bilen ara çala gara görnüm meýdan salyp gitdi. Atlylaryna, Beýige çykmaň. Olaň dürüsi bardyr diýip tabşyrdy. Emma kerwen yzyndan ýag döküler öýtmeýärdi. Olar diňe öň tarapdan hem gum tarapdan howatyrlanýardylar. Garaňky gatlyşyp ugran mahaly kerwen bir ýere baryp tegelenip ýük ýazdyrdy. Öwezmyrat batyr olara tarap çiňerilip seretdi-de, Biziňki getirdi! diýip gygyrdy. Gep salgy, kerwen onuň pylan ýerde düşläbilseýdir diýip ýüreginde arzuw edip gelýän ýerine düşlän borludy. Biziňki nähili getirdi, batyr? diýip, ýigitleň biri sorady. Kemsiz getirdi onda-da, diýip, Öwezmyrat batyr öňküsi ýaly begençli seslendi. O ýere bir wagtlar düme ekin ekilen ýer bolmaly. Ekinçilermi, orakçylarmy, kimem bolsa, şo ýerde bir topar ýerdöle gazyp taşlap gidipdirler. Bular şo döleleri göz astyna alyp düşdüler. Indi bular bir zat eder. Kyrk-elli adamyny düýeleň daşyna garawul aýlap, galanlary şo dölelere sümer. Garawullaryň bäri ýüzünden bukup barmak üçin şeýle amatly ýerler bar. Hatda olaryň özlerini duýdurman, düýeleriniň arasyna girip oturmagam bolar. Şo gije ol şeýle-de etdi. Ýary gijeden agandan soň, agyr güýjüni kerweniň alkymynda taýýarlap goýdy. Daýaw ýigitlerden 50 adamy saýlap, olara ýeke-ýekeden özüniň yzy bilen ýöremegi buýrup, hemmesini düýeleriň arasyna saldy. Eli ýalyn gylyçly pyýadalaryň her haýsy bir garawuly peýläp, oslanmadyk ýerden çykyp garawullary gutardylar. Soň döleleň agzyny aldylar. Ýeňillik bile kerweni hem oň goragçylaryny alyp gaýtdylar. Öwezmyrat batyr şeýdip, Skobelewiň gaty köp kerwenini urdy. Emma onuň urulman ýetjek ýerine ýetýän kerwenleri ondanam kändi. Öwezmyrat batyr şo gün kerweni sürüp gijäniň bir wagty öz goşuna geldi. Ol Ýaňgala tizräk ýetişmek üçin howlugýardy. Emma o ýere ertesi hem gidip bilmedi. Sebäbi ýigitleri ýaňky kerwenden ýeten ok, däri, tüpeň oljalaryny şähere eltip gelmek islediler. Batyr, ok beýlede dursun. Şu wagt şäherdäkiler bir atym därem tapanoklar. Olar atylan oklaň gurşunyny çöpleýärler. Hem muz, hem minnet diýen ýaly biz bu zatlarymyzy olara eltsek. Olar-a okly-därili boljak, bizem birneme pully boljak diýşip, birnäçe adamyny ugratdylar. Ertesi şähere gidenler gaýdyp geldi. Öwezmyrat batyr ýola çykmaga hyýallanyp durýardy. Şo wagt çapar gelip, Ýaňgalanyň alnanyny habar berdi. Ýaňgalany saklaýanlaryň gazaply uruşlar edenini aýtdy. Öwezmyrat batyr çaparyň gürrüňini ýagyşy diňläp eşidenden soň, Ak patyşa küşdüň atmaly ýerini bildi. Indi galanyň açmazynda oturdy. Diýip, ahmyr bilen hyrçyny dişledi. Indi ol galaň daşyny gabar-da suwuny sowar. Syçanlar gapanyna diýer. Indi oň üstüne öz-özüň eliňi serip bararsyň. Ol esli salym oýlanyp durdy. Soňra başyny galdyryp, töweregindäkilere garady. Ýöne iş şo hetde ýeten güni biziň ýerimiz geler. Galada bir adam galdyrman çykararys. Ol şeýle wagt geläýse taýýar bolup durmak üçin atlysyny üçe böldi. Şo üç bölegiň biri galaň günbatar ýüzünde, biri gündogar ýüzünde, birem çat maňlaýynda hereket etmelidi. Häzirlikçe bolsa ol hemişeki urşuny dowam etdirdi. Öwezmyrat batyr galanyň aşagyndan nagym gazylýandygy dogrusyndaky habary aksakgallara ýetirenden soň, Il arasynda Öwezmyrat batyr tüýs däliräpdir. Ol doňuz düýşürgän ýaly, ine şeýle habar tapýamyş. Aksakgallaram oňa ynanyp, indi garawulam goýjakmyş. Başyna turşy çykanlar, heý, şu galany ýykmak üçin däri tapylarmy? Bu bir Nilazanyň gürrüňine meňzeýär. Öwezmyrat batyr bir parasatly ýigitlerdenmikä diýýärdik, ýa indi oňam akyly üýtgäp ýörmükä? diýen gürrüňler, myjabatlar ýaýrady. Emma Ýaňgala elden gidenden Birnäçe günden Nagymyň gazylyp ugrandygy şäherdäki ilatyň uludan-kiçä hemmesine mälim boldy. Şondan soň Öwezmyrat batyryň aýdanlarynyňam jany bar eken. Bikär aýtmaýan eken. Ýöne oň aýdyşy ýaly däri näme işleýär? Bular şu ýerden deşip çykjakdyr diýip, Ýagynyň deşip çykjak ýeridir diýip çaklan ýerlerine garawul goýdular. Şo günleriň birinde Öwezmyrat batyr atlylarynyň öňüni başlap, ýagynyň üstüne çozmaga barýardy. Ol entek çozuş meýdanyna ýetmäkä, bir atly atyny ýüzin salyp geldi. Batyr aýak çek! Hä, näme habar? Ýaraşyk boldy. Batyr, indi gülala-güllük boldy diýip, ol atly habar berip gitdi. Bolýa-da. Il oňlasa atyňy soý diýipdirler. Il oňlan bolsa, biz ýol ogul diýip Öwezmyrat batyr ýigitlerini tirkäp goşuna tarap öwrüldi. Ýolda barýakara uruşda wepat bolan birnäçe ýigidiň adyny ýatlap aksakgallardan käýindi. Ýaraşyk etjek bolsaňyz ozal näme işleýärdiňiz? Gara batyr ölmäkä? Weli batyr ölmäkä? Berdimyrat han ölmäkä? Sähet mergen ölmäkä ýaraşyk etseňiz bolmaýadymy? Şolar ölmäkä ýaraşyk edilenem bolsa, il däl diýmezdi. Orslardanam köp adam öldi. Aslynda ýaraşyk ediljek bolunsa, harapçylyk bolmaka edilmeli ahyry. Aý, batyr, ýurduň üçin gan dökmeli ahyry. Olar ýurduň üstünde dökülen ganlar-da, diýip, Garry batyr gürrüňe goşuldy. Aý, Garry batyr, bu ýerde dogrusyny aýtsak, ýurt üstünde gan döken gan dökdi. Öwezmyrat batyr jany ýanyp gürledi. Näme, ölüm o ýigitleň bijesine düşüpmi? Näme üçin Dykma serdar, Sopy han ýalylar gan dökenok? Näme üçin birnäçesi kellesini tegeläp otyr? Näme olaň bijesi çykypmy? Dogrusyny aýtsaň, başda ýurt üstünde gan dökmegi ýüregiňe düwdüňmi? Ýa-da ýaraşyk etmegi ýüregiňe düwdüňmi? Haýsam bolsa, ýürejigiňdäkini öz iliňden ýaşyrma-da, düşündirip aýt. Eden işiňi il-ulsuň bilen maslahatlaşyp et. Ine bizde şol edilmedi. Biziň aksakgallarymyz biri-birinden gowy orun aljak bolup, haýda syrlaryny bir-birlerinden gizläp gezdiler. Her haýsy aşaklyk bilen ilden ogryn iş etmäge başlady. Biri-birini gabanyp, mekirlik edip, biri-birini öldürmegiň yzynda gezdiler. Bi ýaraşygam şo mekir dönüklerden biriniň işidir. Ol ak ýürekli sada adamlar gyrlyp, saýpalyny tapdy. Indi galanlar hasap däl, meň öňüme böwet bolup biljegi ýok diýip, şu işi edendir. Ol esli salym sesini çykarman gitdi. Uludan demini alyp, sözüniň üstüni ýetirdi. Heý, Heleýwan aganyň hekaýaty ýaly, bähbit bola. Ýaraşyk bolan bolsa bähbit bolsun. Başa näme gelse görübermeli bolar. Öwezmyrat batyr gumuň etegine ýetip, gum depelerini ýaryp gidýän gysby jülgä girdi. Atlysam yzy bile girip, müňe ýakyn atly goşun, göýä eräp guma siňip giden dek, birden gürüm-jürüm bolup gitdi. Edil şo wagt şäher tarapdan bir atly atyny ýüzin salyp bulara baka barýardy. Öwezmyrat batyr atlylaryny yzyna tirkäp, özüniň Seleň galasynyň agzyndan girip, ýaňy guýy meýdanyna çykypdy. Şo wagtam ýaňky çapar at derledip olaň yzyndan ýetdi. Heniz ol geplemäge ýetişmäkä Öwezmyrat batyr, Näme, eýgilikmi? diýip gygyrdy. Aý, batyr, şu bolup gelişden eýgilik tamasyny edip näme etjek? Uruş täzeden başlandy! diýip, çapar jogap berdi. O nähili täzeden başlandy? diýip, Öwezmyrat batyr geň galdy. Näme, ak patyşa wadasynda tapylman namartlyk etdimi? Ýok, batyr, ak patyşa wadasynda är ýaly durdy. Bi işde özümiz günäkär, batyr. Göreniň bibaş teke. Alaç bolýamy muňa, diýip, çapar käýinip gürrüň berip başlady. Hakykat ýaraşyk boldy. Top-tüpeň sesi ýatdy. Patyşaň goşunlary öz ýatymlaryndan çykdylar. Biz janpenaň üstüne garga ýaly düzüldik. Hakykat olar indi bir dogan bolduk diýip, el ulaşyp gygyryşdylar. Bizem el ulap gygyrdyk. Ine şo wagtam Muhammet egri diýen bir döremän geçmiş haramzada, Aksakgallar para alyp, bizi syrtymyzdan satyp ýaraşyk edýärler diýdi-de, aksakgallary sögüp, janpena çykyp, tüpeňini pöwhülledip, myçyp goýberdi. Ine, patyşaň goşunlary gaçyp garymlaryna girdiler. Bizem gaçyp, janpenamyza bukduk. O durup diňşirgendi. Eşidýäňmi, top-tüpeň sesini? Gör nähili! Ol uruş gidýän ýerden ýaňrak gaýdansoň, gulagyna top-tüpeňiň sesi gelip duran ýaly bolmaga çemeli. Ýa-da gürrüňine has gyzyk bermek üçin borly, ýogsa bir ýerden top-tüpeň sesi eşdirenokdy. Muhammet egri diýen adam ömründe hiç wagt uruş gören adam däl. Galada busup ýören adam. Dogrusy ol adam adam hatarynda görülýän adamam däl. Sebäbi diýseň, ömründe biline gylyç dakan, egninden sozan asan adam däl. Ol pisiň janpenanyň üstüne çykyp atan şol oky, ömründe birinji gezek atan oky. Ol okunyňam daga ýa-da damana düşenini bilýän ýok. O pise hiç kim tüpeňem ynanmazdy, gylyjam. Ýöne şeýýämiň ite dök bolup galan sozanyndan oňa-da biri ýetipdir. Ine gel-gel şeýle pis adam bolan Muhammet egri, iki milletiň arasyna çöp oklady-da, ýaňy ýaraşyk baglaşan, gan dökmäni goýan adamlaryň arasyny bozdy oturyberdi. Sapar sözüniň ahyrynda Muhammet egrä paýyş-paýyş sögdi. Öwezmyrat batyr bolsa ýüzüni keseräk tutdy-da, Adam hatarynda görülmeýänem bolsa, item bolsa, guýyny hapala-da at gazan diýen ýaly, o kişi at gazanypdyr diýdi. Ady ýitsin, ady ýitmişiň, o pis at gazandy diýip, çapar janyýangynly gürledi. Mundan beýläk ähli teke tä kyýamata çenli Muhammet egriň adyny unutmaz. Onuň ata-babasyna ýedi pyşdyna çenli gargar. Uly iliň gargyşy olaň tohumyny baýnytmaz. O baýnaman geçer welin, etjegini etdi-de. Şu günden şeýläk öljek orsuň, türkmeniň gany, webaly şo pisiň boýnuna batyr. Kyýamat günem nähak ölenler oň boýnuna asylyp, günüň dogary bilen ýaşaryna çenli muny münüp çaparlar. Öwezmyrat batyr. Oň bile kyýamatlaşyp, magşarlaşyp durman, golundan tutup, ine günäkär şu. Şuny näme etseňiz ediň diýip, beýiklere tabşyraýsaňyz bolmadymy? diýdi. Tekeçiligi özüň bilýäň ahyry, batyr, diýip, çapar jibirindi. O pisiňem obasy iri, tiresi, garyndaş hossary bar. Soň gowy boljak däl. Ýogsa Gandym aksakgal şo maslahat tapdy. Beýleki aksakgallaram şony makullaýan ýaly etdiler. Bilmedim näme üçin ýene soňy bolmady. Öwezmyrat batyr gürrüňiň aňyrsyna kemsiz ýetensoň, Aý bolýa, bolupdyr diýdi. Soň sözüniň kinaýaly äheňi çapary ynjdar öýtdümi nämemi, sypaýyçylyk bilen yzyny düzetdi. Hawa. Hernä habary wagtynda ýetirdiň. Bolmasa biz ýaraşyk boldy diýip arkaýynlanypdyk. Sapar hoşlaşyp yzyna gaýtdy. Öwezmyrat batyr elindäki gamçysynyň sapy bilen eýeriň gaşyna tyrk-tyrk kakdy. Onsoň atyny öňe baka debsiledi. Onuň aty goşa bardy. Emma ol düşmek hyýalynda däl ýaly, atyna düşmän otyrdy. Ol at üstünde oturansoň. Bu yzyna dolanjak-ow diýen güman bilen, beýleki ýigitleriňem hemmesi at üstünde oturdy. Öwezmyrat batyr birden, Garry batyr! diýip seslendi. Hüm! diýip, Garry batyr burnuna salgyrak ses berdi. Öňki dökülen ganlar-a ýurt üstünde dökülipdir. Indiki döküljek ganlar nämäň üstünde döküljek? Hany şundan habar ber diýip, Öwezmyrat batyr parahat gürledi. Garry batyr çalaja ardynjyrady-da, Bilmedim, batyr, men-ä diýdi. Bilmeseň, Garry batyr, biz-de şo bir-birinden gabal basyp ýören satylan aksakgallaň işi. Öwezmyrat batyr bolýan wakalary düşündirmäge durdy. Olaň birnäçesi üçin şu mahal ýaraşyk edäýmegem boljak eken. Emma birnäçeleri üçin bolsa, henizem birintek adamlary ýok etmek gerek eken. Şoň üçinem ana şol adamlar Muhammet egri ýaly bir kellesiz oýnatgyny tapyp, oýnap, syrtyndan galdyryp, beýlekileň eden ýaraşygyny bozdurypdyrlar. Ine, Garry batyr, işiň bolşuna men şeýle düşündim. Garry batyr diňe Biçem däl diýip oňdy. Biçem däl bolsa, hany indiki maslahaty ber. Garry batyr näme etmeli? Aý näme? Ýene uly il urşup başlan bolsa uruşmaly borda. Öwezmyrat batyr her oýnatgyň eden işi üçin galan gyzyl ýüzli ýigitlerimi haraplap bilmen diýmek isledi-de, näme üçindir saklandy. Oň deregine, Hany atdan düşüp dem-dynç alyň diýdi. Parahat dynç alyň. Soňuny soň görübiris. Ol atdan düşdi. Ýigitlerem oň görellesine eýerdiler. Bagşam ýigitleriň bar gürrüňi ozal edilen ýaraşyk, soň onuň bozulmagy, Muhammet egri hakda boldy. Garry batyr Gazan ukaşly goşunda oturyp, töweregine üýşen ýigitlerine gyzygyp gürrüň berýärdi. Bi işiň özi Hudaý tarapyndan bolýan zatdyr. Muhammet egri bolsa ýöne bir sebäpjikdir. Haýsy işde bähbit bardygy bildirmez. Belki bize bähbitlisi bolsun. Hakykaty aýdýaň, batyr, diýip, Hal molla oň aýdanlaryny tassyklady. Elbetde, her zat Hudaý tarapyndandyr. Hudaýdan bidin çöp başy gymyldamaz. Işşalla biz ýeňeris. Ýorasy gowy. Ine men öten agşam daňdanlar şeýle bir düýş gördüm diýip, gürrüňine hä beren tapylansoň, Garry batyr has-da gyzdy. Aç towuk düýşünde dar görer diýen ýaly, bir wagtlar gören bir düýşüni gürrüň bermäge başlady. Hal molla-da o düýşi gowulyga ýordy. Garry batyr o ýorguda ýüregi bile ynanyp, gürrüňini dowam etdi. Ahyryna çenli Ahyryna çenli uruşmaly. Hökman biz ýeňýäs, oň gürrüňi ýok. Şeýdip bir gijäni geçirdiler. Ertesi gün guşluk galanda galadan bir atly geldi. Öwezmyrat batyryň atlylary bu adamyň näme habar getirenini bilmek islediler. Ol atly getiren habaryny Öwezmyrat batyra gürrüň berýärkä, olaň hemmesi diýen ýaly Öwezmyrat batyryň goşunyň töweregine üýşdüler. Kimsi otyr, kimsi gyşaryp ýatyr, kimsi aýak üstünde dur. Ýöne olaryň hemmesi galadan gelen atlynyň berýän gürrüňini dykgat bile diňleýär. Gelen atlynyň gürrüňi uzynam bolsa, manysy ikagyzdy. Aksakgallaň aýtmaklaryna görä, Öwezmyrat batyr öz atlysy bilen şähere barmalymyş. Şo ýerde birleşip uruşmalymyş. Sebäbi ýagy indi galanyň alkymyndamyş. O gelen atlynyň ýa doga boluşy şeýledi. Ýa-da aksakgallar oňa gaty pus tabşyrypdyrlar. Ýogsa-da, oň özi aksakgallara meňzejek bolup azara galýardy. Garaz, näme-de bolsa aksakgallaň gürrüň edişine öýkünjek bolup, azar ýamanyny gördi. Gürrüňini owadanlajak bolup, ikagyz gürrüňi uzyn bir hekaýa öwürdi. Öwezmyrat batyr şunuň ýaly ikagyz sözi uzaldyp oturan adamlary ýigrenýärdi. Dessin oňa aýtjak sözüni aýdar goýbererdi. Näme-de bolsa bir sapar ol parahat görnüşde, Sesini çykarman oň gürrüňini diňläp otyrdy. Hatda ol gürrüňini gutarandan soňam, Näçe gürrüň bolsa et-de keýpden çyk, agzyň boş diýýän ýaly sesini çykarmady. Ahyry ýene gelen atlynyň özi dillendi. Batyr, maňa näme jogap berýäň, men indi yzyma gaýtjak. Ýör gaýtsaň, men seni ýola salaýyn diýip, Öwezmyrat batyr oň bilen bile ýöräp, atlylarynyň arasyna saýlandy. Gürrüňleri eşidilmez ýaly meýdany ara salyp, oňa öz jogabyny aýtdy. Sen aksakgallaň tabşyrygyny maňa ýetirdiň. Indi şoň ýaly et-de, meň aýdanlammy? Owadanlajagam bolmady, edil aýdyşym ýaly şo aksakgallara ýetir. Batyr, aýdyşyň ýaly aýdaryn. Üstüne zat goşman diýip, atyny sakaklap duran pyýada wada berdi. Aýtsaň, şeýle diý. Öz aýagy bilen baryp, gapana düşer ýaly. Öwezmyrat haýwan däl. Öwezmyrat däli, tentek däl. Ol özüniň sag galan gyzyl ýüzli ýigitlerini Muhammet egri ýaly bir oýnatgyň ýakan oduna ýandyrmaz. Şu aýdanlarymy öz aýdyşym ýaly aýt, diýip, Öwezmyrat batyr sargady. Bolýa, batyr, diýdi-de, ol atynyň üzeňňisine basdy. Özüniň agyr göwresini eýeriň üstüne atdy. Ugramakçy bolanda Öwezmyrat batyr, Biz gerekli ýerinde kömege ýetişeris, diýip, sözüniň üstüni ýetirdi. Öwezmyrat batyr gelen atla ikiçäklikde jogap berensoň, oň häsiýetine belet ýigitler nähili jogap berendiginiň aňyrsyna ýetjek bolubam durmadylar. Ýöne olar Öwezmyrat batyryň atlanyň diýmegine garaşýardylar welin, o beýle bolman, oň çepine boldy. Öwezmyrat batyr atlyny ugradyp gelenden birneme soňrak Garry batyra soňky kerweni uranlarynda ele düşen öküzçeleriniň birini soýup, gaýnatma asmagy buýurdy. Garry batyr geň galyp, Näme, ugramaýasmy diýip soramaga hyýallandy. Ýöne näme üçindir saklandy. Aýdylany iş edip başlady. Atlylar ertir atlanarys, birigün atlanarys diýip garaşýardylar, emma tamalary çykmaýar. Öwezmyrat batyr her gün bir öküzçe ýa-da iki öküzçe soýduryp, gaýnatma asdyryp ýatyr. Ol ir ertir, giç agşam şöwür diýen ýaly bir atlanýardy. Şäheriň bäri ýanlaryna aýlanyp, ser salyp gaýdýardy. Ýöne näme-de bolsa, Öwezmyrat batyr özüniň diýen adamlaryny saýlap, şäher bilen aralykda atly garawullar goýmaga başlady. Ol garawullara özi ýörite tabşyryklar berişdirdi. Indi gala bilen ara gije-gündiz garawulsyz bolanokdy. Bir gezek Garry batyr şeýle dikanlap aýtmasa-da, Beýdip uruşman ýatmagymyz bolanok diýdi. O ýan, bu ýan yňňysyň geçjek boldy. Emma Öwezmyrat batyr, Kim seň ýoluňy saklaýar? Gidip urşasyň gelse, hanha şäher. Bar-da, syçan ýaly gapana gir, uruş, keýpden çyk diýip, kesgin aýdandan soň, olam sem boldy. Näme-de bolsa, bu ýagdaý beýle bir uzaga çekmedi. Öwezmyrat batyryň diýen güni geldi. Bir gezek ol hemişeki şöwre çykyşy ýaly atlylaryny yzyna tirkäp, şähere tarap gitdi. Şo gün ol galanyň çar tarapyndan gabalanyny gördi. O ýigitlerine ýüzlenip, Şu gün gazaba çykyp, bir ýerde güýjüňiz bar bolsa görkezmeli borsuňyz diýdi. Atlysyny yzyna dolaman, peslik bile alyp baryp, şähere ýakyn bir buljumda wagta garaşdy. Ýaňy gün guşluk galan wagtydy. Äpet uly ýarylyş bolup, bir uly gümmürdi turdy. Şäheriň ileri gündogar burçundan ak hem gara duman gatyşyk bulut lemmeri ýerden örküni üzmän asmana atyldy. Öwezmyrat batyr üýtgeşik bir howsalaly ses bilen, Görüň! Görüň! diýip gygyrdy. Şo tarapa baka elini salgady. Öwezmyradyň bir wagtky aýdan sözüniň hakykatdygyna siz şu gün şaýat. Belki il-ulusam şu gün görendir. Şäheriň içindäki il-ulus diňe şu demde, haçan-da nagym gazylyp galanyň aşagyndan geçiljek ýerinde goýlan garawullar bilen birlikde, gala ganatynyň on-on bäş ädimlik ýeri gözleriniň öňünde asmana uçan wagtynda, Öwezmyrat batyryňky hakykat eken diýdi. Emma indi giçdi. Pyýada hem atly goşun galany hemme tarapdan gabapdy. Öwezmyratdan olaň tamalary ýolukdy. Öwezmyrat batyr üzeňňä galdy-da ýigitlerine ýüzlendi. Ýigitler! Şu gün bir ýerde gazabyňyz bolsa ediň. Galany gabawdan boşadyň. Nepes sag tarapdan, Garry batyr sol tarapdan. Menem maňlaýdan urup, ýokaryk çykaryn. Galanyň ilerisi tapyşyk ýerimiz bolmaly. O gylyjyny sogrup aldy-da, golaýlap at goýdy. Odam bolsa özüňiz uruň! Üç-dört gün bäri dynç ýatan demgir atlylar üç topar bolup, ýyldyrym çaltlygyna süýnüp gitdiler. Ahal atlylaryň toýnagy göýä ýere ilmän ýer gyratlap uçup barýan ýalydy. Oslanmadyk tarapdan urlan zarba galany gaban goşun üçin gaýypdan inen bir musallat, bir bela ýaly bolup göründi. Olar ellerini çaşyrdylar. Atlylary ýeňse berip gaçyp başlady. Galanyň gaýra ýüzi derrew boşadyldy. Nepes 400 atly bilen galanyň günbatar daş ýüzüni syryp ýokaryk sürýärdi. Garry batyr 200 atly bilen galanyň gündogar ýüzünde söweşip ýördi. Öwezmyrat batyr 300 atlyny yzyna tirkäp, gaýraky derwezeden girdi. Ol atlysynyň kyrk-elli ädim öňünde atyny ýüzin salyp, gaýraky derwezeden girende, onuň aty al-asmana bökdi. Çarpaýa galdy-da, ýene ileri atyldy. Şo wagt oglandan ula gorkuly howpa gark bolup, ör aýak üstüne galan şäher halkynyň gözi çarpaýa galan atyň üstündäki adama düşdi. Öwezmyrat batyr! diýen begenç sesler ýaňlanyp gitdi. Öwezmyrat batyr guş ýaly uçup barşyna ýalaňaç gylyç derini gaýraky derwezä baka salgap, Ýoluňyz açyk! diýip gygyryp geçip gitdi. Ol göz ýumup açar salymda ileriki derwezeden daş çykdy. Galanyň ýumrulan ýerinden gala girmek üçin hüjüm edip, agram salyp başlan agyr goşunyň üstüne eňdi. Şo wagta çenli mergenler özleriniň iň güýçlülerini ýygnap, şol ýumrulan ýeri gorap saklaýardylar. Olar indi oklarynyň soňuna çykyp, ellerini çaşyryp ugrapdylar. Mergenleriň oklary gutaransoň, gezek biziňki diýip, janpenada eli gylyçly, naýzaly hem gyrkyrkly bukup oturan pyýadalar galypdy. Şo pursatda-da Öwezmyrat batyr ýetişdi-de, agyr goşunyň şanyndan arslan ýaly darap başlady. Nepesem öz atlylary bilen urup-urjaşdyryp galanyň kybla burçundan ýokary çykdy. Janpenada bukup oturan pyýadalar özlerine kömek ýetişenini bilip çozdular. Şeýle bir gazaply uruş boldy. Şo wagta çenli şeýle ganly-gazaply sanjyşyk bolmandy. Zenzele dünýäni tutup, at tozany asmana galdy. Agyr goşun ýeňse berip gaçyp başlady. Şo wagt Garry batyram gelip bular bilen tapyşdy. Skobelew beýige çykyp, söweş meýdanyny dürbi tutup synlap durdy. Ol iki tarapyňam möçbersiz gyrlyp, harap bolýanyny gördi. Ol ýumruklaryny düwüp, dişlerini gyjap duran ýerinden ýakyndaky polkownige azmurdy. Bir gyratly ak telpek ýene-de peýda boldy. Ol indi urşa gelmekden boýun gaçyryp, guma gitdi. Galaň içindäkilerden başga uruşjak ýok diýip habar tapdyňyz. Olar bize mekirlik edipdirler, aldapdyrlar. Şolaň gürrüňine ynanma diýip, men saňa kän aýtdym. Indi gördüňmi olaň mekir-hilesini? O gyssandy. Gaçmak hyýalyna-da düşdi. Emma polkownik ony köşeşdirdi. Skobelew Öwezmyrat batyryň adyny bilmese-de, onuň atynyň reňki bilen telpeginden gaty gowy tanaýardy. Belki Öwezmyrat batyryň ýüzüni görse-de tanap biljekdi. Sebäbi onuň ýüz keşbi Skobelewiň gözüniň öňünde oňat galypdy. Skobelew deňizden birinji sapar kenara çykan güni olaň üstüne uly howp abandy. Birden oslanmadyk ýerden olaň üstüne atly döküldi. Bular başagaý bolup, deňze gaçyp gaýyklara münmeli boldular. Bu atlylaryň arasynda şol gyr atynyň üstünde oturan ak telpek ýigit Öwezmyrat batyrdy. Şonda ikisiniň synlary bir-birine düşdi. Şonda Öwezmyrat batyryň maksady Skobelewi diri tutmakdy. Ýogsa ony Skobelewi gylyç bilen çapmaga ýagdaýam bolupdy. Ýöne Stepan oňa, Şu gelýän goşun başy beýige Skobelew diýerler. Ol ak patyşaň sag goludyr. Eger biz şony diri ele düşürip bilsek, patyşadan islän zadymyzy talap edip bileris. Şony öldürtmezlik üçin patyşa biz näme diýsek eder diýip maslahat beripdi. Şoň üçinem Öwezmyrat batyr kenar boýunyň adamlaryna şu hili, şu sypatly adam kenara çyksa, maňa tiz habar getiriň diýip, birnäçe gün öňünden sargapdy. Özem şo töwereklerden aýrylmandy. Ýöne Skobelewi gola salaýmaly bolanda, iki sany daýaw soldat ýetişip, garma-gürmelikde ony deňze alyp gaçyp, gaýyga mündüripdi. Şonda Öwezmyrat batyram, Skobelewem bir-biriniň ýüz keşbini unutmaz ýaly bolupdy. Öwezmyrat batyr özleri bilen birlikde söweşe giren pyýadalara, Siz şähere baryň. Wagt barka aýal-oglanşaklary şäherden çykaryň diýip ugratdy. Indi diňe Öwezmyrat batyryň atlylary uruşýardy. Polkownik Skobelewiň köşeşmegi üçin şeýlekin çaltlyk bilen çäre görüp başlady. Ol yzdaky bar galan arta-taşa goşunyny tizlik bile jemläp, degişli orunlary berkişdirdi. Öwezmyrat batyr ýagynyň yzynda çaltlyk bilen bolup geçýän üýtgeşikligi aňdy-da, Nepes, sag gapdalyndan habardar bol! diýip gygyrdy. Ondan Garry batyra-da gygyrdy. Garry batyr, gaty çep tarapa baka gidip arany üzme! Öwezmyrat batyr sag tarapdan gözüni aýranokdy. Ol özleriniň sag gapdalyndan duýdansyz dökülmekçi bolup, gara bulut ýaly garalyp gelýän atly goşuny gördi. Bu gelýän patyşanyň edermen atly goşunydy. Şu güne çenli pyýadasyz sap atly goşun bilen bir çakyşmak arzuwyny ede-de, diňe şu gün duşdum-ow diýip, Öwezmyrat batyr öz ýanynda oýlandy-da, Nepes! Pyýadany taşla-da sagyňa baka! Garry batyr, yzymyz bilen uruň! diýip gygyrdy. Öňüni başlap, sagyna baka at goýdy. Iki goşunyň ilki salnan gylyjy bir syrtyň üstünde çaknyşdy. Iki goşun şeýle bir gazap bilen gylyçlaşdy, hatda şu gazaba çydamaýan ýaly, atlaram çarpaýa galyp, asmana zyňýardylar. Atlylaryň tozany asmana göterilip, göýä diňe bir ýerden çowup çykyp duran mele bulut ýalydy. Gazap bilen inýän gylyçlaryň şarpyldysyndan, atlaryň güpürdisinden gulaklar kamata gelýärdi. Wagtal-wagtal Öwezmyrat batyryň, Sagynman ur! diýip gygyrýan sesi eşidilýärdi hem-de ýigitlere gaýrat getirýärdi. Şo wagt patyşanyň atlylary basgy tapyp ýeňse berdi. Nepes öz atly bölegi bilen gaçan atlylaryň yzyna düşdi. Der beren Ahal atlarynyň öňünden hiç bir at gutulyp biljek däldi. Emma Öwezmyrat batyr, Nepes, kowma! diýip gygyrdy. Öňümizde bukuda pyýada goýuldy diýip, ony howpdan habardar etdi. Eger kelläňi gyzdyryp, kowup gitseň, olar seni päk gyrar. Bu atly söweş göýä biçak uzak wagtlap dowam eden ýaly bolupdy. Emma iki atly goşunyň çaknyşygy ýarym sagatdan uzaga çekmändi. Ökjelerini at sydyrdyp, depelerinden gylyç inip gyssanyp barýan pyýadalar atly goşunlaryň çaknyşygy wagtynda böwşeňlik tapyp gaçypdylar. Öwezmyrat batyr yzynyň näme boljagyny bilýärdi. Şoň üçinem çaltlyk bilen atlysyny gerşiň aňyrsyna geçirdi. Uruş meýdanyndaky ýaralylary hem meýitleri ýygnaň! diýip buýruk berdi. Şo wagt gümmürdisi ýer godukladyp, top ýagyp başlady. Atlylar galanyň gündogar ýüzüne çekildiler. Öwezmyrat batyryň kellesinden çalarak gylyç ýarasy düşüpdi. Oňa top okunyňam bir güllesi degdi. Atlylaryň tebibi, Haý, batyr, urdular-ow. Her niçik-de, sag tarapyňdan. Onçakly agyr däl diýip, özüniň ak köýnegini ýyrtyp, Öwezmyrat batyryň ýarasyny daňdy. Öwezmyrat batyr, Daňmak geregem däl-le diýip, çydamlylyk eden bolýardy welin, gan kän gidýärdi. Tebip ganyny tutjak bolup kän çalyşdy. Ahyry az-kem togtaşan ýaly etdi. Tebip aga, meň güýjüm öňki ýerinde. Sen arkaýyn bol diýip, Öwezmyrat batyr atlansa-da, onuň ýüzi durdugyça agarýardy. Näme-de bolsa ol agyr ýaralylary yza baka ugradyp, meýitleri hem ýerläp bolýançalar çydam edip durdy. Şo wagt kimdir biri, Batyr, nähili bolduň diýip, gyryljyk ses bilen allan-çigdi bolup gygyrdy. Hemme ýigitleň gözi eňki gidip, eýerden bir tarapa agyp barýan Öwezmyrat batyra dikildi. Ylgaşyp baryp, ony atdan aldylar, galanyň düýbünde ýatyrdylar. Öwezmyrat batyr, Ýok, hiç zat bolanok diýip, nähili bolduň diýen soraga ysgynsyz ses bile jogap berdi-de, yzyny düşnüksiz samyrda sapdy. Wah, aýyrsakgal. Wah, ony ele salypdym-la. Arman sypdy. Stepan aga. Nepes bilen Garry batyr ony gaýrak ugratmaly diýen pikire geldi. Ugratsak-da bolar diýip tebip ikirjiňlendi. Ýöne muny şu durşuna şu mahal ugratmak hatar. Gany kän gidensoň essi aýylyp, ýüregi çaşdy. Ýene muny ulaga daňsak, Gan gider, beter bolar. Entek biraz garaşalyň. Ugratsagam az-kem özüni dürsänsoň ugradalyň. Tebibiň pikirini oňladylar. Her kim öz işi bile boldy. Esli wagtdan soň Öwezmyrat batyr gözüni açdy. Özüniň bolup ýatyşyna geň galyp, hasyr-husur ýerinde turmakçy boldy, emma tebip entek gaty dyzama diýenden soň ýene gyşardy. Ýöne uzak ýatmaga kanagat ýetmän dik oturdy. Arkasyndan tekge berip duran tebibe, Tebip aga, Sen azara galma, özüm rastladym, diýdi. Ol solgun ýüzüni ýokaryk galdyryp, şuglasy öçen gözlerini töweregine aýlady. Garry batyr hany? diýip sorady. Ol atlysy bilen galaň ileri ýüzünde gözegçilik edýär, batyr, diýip, oň ýanynda ör aýak üstünde duran Nepes jogap berdi. Häý, pahyr. Şeýle diýsene, diýip, Öwezmyrat batyr özüne zor salyp, ýylgyran kişi boldy. Batyr, maslahat bilseň, seni ugradaýsak nädýä, diýip, Nepes oňa maslahat saldy. Ýaraň onçakly agyram däl welin, gan köp gitdimi, nämemi, seň heziliň ýok. Menmi? Ýog-a, juda beýle däldirin, diýip, Öwezmyrat batyr ýuwaşja gepledi. Men gidäýsem, onsoň Garry batyr näme diýer? Ol aýdar, Äý, bi däli batyryň ogluna çilik-pilik ýara düşerligi ýok eken. Bu asyl bahana tapsa bes eken diýer. Ol ahyrymyza çenli sap bolşumyzy niýetine dikipdir. Bizem maňlaýymyzdakyny görübiris. Batyr, sen bi ýaraň bilen urşa ýaramarsyň. Ata ýarasaňam ýagşy diýip, tebip öz pikirini aýtdy. Be, şeýle bolaýarmyka, tebip aga? diýip, Öwezmyrat batyr gamgynlyk bile sorady. Heniz tebip geplemäge ýetişmäkä daşyndaky ýigitler, Batyr, sen ýaramarsyň, sen hökman goşa baka gitmeli diýşip gygyryşdylar. Ahyry birnäçe ýeňil ýaralanan ýigit bilen goşa gitmäge Öwezmyrat batyry razy etdiler. Ony atyna mündürdiler. Ol galanyň içine aýlanyp geçmegi ýüregine düwüp, ýaraly ýoldaşlary bilen galanyň däri bilen ýumrulan ýerinden girmek üçin şoňa baka ugrady. Olar sähel ýöräp ýöremäkä yzlaryndan, Batyr! diýip Nepes ylgap geldi. Gep salgyndan ony beýleki ýigitler mundan beýläk näme etmeli? Şony sora diýip iberen borludy. Batyr, indi biz näme işläris? Nepes, Indi biziň işimiz gutarandyr diýip, Öwezmyrat batyr içini ümletdi. Indi ýöne şu galadaky işi gaýdanlar çykyp sabaýança, gaýraky guma aralaşýança ýagyny güýmäň. Emma ahmal bolup özüňizi heläkledäýmäň. Aýarsakgalyň indiki etjek işlerini bilýän. Ol, Aýarsakgal ine şeýle çozar. Şu ýerden pyýadany goýberer. Bu ýerden atlylaryny diýip boljak wakalary nähili göz öňüne getirýändigini birin-birin gürrüň berdi. Siz yza çekileňizde, şeýle çekiliň, bölek-bölekden. Şäheriň gaýrasyndaky peslik-öleňlik size toplanmak üçin buky jaý bolar. Tä şoňa çenli siz olary dört ýerde sagyndyryp bilersiňiz. Her sapar bir bölek atlyňyz baryp içini ursa, degdi-gaçdy etse, ol-da şu ýagyň öňüdir diýip, şo ýerde özlerini nygtap garaşar. Ahyram, guma urup bir depe açsaňyz, olar gumuň içine bir dabanam ýöräp bilmez. Bardy-geldi ýöräýselerem, siz ara ýene bir depe salyp, arkalaryndan baryp uruň. Öwezmyrat batyr ýigitlerine etmeli işlerini aýdyşdyryp, atyny sürüp gitdi. Galanyň ýumrulan ýerine baryp syn etdi. Galanyň ganatynyň ep-esli ýeri daş-töweregi bilen aşak çöküpdir. Ep-esli ýeri bolsa böleklere bölünip dumly-duşa zyňylypdyr. Uly-uly kesekler garört boluşyp ýatyrlar. Akmaklar gözleri görýänçä ynanmady. Diýip, Öwezmyrat batyr kezekleriň arasy bilen geçip gala girdi. Gala giren ýerinde ondan bäş sany mergeniň üýşüp oturanyny gördi. Olar galanyň ýykylan ýerini maýaşlap, ýörite ýatymlar gazypdyrlar. Öwezmyrat batyr olar bilen salamlaşdy-da, Bu ýerde näme işläp otyrsyňyz diýip sorady. Şu ýerini saklap oturyşymyz, batyr, diýip, mergenleň serdary jogap berdi. Bulaň gürrüňinden mälim bolşuna görä, galanyň şu ýeri ýumrulanda, şo ýere bir bölek mergeni taşlap, şu ýerden ýagyny gala goýbermäň diýip tabşyrylypdyr. Öwezmyradyň atlylary çozanda, o mergenlerem şolar bilen söweşe gidipdir. Aksakgallaryň biri bu mergenleri şo mergenleň ýerine goýupdyr. Hawa, batyr, ine şeýle. Eger aýyrsakgalyň goşunlary çozup geläýse, şu ýerden biri-de diri geçmez diýip, mergenleň serdary gürrüňini jemledi. Öwezmyrat batyr galanyň içine göz aýlady. Galanyň içinde janly-jemende ýok diýen ýalydy. Diňe iki-ýeke agsak-towsak bolaýmasa, tamam çykyp, galany boşadypdyrlar. Siz indi ýagyň şu ýerden gelerine garaşyp otyrmysyňyz? Hawa. Ýagşy. Ýagy birden ol agyzdan ýa-da ol agyzdan size duýdurman geläýse nätjek? Töwerek-daşyňyz agyz ahyry. Ýok, biziň saklamalymyz şu ýeri. Bulaň şeýle sadalygyna Öwezmyrat batyryň özem geň galdy-da, janyýangynlyk bile käýinjiredi. Aý, başyny hamygsanlar! Aýyrsakgal bu wagt özüniň goşuny bilen dagyň düýbünde gezip ýör. Eger siz uruş küýseýän bolsaňyz, galadan ilerik çykyň. Bu ýerde ýatsaňyz, olar gelip, siziň biriňizem sypdyrmaz. Bi işik aýdan tekä seret, bir gözüniň gorkan ýerini sypdyrman berk tutýar. Öwezmyrat batyr käýinjiräp gidiberjek bolanda, Aksakgallaryň tabşyran ýeri şu boldy. Indi sen bize bir maslahat berip git, diýip, mergenler gygyrdylar. Öwezmyrat batyr atynyň başyny çekdi-de, Görüp durýarsyňyz. Şu galada özüňizden başga il-ulus aksakgal galmandyr. Sizem maşgalaňyzy alyň-da, galadan çykyň diýdi. Soňra ol ýanyndaky ýigitlere-de, Öz tümüňizi, beýleki tümleri barlaşdyryp, gaýrak çykyň. Indi her kim öz maşgalasynyň ideginde bolsun diýip tabşyrdy. Soňra ol yzyna garaman sürüp gitdi. Ilki baryp, Mamöwlüň tümüni barlady. O giden bolmaga çemeli. Tümde hiç kim ýokdy. Soň ol başga tümlere aýlanmaga başlady. Aýlanyp ýörşüne tümleriň birinden bir gyz, ýene birinden bir garry aýal tapdy. Olara etmeli zatlaryny tabşyryşdyrdy. Elini salgap, özleriniň goşlaryna baka ugur görkezdi. Olary ugradyp, Öwezmyrat batyr beýleki tümlere aýlanmagyny dowam etdi. Ahyry galadan çykyp, goşlaryna baka ýüzlendi. Ol ýolda gaty haýal ýöremeli boldy. Hatda käbir ýerlerde atdan düşüp, az salym gyşaryp dem almalam boldy. Ol gijikindinler zordan gumuň etegine ýetdi. Öwezmyrat batyryň tümden tapyp ugradan aýal maşgalalaram gumuň etegine ýetip, gitmeli ugurlaryny ýitiripdirler-de, bir depäni penalap, gaýry ýüzüne geçip gabanypdyrlar. Öwezmyrat batyr olaryň oturanlaryny görüp, depäniň ikinji tarapyndan atdan düşüp, dynç almaga oturdy. Az salym oturyp, demini dürsedi. Şo wagtam şäher tarapdan Nepesiň at sürüp gelýänini gördi. Ör aýak üstünde turdy. Nepesiň üst-başy tozandy. Çermelen gollary ganly, eginbaşyna ýokan ganlar tozan bilen gatyşyp, menek-menek bolup durdy. Ol aňyrdan gelip ýetdi-de, Batyr, tabyň neneň diýip sorady. Meň tabym ýagşy weli. Näme, senem ýaralandyňmy? Ýok, batyr, men ýaralanamok welin, Batyr, basyldyk diýip bokurdagy dolan Nepes soňky jümlesini zordan aýaklady. Basyldyk? diýip, Öwezmyrat batyram gamly ýüzüni aşak saldy. Bir salym bularyň arasynda şeýle bir tukatlyk höküm sürdi, hatda atlaram namysa çydap bilmän, demini tutup duran ýalydy. Diňe ösýän sowujak şemalyň güýjüne gum depesiniň ýüzündäki gandymyň çitenekli şahalary zaryn şuwlaşýardy. Bir demden soň Öwezmyrat batyr, Aýby ýok, diýip, ýuwaşja hüňürdedi. Nepesiň ýüzüne garady. Hany sen öz tümüňizi barlamadyňmy? Garry iniň nähili bolduka? Ejem ürkenlerle gidipdir öýdýän. Tüm boş eken diýip, Nepes Öwezmyrat batyryň ýüzüne garady. Ony taparys. Birdenem ol Nepesiň garaşmaýan sowalyny berdi. Hany sen aýt. Şu mahal şo kelle bahaly gyz duşaýsa, alyp gidip bilermiň? Bu ýerde kelle bahaly gyz nirden bolsun diýip, Nepes geň galyp sorady. Ýöne Öwezmyrat batyryň soragyny jogapsyz goýmady. Bolsa näme alyp gitmän? Onda hany, şu depäň aňyrsyna geç. Kelle bahaly gyzy gaty arzan ele getirdik. O şeýle gymmadam bolsa ony hossarsyz taşlapdyrlar. Ol aňk-taňk bolup duran Nepese garap, öňki sözlerini gaýtalady. Bar, depäň aňyrsyna geç. Nepes atyny debsiräp, depäň aňyrsyna geçdi. Görse ejesi bilen Sadap otyr. Ejesi, Waý, Nepes jan diýip ýerinden turdy. Sadap sesini çykarmasa-da, olam begençden ýaňa gözlerini güldürip ýerinden galdy. Nepesem bärden atyny idip baran Öwezmyrat batyryň ýüzüne seredip ýylgyrdy. Öwezmyrat batyr kynlyk bilen atyna atlandy-da, Ýagşy. Indi wagt geçirmän, goşa baka gideliň diýdi. Olar goşa baka ugradylar. Nepes ýolda içini gepletdi. Indiki pena isläp barjak ýerlerini onap çenedi. Hiç bir amatly, göwnüne ýakan güýçli ýer tapmady. Soň, Nätsemkäm, batyr? diýip, Öwezmyrat batyra maslahat saldy. Beýle ýer ujuny gök basan bolsa pylan guýa bar. Dogry pylanyň gapysyna düşde, meni Däli batyryň ogly iberdi diý. Hemme zady bolşy ýaly aýt. Olar siziň toýuňyzam sowar, hossarçylyk hem eder diýip, Öwezmyrat batyr oňa etmeli zatlaryny aýdyşdyrdy. Nepesem oň aýdanlaryny makul bildi. Şu gün agşam ýary gijeden geçenden soň ýola düşersiňiz diýip, goşa barýançalar Öwezmyrat batyr maslahaty tükelledim etdi. Nepese nähili gitmelidigine çenli salgy berdi. Olar goşa bardylar. Ýary gijeden geçenden soň, Öwezmyrat batyr Sadaby Nepesiň ardyna berip, Nepesiň ejesinem oljadan düşen guýrugy gyrkylgy ýabyň üstüne ataryp ýola saldy. Ertesi irden Öwezmyrat batyryň özem atlanyp, maşgalasynyň idegine gitdi. Öwezmyrat batyr o guýudan o guýa soraglap üçünji gün maşgalasyny Menneniň guýusyndan tapdy. Mamygülüň aýagy agyr halyna, ýene iki çaga-da boýnunda. Oň üstesine şäherden gaçyp çykmak üçinem diňe Gutlymyratdan başga hiç kimden kömek ýetmändir. Hatda öz agasy Demirçiňem delalaty degmändir. Agram Gutlymyradyň boýnuna düşüpdir. Her niçik, bir menzil ýöränlerinden soň, Gandym aksakgalyň göçüne tapyşyp, çagalaryny şolaň ulaglaryň üstüne atypdyrlar. Mamagül bilen Täzegüli-de aram-aram ulaga mündürip dem beripdirler. Gutlymyradyň özi bolsa. ýüksüz, boş ýöremäge müňde bir razy bolupdyr. Emma her näçe horlansa-da, agyr tüpeňi boýnundan aýyrmandyr. Batyr, Biziň janymyza ýetişen Gandym aga boldy, ýogsa ölýädik, diýip, Kutlymyrat hemme zady birin-birin uzyn hekaýa edip berdi. Hekaýasynyň ahyrynda bolsa Öwezmyrat batyryň ýüzüne gaýgyly bir görnüşde garap sorag berdi. Batyr, hany Kany batyr nirede? Öwezmyrat batyr, Her guýa gelende ony hormatlap, myhmanlapdylar. Ýaralarynyň daňysyny täzeläp, melhem edipdiler. Her guýuda onuň daşyna adamlar ýygnanyp, indi geljek nähili boljak? Indi näme etmeli diýip soraýardylar. Maslahat alýardylar. Öwezmyrat batyram ýüregindäkini dogrulyk bilen gürrüň beripdi. Bildiginden maslahatyny gysganmandy. Şeýdip, o guýudan guýa aga ýana gelipdi. Her niçik-de bolsa, ýaraly adama uzak ýol agyr düşüpdi, ýadadypdy. Onuň üstesine-de, basylmagyň namysynyň agramy etinden Oň üstesine-de, basylmagyň namysynyň agramy egninden basýardy. Şeýle ýadawam bolsa, şeýle keýpsizem bolsa, Gutlymyradyň Kany batyr soramagy ony gozgady. Gutlymyrat ýüzüne seretdi-de, täsin galan ýaly ýylgyrdy. Gutlymyrat, Kany batyram-a? Olam bir ýerden çykar diýdi. Içinden bolsa, Zer gadyryn zergär biler diýenleri. Kany batyry Gutlymyrat ýoklady-ow diýip oýlandy hem uludan demini aldy. Öwezmyrat batyryň gelenini bilen adamlar ýygnanyşyp başlady. Gutlymyradyň sazaklaryň başyny çatyp eden kümesiniň agzy adamdan doldy. Geljek hakda, ine näme etmelidigi hakda gowur bolup gürrüň edýärdiler. Emma Öwezmyrat batyr tukat halda dymyp oturdy. Kim Mara göçüp gitmeli diýýärdi, kim şu ýerde galmaly diýýärdi. Seýitmyrat begiň, Dykma serdaryň, Hezretguly hanyň, Wepadar hanyň, Myrat han Garaýörmeliniň, Sopy hanyň, Öwezguly serdaryň hem başga-da bir topar aksakgallaryň hem serdarlaryň, şu gürrüňçilikde aýdylyşy ýaly, sylag-serpaýlaryny göterip, Skobelewiň öňünden çykmaga gidendikleri mälim boldy. Garry batyr özüniň ýanyndaky ýigitleriniň birnäçesi bilen gelip düşdi. Saglamanlykdan soň Garry batyr bir salym dymyp oturdy-da, gyryljyk ses bilen, Batyr! Basyldyk, diýdi. Öňem aksakgallara gahary gelip oturan Öwezmyrat batyr, Onda-da ne basyldyk? It ýaly basyldyk, Garry batyr! diýip ýangynly gürledi. Ol sözüni aýaklamaga ýetişmäkä Garry batyr, Waý, ýurt gitdi! diýip, bir tarapyna baka ýüzin ýykyldy-da, uly ili bilen gygyryp aglamaga başlady. Oturanlardanam bozulanlary boldy. Adamlar Garry batyry diňdirmekçi bolýardylar. Öwezmyrat batyr bir oturyşyny üýtgetmän, öňki parahatlygy bilen, Degmäň. Içini bir boşatsyn diýdi. Garry batyr ýürekden joşup aglaýardy. Goýara çemeli däldi. Töwerek-daşyna-da tukatlyk aralaşyp, aglaýan köpeldi. Parahat oturan Öwezmyrat batyryň birden gahary geldi. Garry batyr! Meň gapyma pata ýerine geleňok. Tur ýok bol! Nirde aglasaň şonda agla diýip gygyrdy. Diňe şondan soň Garry batyr köşeşdi. Diňdi. Birnäçe wagtdan soň gözlerini gyzardyp dik oturdy. Indi biz näderis? Bize näme bolar, batyr? diýip naýynjar bir görnüşde Öwezmyrat batyryň ýüzüne garady. Garry batyr. Indi biz iki aganyň guly bolarys, diýip Öwezmyrat batyr oň jogabyny nagt etdi. Bir tarapdan öz beg törelemmize, aksakgallarymyza gul bolarys. Ýene bir tarapdan ak patyşaň beýiklerine gul bolarys. Bu gürrüň giç agşama çenli çekdi. Adamlar dargaşyp, ýeňleşenden soň Gandym aksakgal, Batyr, il Mara göçýäle. Bizem göçäýsek nädýä? diýip geňeş saldy. Aý, Gandym kaka, ak patyşadan gaçyp, Mara göçmegimiz o düýä münüp hataba bukan ýaly bir zat bolýa diýip, Öwezmyrat batyr oň bu pikirine garşy çykdy. Sebäbi Marynyň hanlary ors bi ýere öňki gezek gelmäkä, ak patyşanyň Maşatdaky wekiliniň ýanyna baryp, ýurdy eýýäm satdylar, ýaraşyk etdiler. Oňa meň gözüm ýetik. Oň üçinem bi taýy bilen o taýynyň indi tapawudy ýok. Aradan köp wagt geçmäkä, bir gün agşam aralary Öwezmyrat batyr dagyň bolýan guýusynyň başyndaky obaçylykda jarçyň sesi ýaňlandy. Her kim öz ýurduna, öz obasyna baryp gonsun, how! Parahat ýaşasyn, how! Kim obasyna barsa hiç hili zowal ýokdur, how! Guýy-guýy aýlanyp, bu habary ýaýradyp ýören zarçy gygyryp geçip gitdi. Ertesi Öwezmyrat batyr ile Gutlymyrat ikisi köne ýurda, oba göçüp barmagyň maslahatyny edip, hut şo günüň özünde ugramagy ýüreklerine düwdüler. Bu maslahaty Gandym aksakgala duýduryp, Şu gün ýola düşeliň diýdiler. Emma Gandym aksakgal barmaklaryny basyp, ýedi günüň adyny sanap hasap etdi-de, Şu gün ugrasak, ýyldyz çat maňlaýymyzda bolýar. Aslynda bu gün sişenbedir, bisähet gündür. Ertir ýola düşeliň diýip, bu gün göçmekden saklandy. Edil şo gün günortanlar, üsti zyňňyldym agyr ýükli ýedi ýaşar iner tirkäp, guýyň oýuna bir garador atly indi. Ol atly ineriň yzyna bir semiz iki ýaşar öküz tirkäpdir. Ol atly ýeten ýerindäki kümeden, Öwezmyrat batyryň goşy şu guýudamy? diýip sorady. Kümäň gapysynda duran aýal, Hal-ha! diýip, el salgady. Bu aty, ineri, öküzi bilen üç tirkeş bolup gelýän Aman batyrdy. Öwezmyrat batyr bilen Aman batyr ikisi bir-birini görende begenişlerinden ýaňa şeýle bir şadyýanlyk bilen gygyryşdylar hem gujaklaşdylar welin, olaň bolşuna diňe ulular däl, Geldi hem Aşyr ýaly çagajyklar-da geň galyşyp, agyzlaryny açyp seretdiler. Şeýle çenden artyk begenjinden Öwezmyrat batyryň gözüne iki damja ýaş aýlandy. Aman batyr dessine atyny bir düýp gandyma iltäp, ineri çökerdi-de, ýüküni düşürmekgile boldy. Öwezmyrat batyr bolsa oňa ýük düşürişmegi-de ýadyndan çykaryp, Stepan agaň ýagdaýy nähili? Hiç kime duýdurman, horlaman, sag-aman aşyrdyňmy? diýip, Stepan aga hakda soramaga başlady. Aman batyram öz işi bile gümra bolup durşuna oňa gidişleri hakda gürrüň bermäge başlady. Şo wagt Gutlymyrat, Myhman siz öýe baryň. Ýüki özümiz düşüreris diýip, oň işini elinden aldy. Stepan agany müňde bir razy bolar ýaly edendirin diýip, Aman batyr gürrüň berdi. Şu zatlary şeýle horgun wagtlarynda getirmeginiň özüne edilen ýagşylygy ýanyşdyrmak üçindigini duýdurdy. Gandym aksakgal, Garry batyr hem beýlekiler geldiler. Oturyp gyzykly gürrüňlere başladylar. Öwezmyrat batyr bu zatlaryň özlerine getirilendigini bilenden soň, öküzi soýmak isledi. Emma, Ýurdumyza baryp soýalyň diýip, Gandym aksakgal etdirmedi. Ýöne ineriň üstündäki ýük un, tüwi hem ýagdy. Bu gün palaw ulandylar. Ertir daň bilen ýükleri urup, ýurda baka ýüzlendiler. Gandym aksakgal öňe düşüp ýol başlady. Olar sag-aman gelip, öňki ýurtlaryna ornaşdylar. Gelen günleriniň ertesi bolsa öküz soýup, uly il bolup iýdiler. Aman batyr üç gün myhman bolup gaýtmakçy boldy. Ol töwerek-daşlarly hoşlaşdy. Öwezmyrat batyr Aman batyry ýola salyp ugratmak üçin oň bilen bile atlandy. Ep-esli ýol ýöräp, Allaýarlaşyp, Öwezmyrat batyr yzyna dolanmakçy bolanda Aman batyr, Batyr, men henizem özüme edilen ýagşylygy ýerine salyp bilemok diýdi. Sebäbi siz meni ölümden gutardyňyz. Emma men şu azygy getirmedigem bolsam, siz ölmezdiňiz. Oň üçinem beden ýagşylygyňyzy ýerine saldygym däl. Ýöne meň ýaly bir pukara ýigitden az görmäň. Aman batyr. Şeýle horgun wagtymyzda gelip hal soramagyň özi bir sapar däl. Edil 70 sapar ölümden gutarynça boldy diýip, Öwezmyrat batyr oň aýdanlaryna garşy çykdy. Aman batyr näme-de bolsa, özüniň bedeni bilen kanagatlanmaýandygyny aňlatdy-da, Aý, häzirlikçe bolýa-da diýdi. Soňra ol bir zat aýtmakçy bolup pikirlendi. Hawa, ýogsa-da, sen bi Kany batyryň göwnüne heýwere gaty degipsiň. Şuny gaty ýalňyş edipsiň, batyr. Oň senden aýry ýüregi ýok ahyr diýdi. Öwezmyrat sesini çykarman duransoň ol ýene, Aýby ýok. Ony soň düzederis. Häzir hoş sag bol diýip, sözüniň üstüne goşdy. Aman batyr ýola düşüp ugrady. Öwezmyrat batyr atynyň başyny yzyna öwürmän, ep-esli wagtlap oň yzyndan seredip durdy. Aman batyr geleli bäri Kany batyr hakda hiç hili gürrüň etmedi. Hatda o nirede diýibem soramady. Edil ýola çykyp gitmekçi bolanda, onuň Kany batyr hakda gürrüň açmagy nämedenkä diýip oýlandy. Öwezmyrat batyr Kany batyr hakda, onuň göwnüne degmekde özüniň mamladygy, bimamladygy hakda oýlanmajak bolup hernäçe jan etse-de, ol öz ýanyndan. Kany batyr hakda uly alada çekýärdi. Oňa näme bolduka? Bir ýerlerde hossarsyz-zatsyz ölüp gitdimikä diýip oýlanýardy. Ýöne Aman batyryň häzirki gürrüňi her näme-de bolsa oň kalbynda ýagşy umyt oýardy. Diýmek, Aman batyr Kany batyrdan habarly bolmaly. Ol Aman batyr daga sag-aman gowşan bolmaly diýip çak etdi. Atynyň başyny yzyna dolady. Öwezmyrat batyr öýüne dolanyp gelende, öýüň işiginde duran Gandym aksakgal bilen Gutlymyrat oba aksakgallarynyň ertir sanaşyk başlajakdyklaryny habar berdi. Gandym kaka, şu biziň aksakgallamyzam halys işlerini tükedipdirler diýip, Öwezmyrat batyr käýinjiredi. Il bende uruşdan ýaňja sypyp geldi. Bu ýyl bir öňki ýerinde gyşyny geçirip, geljek güýz sanaşyk edilende bolmaýamydy ahyry? Ýok, bu ýyl sanaşyk edileniniň aýby ýok, diýip, Gandym aksakgal düşündirdi. Sebäbi, öňki sanaşyk bars ýylynda bolupdy. Bu ýyl goýun ýylynyň aýagy. Bäş ýyl eýýäm doldy. Dolanda näme, Gandym kaka? Göçümiziň duşumyzdan geçdigi däl ahyry. Gandym aksakgal Öwezmyrat batyryň aýdanyna ünsem bermän öz gürrüňi bile boldy. Şu sanaşykda Gutlymyrady hökman sana girizmeli. Oňa-da ýer-suw paýlamaly, diýdi. Sana girizip bolsa girizmeli, bolmasa, meňkini ekibereris-dä. Näme hemişekilerdir-dä. Ýer-suwy kim eker öýdýäň, diýip, Öwezmyrat batyr biperwaý gürledi. O beýle däl, batyr, diýip, Gandym aksakgal garşy çykdy. Indi görersiň. Ýeriň-suwuň gadyry artar. Asyl seň şu depe bolup duran at dersiňem pula barabar bolar. Paý, Gandym kakama seret. Dersi pula deňeýär, diýip, Öwezmyrat batyr güldi. Gandym aksakgal bolsa, Saglyk bolsa erte göreris, diýip goýdy. Stepanyň orsýet mülkdarlary, olaryň golunda işleýän daýhanlar hakda beren gürrüňleri Öwezmyrat batyryň ýadyna düşdi. Hawa, Gandym kaka. Seňkem ugrunda bar, diýip, oň bilen ylalaşdy. Indi dersem pul bolmaly. Adamlaram ýer işleýän gul bolmaly diý-de gutar-da. Näme bolsa-da, başymyza gelenini görübermeli bolandyr. Başga gidere ugur ýokdur, batyr, diýip, Gandym aksakgal özüniň bäş barmagy bilen ak sakgalyny daraklady. Haýsy bolsa-da, bähbitlisi bolsun, batyr. Aslynda adamzat jepa üçin ýaradylypdyr öýdýän. Şo günüň ertesi sanaşyk başlandy. Öwezmyratlaryň obasy Ahalda, Kesarkaçda iň uly obalaryň biri hasaplanýardy. Her serkarbaşy aksakgal öz serkarynyň hasaby bilen paýlaşyk meýdanyna geldi. Oba jemagatam olaň töwereginiň synçysydy. Her serkardan näçe suw kemelipdir, näçe adam täzeden sana giripdir, Bulaň hasaby serkarbaşylaryň elindedi. Olaň kimsi düýe gumalagy bilen, kimsi goýun çöri bilen hasabyny çykarypdyr-da, o gumalagy ýa-da çöri ýaglyga düwüp, ýa-da torba salyp, ýany bile getiripdir. Ýeriň, suwuň ugruna seredilmän köplenç wagt suw başyna akýan-da bolsa, kesp edip daýhançylyk bilen meşgullanýanlar gaty azam bolsa, her bäş ýyldan bir gezek aýlanyp gelýän sanaşyk şeýle keýpli, şeýle gyzgalaňly geçerdi. Garra-garraly, dawaly, tomaşaly bolardy. Bu ýylam hemişekiler ýalydy. Serkar serkardan pes oturmajak bolýardy. Sanaşygyň edil bir gün öň ýany ogly bolan käbir adamlar suw aljak bolup, ýaňy gyzy bolan birini tapýardy-da, guda bolup iki sany suw ýaly çaga nika gyýdyrýardy. Onsoň serkarbaşy Pylanam bir suw boldy! diýip torbasyna gumalak taşlaýardy. Aksakgallar serkarbaşylaryň gumalak hasabyny alyp başladylar. Her serkarbaşy baryp aksakgallaryň öňünde gumalaklaryny üýşürýärdi-de, Meň serkarymda pylança suwum bardy, pylançasy ýatdy, pylançasy täzeden turdy, pylanyň ogly bolupdy, o pylany bile guda boldy diýip, jikme-jik hasabat berýärdi. Aksakgallar bir agyzdan kabul diýse iş gutarýardy. Emma käbir Özüniň tilkiligi-mekirligi bilen belentde bolan serkarbaşylara adamlaryňy getirip gözümiziň öňünden geçir diýilýän halatlaram bolýardy. Şeýle bolan wagty düýn, öňňün bolan çagalary ejeleri göterip getirýärdi. Emma serkarynda diňe sopbaş özi bolup, olam Mary-Tejen diýip, nirde güni gowy geçse şonda gezip ýören adamlar bar bolsa, şol serkarbaşyňky kyn bolýardy. Şonda-da ýeser serkarbaşylar bir ugruny tapýardylar. Oduna çöpe gitdi diýýärdiler. Sözüne-de birki sany şaýat tapýardylar. Ýa-da onuň deregine başga bir adamy geçirip goýberýärdiler. Serkarynda Gutlymyrat ýaly adamlar bolan serkarbaşylar dawalaşmalam bolýardy. Bu saparky sanaşykda hem Gutlymyrat sana girizilipdi. Aksakgallar onuň üstünde ikirjiňleşip başladylar. Kimdir biri, Heý, onam sana salyp bolarmy? Wa düýn ilerden gelmedimi näme? Düýn gelen gelmişek! diýip gygyrdy. Bu aksakgal Seýitmyrat begiň hyşy-wuşy edýän adamlaryndan Ymameddin aksakgaldy. Gandym aksakgal oň aýdýan gürrüňleriniň özüniňki bolman, Seýitmyrat begiňki boldugyny ýagşy bilýärdi. Emma entek il näme diýerkä diýip sesini çykarman saklanýardy. Şo wagt aksakgallardan başga biri, Gutlymyrada suw bermän dagy kime suw berjek diýip gygyrdy. Keýmir kör babamyzyň aýdan gürrüňi bardyr. Seň bilen il biri boldumy? Ýurduň goraşýamy? Senden aýry dönükçilik ýüregi ýokmy? O adam seň biriň diýip aýdypdyr ol. Gutlymyradam şol Keýmir babamyzyň aýdan adamlarynyň biridir. Ýurdy goramakda haýsy biriňiz Gutlymyratdan artyk iş etdiňiz? Hiç biriň. Gutlymyradyň bizden aýry ýüreginde çigit ýaly dänikçilik ýokdugyny görüp gelýäs gerek? Elbetde görüp gelýäs. Onsoň ýer-suwy oňa bermän kime berjek? Gutlymyrat hökman sana geçäýmeli. Öwezmyrat batyr bir çeträkde aýak üstünde otyrdy. Gutlymyradam oň ýanynda Ýerde jaýdar ornaşyp otyrdy hem elindäki çöp bile ýer dyrmalaýardy. Oň bu bolup oturyşy göýä bir agyr töhmet boýnuna düşüp, şo günä bile baglanyşykly bolan ýazgydy çözülýän adama meňzeýärdi. Üýşen jemagatyň barynyň gözi boýnuny sallap oturan Gutlymyrada baka dikilipdi. Birdenem adamlar ýerli-ýerden, Gutlymyrady hökman sana geçirmeli diýip gygyryşdylar. Jemagatdan, Gutlymyrady sana geçirmeli däl diýip ýekeje adamyňam sesi çykmady. Gandym aksakgal ýuwaşja ardynjyrady-da, Aý, aksakgallar! diýip söze başlady. Ýer-suw jemagatyňkydyr. Biz bolsak, ýöne bir olaň ýaşulusydyrys. Jemagat öz ýer-suwundan kime paý bereýin diýse berip biler. Ine, şoň üçinem Gutlymyradam jemagatyň güýji bilen biziň garnymyza basyp ýer-suw paýyny alyp biler. Emma şu gezegem oňa ýer-suw paý bermejek bolsaňyz, onda meňem ýer-suw paýymy kesip, maşgalam bile sanyny çykarmaly bolarsyňyz. Ymameddin aksakgalyň Gutlymyrat düýn gelen gelmişek diýip gygyrmagy tötän ýerden çykan ses däl. O ses Ymameddin aksakgalyň sesi bolman, ol Seýitmyrat begiň sesi. Men muňa Ymameddin aksakgal diýmän oňa Ymameddin hoja diýerin. Asyl seň özüň nämahal gelip il biri bolup sana geçdiň diýip ondan soraýan ýok. Şoň üçinem agzyna gelenini aýtmagy o endik edinipdir. Ekgende ýok, dikgende ýok, harmanda häzir hoja diýip gadymkyrak oýnamaga aýdan däldirler. Gandym aksakgalyň gaharlyrak aýdan bu sözlerine oturan jemagatyň içindäki ýaşuluraklary öz ýanlaryndan şu aýdylan gep dogry gep diýip düşünenem bolsalar, onuň Mameddin aksakgalyň ýüzüne gaharly, morta aýdyp oturybermegini birhiliräk gördüler. Özleri oturan ýerlerinde utanyşyp, ýüzlerini aşak saldylar. Emma ýaş ýigitler welin, Gandym aksakgalyň sadalyk bilen aýdyp goýberen dogry sözlerini ýürekden makulladylar hem hezil edinip gülüşdiler. Özüniň ýaşyny Gandym aksakgaldanam ýokary hasaplaýan aksakgallaň biri sakgalyny sypady-da, Gandym, gaty gitdiň. Daş düşýäň, ýalňyşýarsyň diýdi. Aý, aksakgal, bu ýerde daş düşüp, ýakyn düşüp oturýar zat ýok. Görnüşi gürlenýär. Işiň bolşy şeýle diýip, Gandym aksakgal jogap berdi. Kabul diýen ses gulagyna ýetende, Gutlymyrat ýüzüni galdyrdy. Has arkaýyn ornaşdy-da, elindäki ýer dyrmalap oturan çöpüni döwüp, bir gapdala taşlap goýberdi. Şonluk bilen Gutlymyradam sana geçdi. Öwezmyrat batyr mundan ozal hiç bir suw sanaşygynyň, ýer bölünişiginiň üýşmegine ýönekeý bir diňçi bolubam barmaýardy. Şu saparky sanaşykda welin, ol üç günläp, gün ýazdyrman gatnady. Emma şo gelişi ýaly bir çetde sesini çykarman oturýardy hem ahyr gaýtmakçy bolanda, Bi işi gaýdan tekä seret. Sallançakdaky emzikli çagasyny suwly etjek bolup öýerýä, dawa edýä. Şeýdip alan ýeri çaňap ýatýa. Suwy tutulman başyna akýa diýip, öz başyna hüňürdäp käýinip gaýdýardy. Suw sanaşygy gutaryp, şo suw sany boýunça ýer bölüşilmäge başlandy. Oba dört sany uly tirä bölünýärdi. Giň ekerançylyk meýdanyny ilki darka ikä bölüp, soň olaňam her haýsyny ikä bölmelidi. Bu sapar aksakgallar, Şu gezek ähli ekerançylyk ýerimizi ikä böleliň-de, şony hemişelik edeliň. Soň her saparky sanaşykda şo iki tire diňe öz aralarynda bölüşik edibersin diýip maslahat etdiler. Giň meýdany lüňläp iki bölüler. Bi giň meýdany lüň basyp çykar ýaly däl. Oň üçinem ýer asty pylan depe, pylan degirmen, pylan ýap diýip şoňa meňzeş belgiler bilen ýer arasyny aýdyň etdiler. Bije başy haýsy tarap bolmaly? Aksakgallar bi meseläniň üstünde kän oýlanyp durmadylar. Çünki jemagatyň ýeriň haýsy tarapyny göz gyzdyrýany olar bilýärdiler. Aksakgallaryň köpüsiniňem göz astyna alýan zady iki sany zatdy. Olaň ikisem ýeriň bir bölegindedi. Elbetde, bije başam ýeriň şo bölegi bolmalydy. Adamlaryň göz gyzdyrýan zatlarynyň biri Öwezmyrat batyryň tamy. Öwezmyrat batyryň tamy diýip at alyp, kesarkajy belli bolan tamdy. Beýlekisem Ussamyrat demirçiniň bagy diýip at alan bagdy. Ol bagam Mamygülüň kakasyndan galan bagdy. Adamlaryň gözüne ýakýan ine şu ikisidi. Her kim öz içinden Öwezmyrat batyryň tamy maňa düşsedi. Ýa-da Ussamyrat demirçiň bagy maňa düşsedi diýip arzuw edýärdi. Öwezmyrat batyryň tamy diýilýän tam orta boýly adamyň boýy bilen deň, diwary laýdan galdyrylan tamdy. Onuň daşam ýylmanman, büdür-südür bolup durdy. Üstüne-de arça, kerkaw agaçlary ugurly-ugursyz eýläk-beýläk çem gelen ýerine germelipdir. Onuň üstündenem syza bilen basyrylyp, agyr gum taşlanypdy. Aslynda bu tamyň deňli-derejeli burçy-da ýokdy. Ol bir tegelek agyla meňzeýärdi. Içem tas dyz boýy aşak gazylypdy. Şonda-da tamyň ýokarsyna basylan syzalar Öwezmyrat batyryň telpegine ilişip çekelenýärdi. Içem beýle giň däldi. Eýlesi-beýlesi köp bolsa dört-bäş ädimdi. Aslynda bu tamy Öwezmyrat batyryň kakasy Däli batyryň özi salnypdyr. Ol üstüne suw çekmänem bilmän, diňe agyr gum bilen basyryp mydar edipdir. Soňky ýyllarda Gutlymyrat gelenden soň, onuň üstüniň gumuny ýeňledip, samanly palçyk bilen suw çekip, damja dammaz ýaly edipdi. Şäherden çykylanda, Gutlymyrat özüniň gara çatmasyny taşlap çykypdy. Mamagülüň öýem şonda galypdy. Şonuň üçinem häzirlikçe bu tam Öwezmyrat batyr bilen Gutlymyradyň maşgalasyna jaýlyk edýärdi. Ilatyň köpüsi şulaň gününe düşüpdi. Negada bir Seýitmyrat beg ýalylar bolaýmasa, köpçülik öýden-öwzardan geçipdi, maşgalasyny sag-aman alyp çyksa razy gelipdi. Şoň üçinem häzir Öwezmyrat batyryň tamy hemme kişiň gözündedi. Ussamyrat demirçiň bagy diýen at bilen meşhur bolan bagyň hem aňyrsy-bärsi on düýp üzümden, dokuz düýp tutdan, iki düýp almadan, bir düýp erikden ybaratdy. Ýene-de bir düýp agaç bardy. Emma ol agajyň nämedigini demirçiň özem bilmeýärdi. Gyşyň sowugymy ýa-da tomsuň yssysymy garaz, haýsam bolsa bir paslyň howasy o näbelli agajy eýikdirmeýärdi. Ol göýdügipdi. Hiç ösmeýärdi. Ini-de boýy-da hemişe şo bir durşuna durdy. Demirçi her ýyl Nowruz geçip, alabaharyň ýyljak şemaly ösüp başlandan soň, bagyna barmaga başlaýardy. Ol ilki işe çykan güni has uly tutum edýärdi. Göýä bir aňyrsy-bärsi görünmez mülküne işe çykyp başlaýan ýaly çyzganjyrap, çörek torbasyny boýnuna asyp, pilini egnine atyp, oragyny biline gysdyryp, suwly kündügini eline alyp işe çykýardy. Ýogsa demirçiniň ussahanasy bilen bagynyň arasy sesýetimdenem ýakyndy. Şu iki ara şeýle tutumyň geregem ýokdy. Bir gezek kimdir biri oňa, Aý, demirçi, aňyrsy-bärsi bir sesýetim ýol ýok. Bikarada çörek suw göterip ýörmek nämä gerek diýip sorady. Demirçi bolsa oňa şeýle jogap berdi. Birinji gezek işe başlanda, işe çykan ýaly bolmak gerek. Ýogsa o ýere ýönekeý hemişe-de baryp-gelip durýan. Onsoňam pelegiň işini bilip bolmaz. Pyýadanyň aty nan diýenleri. Hä, bir iş bilen öýden çykdyňmy, çörek bile suwuň ýanyňdan aýyrmagyn diýip, kakam pahyr köp nesihatlar ederdi. O şeýle şaýyny tutup çykyşy bilen baryp bir salkyn janygyp işläýse, şu bagynyňam içini depip hem üzümini kesip, hem agaçlaryny kemsiz timarlap gutaryp biljekdi. Emma demirçi Günüň gyrasy görnenden bagynyň bir çetinden barýardy-da, bir düýp üzümiň töwereginde o ýan, bu ýan aýlanýardy. Onýança Gün naýza boýy ýokary galýardy. Onsoň ol bir düýp üzümi kesip, bejerip, ýylmap bolýardy-da, Güne seredýärdi. Soň goşuna baryp, suw bilen bir döwüm çörek iýýärdi. Onsoň goşuny göterip, öýüne gaýdýardy. Gelibem ussahanasyna girýärdi. Tä öýläne çenli şark-şark edip demir ýençýärdi. Gylyç ýasaýardy, gylyç taplaýardy. Pil, palta ýaly gurallar ýasaýardy. Sandaly bilen çekijiniň sesine goşup hiňlenýärdi. Işiniň arasynda gapdalyndaky kellelerini küşde gyzdyryp oturanlaryň gürrüňine-de goşulmaga ýetişýärdi. Gün ikindä ýakynlaşanda ýene onuň çekijiniň sesi tapba galýardy. Bir görseň, ol han-ha şaýyny tutup, bagyna ýetip barýandyr. Gün dagyň aňyrsynda gizlenýänçä, ol ýene bir düýp üzümi kesip bejerip gaýdýardy. Emma onuň bagbançylyk işiniň boş geçýän günlerem köp bolýardy. Gürrüňçilik gözläp işsiz gezip ýören adamlar kän. Birden biri bir gapdaldan çykar-da, Bagban arma gör diýýär. Hä, bar bolaweri. Ýer bi ýyl bag neneň bag? Ine şundan soň gürrüň başlanýar. Demirçi baglarynyň tohumynyň nireden gelenine çenli aýdyp berýär. Ine bi düýp ak şekerekdir. Muň tohumyny kakam pahyr pylan ýyl Gul jülgesinden tapypdyr. Ine bi dag halilysdyr. Kakam pahyr muň tohumyny pylan ýyl pylan dagdan alyp geldi. Ine bi pylan üzümdir, muny kakam pahyr pylan ýyl Nohurdan getirdi. Ine bi terbaş, ine bi kişmişi. Şeýdip, ol on düýp üzümiň her düýbüniň taryhyny birin-birin gürrüň berýär. Gysgajyk iş wagtam şuň ýaly gürrüňlerle geçýär. Demirçi gelşi ýaly elini hiç ýere urman, diňe getiren çöregini gürrüňdeşi bilen iýip yzyna gaýdýar. Demirçi, her näme-de bolsa, bagyna hyzmat edýärdi. Etmeli işlerini ýetişdirip gutarýardy. Soňra bagyň içindäki diňi syryp süpürýärdi. Bejerer ýaly ýerlerini bejerişdirýärdi. Her ýyl ýaz çykandan soň, oň pişesi şody. Demirçi bagyndaky agaçlaryň her düýbüniň taryhyny bilýärdi. Emma şu dokuz düýp tuduň bir düýbi hakynda welin hiç zat aýdyp bilmezdi. Ol bir köp ýaşan garry tutdy. Oň biline iki adamyň gujagy zordan ýetýärdi. Onuň boýy, püri-pudagam ýogynlygyna laýykdy. Diňe onuň aşak düýbüne ýakyn bir ýerinde pide bolup içine baka hüňülen bir ýeri bardy. O köwekde her ýyl ýazyna hüýpüpik höwürtge edinerdi. Saz ussalary şol hünegi bahanalap, Demirçi, seň bu tuduň içi pide bolup haraplanjak. Wagty barka muny biz keseli. Hem muz, hem minnet. Biz mundan tamdyra ýasaly diýip, el kesip dilärdiler. Emma demirçi, Ýok, kakam pahyr bu öwülýä tutdyr diýerdi. Muny kesmek bolmaz diýip, hiç kime kesdirmezdi. Hatda her ýyl oýmak ýa-da oýmak ýarym gurçuk tohumyny tutýan aýalyny hem şo tuduň golaýyna eltmezdi, ýapragyny ýygdyrmazdy. Bir ýyl aýalynyň hemişeki ölçegde tutýan gurçuk tohumy şeýle joşgunly boldy. Gurçuklar ýaňy kiçi kyrkyna ýatanda, eýýäm ol sekiz düýp tudy zat goýman iýipdi. Şonda aýaly nälaç bolup, Demirçi, bolmasa şo tuduňy ýygaýaly-la. Ýogsa, uly gyrkyna ýatyp turýança gurçugymyz gyryljak diýdi. Demirçi bolsa, Äý, heleý, nähili-de bolsa bir alaç tap. Gurçugyňy atgulak diýen ýaly meýdan otlarly oňdurjak bol, o tuda azar berme diýdi. Aýaly biçäre çagalaryny yzyna tirkäp, atgulak ýygmaga başlady. Öň tut ýapragy bilen agyzlanan gurçuklar birinji gün atgulagyň ysyna kürtdürselerem, açlyga çydamadyk gurçuklar ertesi kem sokyny iýip başlady. Emma munça gurçuga atgulagam çydamady. Ahyr demirçi aýalynyň gurçugymyz öljek diýen ýigrenjine çydaman, Ýygsaň ýyg weli, ýekeje çybygynam kesme. Ýöne ýapragyndan ýyg diýip rugsat berdi. Rugsat berse-de berdi welin, demirçi şo ýyl başy agyrsa-da, ýa bir zady ýitse-de öz ýanyndan kakasynyň tudunyň kesilmeginden gördi. Hem gurçugym diýip öz günüme goýmadyň diýip aýalyna käýindi. Demirçi o tuduň taryhyny bilmese-de, bir zat hemme kişä bellidi. Şu köp ýaşan garry tut şu saparky ýaly her bäş ýyldan geçirilýän suw sanaşygynda, ýer bölünişiginde gaty köp sapar öz töweregindäki ýeri bijebaşy edipdi. Bu saparky bölüşikde ol ýene bijebaşy boldy. Iki sany çör bellenip, Çyrazly tahýanyň içine atyldy. Aksakgallardan biri tahýanyň agzyny. Ebşir tutdy-da, göýä köp zady bir-birine gatyşdyrýan ýaly tahýany silterläp ýaýkady hem, Al, oglum, çykar diýip, gapdalda duran ýedi-sekiz ýaşlaryndaky oglanjyga berdi. Oglanjyk näzijek gollaryny uzadyp, iki eli bilen tahýany ebşir tutup aldy. Şu wagt bir çetde oturan demirçiniň bolşuny söz bile düşündirer ýaly däldi. Diňe onuň tiz-tizden oturyp-turýany, heniz boýuny ýetirmedik köseleş sakgalyny sag eli bilen dyrmalap ýolýany açyk görnüp duran zatdy. Ikinji tarapda oturan Öwezmyrat batyryňam ynjalygy gaçdy. Tam-a biziň bijämize çykdy diýip, işikden geljek adamlary göz öňüne getirende, oňam ýüregi birden gürsüldäp berk urdy. Ýüregi yzyny kesmän bökse-de, o syr saklap bir oturyşyny üýtgetmedi. Her näme-de bolsa, bi galagoplyk uzaga çekmedi. Oglanjygyň näzijek goly tahýanyň içinden bir çöri çykardy. Gandym aksakgal çöri alyp seretdi-de, Biziň bijämiz diýip gygyrdy. Demirçi diňe şondan soň sakgalyndan elini çekip ýylgyrdy. Galan iki tire öz aralaryndaky paýlaşygy ertire goýup, bu gün öýli-öýüne dargady. Öwezmyrat batyr demirçi bile bile gaýtdy. Ol bije atylan wagty demirçiň özüni ýitirip üýtgänini aňlan boldy. Sen demirçi, ertir bije atylanda märekä gelme. Seň gelerligiň ýok. Öňem eňegiňde tüý ýok diýen ýaly, barjasynam ýolup tüketdiň. Uly iliň öňünde masgara bolduň diýip aýtdy. Demirçi hiç zat aýtmady. Ýöne ýüzi çapady ýaly gyzardy. Şo baryşlaryna demirçi ýolda öýüne sowuldy. Öwezmyrat batyram uzak ýöremän öýüne ýetdi. Gutlymyrat sany geçirilensoň arkaýynlanyp, soň bize atylýarka ýer bölünişilýän ýere-de barmandyr. Öz odur-budur işi bile gümra bolupdyr. Öwezmyrat batyr gelen wagtynda, ol iç-daş çykyp, ojuk-bujuk işler edip ýörşüne, Biziň tirämiz özüniň paýyny gidermez. Biziň tirämiziň haky giden däldir diýip, öz ýanyndan hümürdeýärdi we tiresiniň adyndan arkaýyn gürleýärdi. Oň bu gürrüňi Mamagül bilen Täzegülüň gozgan sowalyndan çykypdy. Şolara jogap ornuna aýdylýan geplerdi. Iki egninden basylýan ýaly agraslyk bilen ädim urup gelip, daş işikde aýak üstünde oturan Öwezmyrat batyra gözi düşenden, Gutlymyrat oň ýanyna ýegedekläp geldi. Batyr, ýeri böldülermi? diýip sorady. Bölýäler, diýip, Öwezmyrat batyr bir sözli jogap berdi-de, ýene öňküsi ýaly dymyp oturdy. Gutlymyradyň ýene-de oňa sorag beresi gelip, içi byjyklap durdy. Emma Öwezmyrat batyryň şeýle dymyp oturany üçin bu pikirinden el çekdi. Kim-de bolsa biri muň göwnüne degipdir. Bi häzir gaharly diýip düşündi-de, gürrüňini soňa goýdy. Ara ümsüm tukatlyk düşdi. Eger-de şu bolgusyzja tamjagazyň töwereginde öz başlaryna oýnap şowhun turzup ýören çagalar bolmadyk bolsady, onda bu jaý bir aý mundan ozalky bolşy ýaly sakçyň eňňeride taşlap giden sümelgesine meňzejekdi. Häzir onuň töwereginde janly hereket bardy. Aşyr, Geldi, Gutlymyradyň çagasy üç çaga öz başlaryna oýun gurap, gara başlaryna gaý bolup ýördüler. Häzir gyşyň örküjidi. Onuň mes bolup kükremeli wagtydy. Emma bu ýylyň gyşy gazap bolmady. Gyşyň günleri alabahar günlerine meňzedi. Şoň üçinem meýdan otlary gyşyň ortasynda gök salyp, ýorunja bolsa gyrçyma gelip ülpülläp otyrdy. Öwezmyrat batyr dagyň aňyrsynda gizlenip ýitip barýan güne baka gözlerini dikip, nämedir bir zadyň pikirini edip otyrdy. Iliň suw sanaşyk, ýer bölüşik gykylygy, özüne gerek gepinden artyk gürlemän ýören Mamagüle-de täsir eden bolara çemeli. Ol Öwezmyrat batyryň gelmezinden öň bu barada Gutlymyrat bile gürrüň edipdi. Ol häzirem Öwezmyrat batyryň geleninden bihabar. Biz hemişe şuň ýaly bölüşikde ilden galyp ýörüs. Iller düýnki bolan bäbegini öýerip, suw paý alýar. Oglumyz iki ýaşapdyr, ýene biz galdyk. Täzegülüň ogly ýaş ýarym. Biz bulaň hiç birinem suw etmedik diýip, içeride oturan ýeriň käýindi. Näme, bu galmagalla biziň hakymyz ýokmy? Ýogsa bileňokmy hakyň ýokdugyny? diýip, Öwezmyrat batyr daşardan jogap berdi. Eliňdäkini almasalar, Hudaýa şükür et-de otur öýüňde. Galmagalyň nämäň üstünde turýanyna düşünmän, öýüňde oturan ýeriňde agzyňa gelenini urýaň. Galmagalyň nämäň üstünde bolýany mälim. Iliň galmagaly ýeriň-suwuň üstünde, öz hakynyň üstünde. Iliň galmagaly seň tamyň bile demirçiň bagynyň üstünde. Başga zadyň üstünde däl diýip, Öwezmyrat batyryň aýdan sözi Böýüň maşgalasynda gozgalaň döretdi. Mamagül tamyň işigine gapy ornunda tutulan kilimi serpip daş çykdy-da, O nähili biziň tamymyzyň üstünde galmagal bolýa, batyr? diýdi. Biziň tamymyz bilen iliň näme işi bar? diýip, Gutlymyradam gelip, Öwezmyrat batyryň agzyna aňkaryldy. Iliň işi gaýdypdyr, diýip, Täzegülem hüňürdäp öýden çykdy. Biziň tamymyz bilen demirçiň bagy duran ýerini bijabaş etdi. Bije atyşylmaly boldy, diýip, Öwezmyrat batyr düşündirdi. Ýeri onsoň, bije atdylarmy? diýip, Gutlymyrat howlukmaçlykly sorady. Atdylar. Biziň gapdalymyzyň bijesi çykdy, diýip, Öwezmyrat batyr jogap berdi. Ertir iki tire öz arasynda bije atyşmaly boldy. Oň bu sözünden soň Gutlymyrat az-kem ynjaldy. Ertirem biziň tirämiziň bijesi çykaýsa-ha, bagtymyzyň getirdigi. Onda jaýly ýerimizi özümize bererler diýdi. Öwezmyrat batyr ýylgyrdy-da, Haý, Gutlymyrat, bizi syrtymyzdan satan, bizi öldürjek bolan öz tirämiziň adamlary dälmi näme diýdi. Onda-da iň ýakyn garyndaşlarymyzdy. Sen ýene şolardan hantama bolýarsyň. Onsoňam biziň tirämiziň içinde 25 serkar bar. Her serkaram şu ýeri bijebaş edip bije atjaklar. Bardy-geldi, şu ýer başga biriniň bijesine düşäýse, bizi şu ýyl gyş çykýança-da goýmazlarmy? diýip, Mamagül alada bilen seslendi. Ýogsa näme? Elbetde, bir günem goýulmarsyň. Gapyňdan gelip, şu jaýa maňa düşdi diýenlerinden soň, çagalaň elinden tutup, goşuňam arkaňa göterip, çykybermeli borsuň. Öwezmyrat batyryň bu sözlerini eşiden Mamagül dagy beter gaýgylandylar. Bular şeýle bir tukat boldular. Hatda il bilen birlikde Gökdepe galalaryny taşlap gaçanlarynda-da şeýle gaýgyly, şeýle tukat bolmandylar. Öwezmyrat batyr bularyň şeýle gaýgyly ýagdaýa düşenlerini görüp, olara göwünlik berýän äheňde gürrüňini dowam etdi. Dünýäde adama boýun burmak gerek däl. Eger ahyrda şu ýer öz serkarymyzyň bijesine düşüp, serkarymyzyň içinde-de özüme ýakyn adama, kakam bile deň görüp ýören adamym Gandym kakama düşse-de, şu ýer-ä meň bijäme çykdy diýen sagadyny tamdan çykarys. Iň bolmanda muň üstüniň agajyny alyp gidip, özümde düşen ýerde küme edineris, ýerdöle edineris. Garaz, gyş çykynça mydar ederis. Ony hiç alada etmek gerek däl. Ýöne demirçiňki kynrak. Oň birnäçe ýyllap zähmet çeken bagy galjak. Onda Gutlymyrat, Oňam tärini taparys diýdi. Oň ümezleri ýaş. Olary täze ýerine göçüreris. Başga agaçlaryndanam göçürer ýalysyny göçüreris. Bu ýyl gyş maýyl, geljek ýyl demirçiň täze ýerem bagly bolar. Ine şunyň jaý maslahat, diýip, Öwezmyrat batyr oň pikirini goldady. Göçürip äkidip bolmajagynam kümelik üçin, odun üçin kesmek gerek. Şo ýerde demirçiniň öz zähmetinden emele gelen agaçdan hiç zat goýmaly däl. Diňe ata-babadan bäri gelýän garry tut şo ýerde galsyn. Öwezmyrat batyr gollandan soň, öz tapan pikirinden monça bolan Gutlymyrat, Hakyt şeýtmeli. Men oň tärini taparyn diýdi. Tärini tapmasaň, eňegiňdäki barja gylyňam ýolup tüketjek ol diýip, Öwezmyrat batyr bije atylan mahalyna demirçiň bolşuny gürrüň berip başlady. Mamagülem özi bilen oglanlykda basdaş agasynyň gaýgyçyl-aladaçyllygyny gürrüň berip, Öwezmyrat batyryň sözüniň üstüni ýetirdi. Bije atylan ýerde bolan bolsa, bu gije oň ukusam tutmaz diýdi. Şu wagt zowzullap bir ýerde oturyp bilýän däldir. Ine görersiňiz, indi nätsemkäm diýip, bir demden şu ýerde geler. Demirçiň bolşuna gülüşmek bilen ara biraz şatlyk aralaşan ýaly boldy. Öňki tukatlygy ýatlaryndan çykardylar. Çagalaram oýunlaryndan boşap gelip, ata-enelerine güýmenje boldular. Hemmeler jaýa ýygnandylar. Mamagülüň aýdyşy ýaly, ara köp wagt salman Demirçem geldi. O gelip gaýgyly görnüşde dymyp oturdy. O bu sapar indi nädeýin diýmese-de, oň gamly görnüşinden bu sowal açyk aňlanyp durdy. Arma gör, demirçi! diýip, Gutlymyrat habar gatdy. Öwezmyrat batyryň beren gürrüňi ýadyna düşen Mamagül bolsa, Demirçä şu gün bir zad-a bolupdyr. Hemişekiligi ýok diýip, saklanyp bilmän güldi. Demirçä näme bolandyr öýdýäň? Şo öňki demirçidir-dä diýip, Öwezmyrat batyr sypaýyçylyk etdi. Oglanlardan biri bije atylýan wagtda demirçi duran ýerinde öz sakgalyny tüýdüp gutardy diýýärdi welin, her neneň beýle däl eken diýip, Mamagül demirçä degmegini dowam etdi. Bulaň ýüreginiň giňligini aňlan demirçiňem ýüregi giňäp başlady. Başga ýagyň bolmasa, Babadaşyň ýokmudy diýen ýaly. Şu Mamagülüňem meň bilen basdaşlygy galman geçjek. Iliň sakgaly bilen näme işiň bar diýsene. Näme etsem, öz sakalym diýip, çalaja gülümsiredi. Soňra Gutlymyrat ýaňky özleriniň gelen kararyny Demirçä gürrüň berdi. Demirçi olaryň bu maslahatyny makullady. Şondan soň ýüregi mazaly ynjaldy. Öýüne gaýdyp, arkaýyn uklady. Ertesi jemagat ýene bir böleşik meýdana çykyp, iki tire ýeri deň ikä bölege bölüp bije atdy. Munda-da Öwezmyrat batyrlaryň tiresiniň bijesi çykdy. Soň serkaryň aksakgallary ýerlerini suwa bölüşdirdiler. Ýene-de bije taşlamakçy boldular. Şo wagt kimdir biri, Öwezmyrat batyr bilen demirçiniň öňki ýerini özlerine goýaýmak gerek diýdi. Onda ýene biri, Bije atmasyny atalyň, ýöne şo ýer kime düşse-de, ýene gaýdyp olaň ýerini özüne beräýsin diýdi. Öwezmyrat batyr aslynda Seýitmyrat beg bilen serkardaşam däldi. Eger-de serkarda Seýitmyrat beg hileli adam bolan bolsa, beýle gürrüň tapyljagam däldi. Ýöne Öwezmyrat batyram öz göwnündäkini aýtdy. Adamlar, bije atyň keýpden çykyň. Sebäbi toprak köpçüligiňki ahyry. Ýöne topragyň üstündäki öz zadymy götersem sizem ynjamaly dälsiňiz. Aý, bije atyp durmagyň geregi ýok-la diýip ýene biri gygyrdy. Ahyr şo wagta çenli sesini çykarman duran Gandym aksakal gürrüňi bir ýaňarak etdi. Şu uly iliň içinden bijämiziň gygyryp çykyp gelmegi şolaň bagty üçin bolan zatdyr. Bije atyp durmaň-da, Öwezmyrat batyr ile demirçiň ýerini özünde galdyryň. Onsoň bijäni galan ýerlere atyň. Öwezmyrat batyryň tabşyrygyndan soň, bije atylýan ýere barmakdan saklanan demirçi Gutlymyrat öňki ýerlerini ýene özlerine galdyrandygyny buşlanda, begenjinden ýaňa iki bolup bilmedi. Youtube Mirasym kanaly. Mertlik hem mekirlik. Bu bir beýik dagyň öňündäki baýyrlaryň etegindäki giň seleň meýdandy. Beýik baýyrlaryň biri böwse bolup, o böwse garşydaky garalýan beýik daga baka uzalyp gidýärdi. Şu giň ýaýlymly meýdanyň ortasynda durup syn etseň, garşyny kesip geçýän beýik dag gündogarda hem, günbatarynda hem görünýärdi-de, üç tarapyňam halkalaýyn gurşap alýardy. Gaýra tarapyňda bolsa, uzak daş bir ýerde mele reňk ürgün depeler seňňerläp salgym atyp görünýärdi. Şu giň meýdanyň orta gürpünde bir beýik depä meňzeş merz bolup duran köne gala seňňerläp otyrdy. Pugta synlaňda, aslynda şu galanyň aşagyndaky üstüniň aýtymy giň depäniň hem haçanam bolsa gadym bir zamanlarda üstündäki gala ýaly gala bolandygyny, belki ondan-da uly, köşki-eýwanly, köp ymaratly bir şäher bolandygyny aňlamak bolýardy. Soň o gala ýa-da şäher ýykylyp-ýumrulyp, üsti giň aýtymly bir depä öwrülip gidipdir. Onsoň adamlar şo depäniň üstünde ýene gala salypdyrlar. Indi o gala-da könelip ýykylyşyp, depä öwrülmäge başlapdyr. Şol ýaýlymly giň depäniň üstünde iki sany alty ganat ak öý gümmezekläp otyrdy. Ol öýleriň biriniň işiginden asylan ak, gyzyl, ýaşyl reňkli, süýr depesi goşa kelleli bürgüt nyşanly baýdak şemalyň ugruna pasyrdaýardy. Depäň üstünde şu iki öýden başga birnäçe çadyr-da bardy. Depäň daş-töwerek düýbünde dikilen ownukly-irili çadyryň derdinden taýak atsaň ýere düşjek däldi. Çadyrlaryň arasy bolsa adamdan ýaňa ala gymyrsady. Şu wagt şu depäniň üstünde hem eteginde şeýle bir şowhunly hereket gaýnap joşýardy welin, şeýle desgaly görnüşe bu depäniň hiç wagt ýüzi düşmändi. Bu depäniň töweregini alyp ýatan toply-tophanaly agyr goşun general Skobelewiň goşunydy. Ol Gökdepäni alandan soň, ýene sürüp birnäçe günden soň şu meýdana, Aşgabada gelipdi. Şu seleň ýerde birnäçe wagtlap durmagy, birnäçe çäreler görlenden soň bolsa, Mara baka ýöriş etmegi ýüregine düwüpdi. Gökdepe alnandan soň basym Dykma serdar bilen Seýitmyrat beg başlyklaýyn tekeleriň han, serdar, batyr lakamyny dakynanlaryň birnäçesi öz göwnüne laýyk gören sowgat-sylagyny göterip, Skobelewiň öňünden çykypdylar. Onuň öňünde baş egip bil büküpdiler. Bi gümmezekläp oturan iki sany awy hem şonda Seýitmyrat beg tarapyndan getirilen sowgatlardandy. Skobelew öňünden çykyp, bil büküşip duran adamlara birin-birin seredip çykdy-da, Ýagşy, ýagşy diýdi. Öz adamlaryna getirilen sowgatlary ýygnamagy buýurdy. Ol iki elini syrtyna tutdy-da, gelen adamlary ýamaşganyň synlamaga başlady. Her haýsynyň ýanyna baryp, boýdan-başa nazaryny geçirdi. Ahyry Dykmanyň ýanyna baryp, oňa synam etmän yzyna dolandy. Ol öňräge ýöredi-de, ýene öwrülip olara nazaryny dikdi. Bir zatlar aýdyşdyrdy. Ol iň soňky jümlesini gapdalynda duran kawkaz geýimli, daýaw hem syratly adama ýüzlenip aýtdy. O duran syratly adam özüniň çalgyrt, emma aýdyň hem düşnükli sözleri bilen Skobelewiň sözlerini Dykma serdar daga düşündirdi. Beýik baýarymyz, bu gelenleriňiz siziň hemmäňiz däl. Başga galan serdarlaryňyz hem batyrlaryňyzam bar. Ertir hemmäňiz geliň diýip aýdýar. Düşüniklimidir? Hiç kimden seda çykmady. Bir salym dymyşlykdan soň kawkaz geýimli gaýtalap sorag berdi. Ýa düşnükli dälmi? Düşnükli, diýip kimdir biri seslendi. Emma bular göýä hantamaçylygy bolan dilegçi ýaly bir duran ýerlerinde saýyl bolşup durdular. Skobelew dilmajyna ýüzlenip ýene nämedir bir zatlar diýdi. Dilmaç bu gezek oň sözlerini Dykma serdara ýüzlenip terjime etdi. Serdar, beýik senden soraýar. Aýdanlarymyz düşnüklimi diýýär. Dykma serdar ysgynsyraga-da, ardynjyrady-da, Hawa, öz-ä düşnükli diýdi. Dilmaç, Düşnükli bolsa, beýigiň diýenlerini ediň diýdi. Bular hamala toýa gelen myhman ýaly ine-gana atlaryny daňdyryşyp, sowgatly ýüklerini düşürişdirip, bir ýerde arkaýyn boljakdylar. O diýenlerem bolmady. Onsoň atlaryna münüp, kowlan ýaly bolup gaýtdylar. Iki-ýeke tapan-tupan diýen eden dost-ýarlarynam ýanlaryna goşup, bular ertesi ýene geldiler. Ýene düýnki jogap bile yzlaryna gaýtaryldylar. Ertesi ýene sanlaryny birneme artdyryp geldiler. Bu sapar welin Skobelewiň ýaman gahary geldi. Edil guduzlan ýaly bolup, Dykma serdara dazaryldy. Hatda onuň sakgalyndan tutup çekibem goýberdi. Şonda-da Dykma serdar hemişeki bir durşuny saklap durdy. Onuň gapdalynda duran Seýitmyrat begiň welin endamyna galpyldy aralaşyp, dyzlary titräp başlady, ysgyn mydardan gaçdy. Skobelew, Dykma serdary eden abaý syýasatynyň ondan birini Seýitmyrat beg eden bolsa-da, o duran ýerinde galpyldap çaşjakdy. Skobelew bu sapar azm uran wagty dilmajyna-da ýüzlenmändi. Bu duranlar onuň aýdanlaryna düşünmeseler-de, düýp manysyny aňýardylar. Skobelew özüne ýüzlenip aýtmadyk bolsa-da, dilmaç oň aýdanlaryny Dykma serdar daga düşündirdi. Beýik, meň garşyma çykyp urşan adamlar siz däldiňiz diýýä. Eger ýeke siz bolan bolsaňyz, men galany bir eýýäm alardym diýýä. Maňa şo meň bilen dogry durup urşan adamlar gerek diýýä. Hany ol gyratly, ak telpek ýigit? Hany doratly, gyzyl balak ýigit? Hany ol demir gyratly, togalak ýigit? diýýär. Dilmaç ýene-de birnäçe batyr ýigitleriň atynyň reňkini, geýimini salgy berip sanaşdyrdy. Siziň olary bu ýere getirmänligiňiziň bir emmasy bar diýýär, beýik. Tilkilik, mekirlik etjek bolýaňyz diýýär. Siz şol adamlary alyp gelmeli diýip aýtdy. Dilmaç Skobelewiň aýdanlaryny düşündirenden soň, Dykma serdaryň hinine suw gitdi. Bular ýene atlanyp ýola düşdüler. Dykma serdar bir agzam geplemän ýol boýy pikir edip barýardy. It gedaýdan gorkar, gedaý itden diýen ýaly, aslynda Skobelewiň beýdip ýörmeginiň başga sebäbi bardy. Bularyň özleri gelip bize boýun bolan kişi bolýarlar. Uruşgan batyrlarynam ýeňsämizden goýberip, bizi gyrmakçydyrlar. Bularyň niýeti bozukdyr diýip gorkýardy. Onuň bu pikirini daş-töweregindäki ofiserlerem tassyklaýardylar. Hususanam polkownik Gorodekow Bu çöl gurtlaryna janlanmak bolmaz diýip, öz diýenine tutup otyrdy. Oň üçinem Skobelewiň şol uruşgan batyrlaryň uruşy taşlandyklaryna göz ýetiresi gelýärdi. Muny olaryň özüni görüp, öz dillerinden eşidesi gelýärdi. Olary öz ýanyna çekmegiň, ulanmagyň pikirini edýärdi. Dykma serdaryň bolsa öz aladasy özüne ýetikdi. Ol öz ýanyndan Aýarsakgal özi bilen ýüzbe-ýüz durup urşan adamlary bizden gowy görýän bolara çemeli. Elbetde olary gowy görýär. Olary gowy görýändigini meň sakgalymdan tutup çekmegem görkezýär. Eger ol meň eden hyzmatlarymyň gadyryny bilýän bolsa, meň sakgalymdan tutup silkmezdi. Indi gel-gel Öwezmyrat batyr bulaň ýanynda bizden abraýly boldy duruberdi. Belki ony ulaldarlar. Belki oň egnine çinem dakarlar. Ah, sen Öwezmyrat! Seň bir ýoguňa ýanar ýaly çäre tapmasam boljak däl, diýip pikir edýärdi. Näme etjegini bilmän, içini hümledýärdi. Dykma serdaryň ýol boýy pikir edip barmagy oň ýoldaşlarynyňam ýüregini gysdyrýardy. Bu takatlyga has beterem Seýitmyrat beg darygýardy. Ol, Dykma, baýaryň beý edip ýörmesi nämedenkä? Munuň bir emmasy-a bardyr. Ony sen bilmeýärmiň? diýip gürrüňe başlady. Dykma serdar ýene bir salym dymyp ýöredi-de, birden atynyň başyny çekdi. Adamlar, öz gözüňiz bile gördüňiz. Men äli türkmen öwlady üçin sakgalymdan tutdurdym. Her hili masgaraçylyklar gördüm. Ýene men ýigrenji bolýan, diýdi. Ondan janygyp bu zatlaryň sebäbini düşündirmäge durdy. Ine Seýitmyrat şaýadym. Men bir wagt aýdypdym, şu Öwezmyrat batyryň orslar bilen arasy bar. Onda-da iň beýigi bile diýip. Aýda-aýda halys dilim gurady. Ine indi gördüňizmi? Orslaryň iň beýigi şo gyratly ak telpek gelmese, başgaňyzyň geregiňiz ýok diýip dur. Şolam Öwezmyrat batyr bolmaly. Henizem bir pille. Biz bir ýol tapyp, Öwezmyrat batyryň ýoguna ýanmasak, o hökman barymyzyň ýogumyza ýanar. Şuny nähili görýäňiz? Bulaň içindäki birdir-ikidir Öwezmyrat batyr bilen duýgudaşlyk edýänlerem, şundan soň ondan bütinleý diýen ýaly dändiler hem Dykma serdaryň aýdanyna ynandylar. Olaň her biriniň ýüreginde Öwezmyrat batyrdan basymrak dynmak, oňa kast etmek islegi joşup başlady. Olaň hemmesi bir agyzdan Dykma serdara, Seňki dogry diýip jogap berdiler. Şondan soň Dykma serdar olaryň öz diýeninden çykmajakdygyna göz ýetirip, özi çetde durup, kişi eli bilen ot gorsamaga başlady. Ýoldaşlaryna garap, Men bu ýerde galaýyn. Siz gidiň-de, Dykma siziň üçin orslarda girew otyr. Siz barmasaňyz ony goýberjek däller diýiň. Şeýtmeseňiz, olara gitmez diýdi. Olaň näme diýse etmäge taýýardygyny eşidenden soň, kimiň kimiň ýanyna gitmelidigini aýdyp, birnäçe atlyny ýola saldy. Dykma serdar Seýitmyrat begi öz ýanyna çagyryp, oň bilen aýratyn gürleşdi. Özüniň Hal mollanyň ýanyna gitjekdigini, onuň ýanynda görjek çärelerini, Hal molla berjek wadalaryny gürrüň berdi. Oň özüne-de birnäçe ýumuş tabşyrdy. Öwezmyrat batyryň ýanyna baryp, ony hem gitmäge yrmagy-da Seýitmyrat begiň boýnuna ýükledi. Şondan soň il arasynda Serdar hem batyrlar üçin orslar Dykma serdary girew saklap otyrmyşlar. Eger olar barmasalar, Dykma serdar öldüriljekmiş diýen habar ýaýrady. Bu habar atly-abraýly adamlar gelip aýdansoň, Gulbatyr serdar, Öwezguly serdar ýaly serdarlar hem Skobelewiň ýanyna gidýän wekilleriň hataryna goşulyp gitdiler. Ýöne Öwezmyrat batyry gitmäge yrmak Seýitmyrat bege başartmady. Seýitmyrat beg Öwezmyrat batyryň ýanyna baryp, Batyr, şeýle ýagdaýlar bar. Senem ors baýarynyň ýanyna barmasaň, boljak däl diýip gürrüň berdi. Emma Öwezmyrat batyr oň özüniň üstüne gygyrdy. Eger men barmamda, asman bilen ýer tapyşýanam bolsa men, sen meň gapymdan gelme diýdi. Düşündiňmi? Eger indi gaýdyp gapymdan geläýseň, hökman çaparyn. Düşdüňmi? Git binamys! Öwezmyrat batyr ony urjakdy. Emma şo wagt onuň işiginde Gandym aksakal otyrdy. Öwezmyrat batyr şondan utandy. Seýitmyrat beg, Gandym kaka, görýäňmi muň aýdýanyny? Dilegi düşüp, gapydan baranda, kimiň kimdigini bilerem welin, şu wagt agzyna geleni aýdyp dur-da. Başyna iş düşende garyndaşyny tanar diýip, Gandym aksakala ýüz tutup boýurgandy. Gandym aksakal bolsa, Beýle gürrüň aýdýan adamyň saňa dilegi düşmez, hanym. Bar öz ugruňa oýnaber diýip, gaýta Seýitmyrat begi bir nakys akmajyk çaga hataryna tutdy. Gandym aksakalyň agyz uluňyny aňan Öwezmyrat batyr, Sen gözümiň öňünden tizräk git. Bolmasa elim degse gaty deger saňa. Haýal etseň, hökman çaparyn seni diýip hemle urdy. Seýitmyrat beg rejäň geň däldigini bilip, ýok bolup gitdi. Şondan soň Dykma serdar bilen Seýitmyrat beg Öwezmyrat batyryň garşysyna ellerine gelen çärelerini görüp başladylar. Skobelew Aşgabady alandan soň, Ahal tekeleriniň lap edeni onuň töweregine ýygnandy. Skobelew her gelenden Öwezmyrat batyr hakda soraýardy. Dykma serdar Seýitmyrat beg tarapyndan mazaly gandyrylan adamlaryň hemmesi edil dildüwşen ýaly, Öwezmyrat batyr entek gylyjyny taşlanok, özüni ýeňlen hasaplanok, heniz oň hyrşy bar, oň niýeti bozuk diýip jogap berýärdi. Emma olar özleriniň berýän uzyn gürrüňleriniň içine öz-özlerine garşy gidýän ýerleriniň bardygyny bilenokdylar. Skobelew şol öz-özlerine garşy gidýän özlerinden many çykarýanlaram öýdenokdylar. Olar Öwezmyrat batyryň hyrşy bar. Ol entek ýaragyny taşlanok diýip tekrarlasalaram, Skobelewiň Öwezmyrat batyr Mara ýa-da başga bir ýere gitmek hyýalyny edenokmy diýen soragyna. Ýok, ol öýünde ýatyr. Gaýta, Mara gitjeklere-de gitme diýýär diýip, edil şu meselä gezek gelende sadalyk bilen jogap berýärdiler. Skobelew şu hili gürrüňleri eşidenden soň, eger Öwezmyrat batyryň urşy dowam etdirmek niýeti bar bolsa, ol öýünde ýatmazdy. Diýmek, oň niýeti bozuk däl diýen netijä geldi. Özüniň iň ýakyn janyny ynanýan adamy hem dilmajy Kawkazlyny Öwezmyrat batyryň üstüne ibermegi ýüregine düwdi. O dilmajyny ýanyna çagyrdy-da, Sen ozalam şular ýaly işde işeňňirlik görkezdiň. Indi sen Öwezmyrat batyryň ýanyna-da gidip gel. Dogry, oň gylygy çylşyrymlyrak. Ýöne her näme-de bolsa, Kawkaz adamlarynyňkydan üýtgeşik ýeri gaty az. Sen bir ýol bilen onuň ugruny tapdy-da, alyp gel diýip, ony Öwezmyrat batyryň üstüne iberdi. Seýitmyrat beg bilen Dykma serdar bolsa, özleri bir agyz söz aýtman, başgalaň dili bilen Öwezmyrat batyry Skobelewiň ýanynda ýamanlaýyşlaryna ynanyp, munuň üçin öz ýanlaryny hoşal bolup ýörüşlerine, Öwezmyrat batyryň üstüne ýörite adam ugradylmanyndanam habarsyz galdylar. Ýeriň-suwuň üç-dört güne çeken jedelli sanaşygyndan soň arkaýynlaşan Öwezmyrat batyr, duldan asylgy duran gylyjyny alyp, süpürdi, ýaglady. Jöwher gylyjynyň tygyny gynyna saldy-da, ýene duldan asdy. Onuň bu saparky gylyç asyşy hemişeki asyşyna meňzemeýärdi. Nähilidir üýtgeşik hereket açyk görünýärdi. Ol ýönekeý gaýyş bagynyň çatrygy tylla gülbent bilen mäkämlenen gylyja baka hyrydar göz bile seretdi. Gaýyş bagyna boýdan-başa düzülen kümüş gyýaklaryň arasynda tylla gülbent daň saz berip barýan wagtlary owunjak ýyldyzlaryň arasynda lowurdaýan daň ýyldyzyna meňzeýärdi. Öwezmyrat batyr göýä gylyjyny bir meýdanda taşlap, Onuň bilen ömür-baky hoşlaşyp aýrylyşýan ýaly, iç işikde durubam ony ýaňadanam bir sapar synlady. Ondan alňasaman daş çykdy. Iým iýip duran gyrat eýesiniň söýgüli gylyjyndan el çekip çykanyny duýan ýaly, torbaly kellesini bulap her hili hereket etdi. Öwezmyrat batyr, At gazykda, gylyç dulda durmaly boldy diýip, ýuwaşja hümürdedi. Gutlymyrat iki syýyny biline çalyp, telpegini bir gapdala taşlap täze ýeten ýer paýlarynyň içinde işläp ýördi. Ol ýetişibildiginden pil bilen ýer peşäp, öz mellekleriniň çägine pel çekýärdi. Öwezmyrat batyr atynyň torbasyny aýyrdy-da, Gutlymyradyň ýanyna bardy. Sen ýadansyň. Pili bir salym maňa-da ber diýdi. Emma Gutlymyrat, Ýok, ýog-a, batyr. Entek sen eliňe pil alma, gürrüň etmäweri. Ýaralaryň ýagşy gutulsyn diýip, garşy çykdy. Öwezmyrat, Meň ýaralym gutulyşypdyr diýse-de, Gutlymyrat şo bir diýenini tutdy. Şo ýer-suw sanaşygynda-da iki-üç gün bassyr meýdana çykdyň weli, ýaralaň azarmyka diýip uly gaýgy etdik. Özüňe-de zadam diýip bilmedim. Batyr, sen entekler gymyldajak bolma. Bolmajagyna göz ýeten Öwezmyrat batyra, Ony eýlet, muny beýlet diýip, Gutlymyrada maslahat bermekden başga ýol galmady. Öýlerinde Öwezmyrat batyr bilen Gutlymyradyň arasynda diňe ýekeje piller bardy. Öwezmyrat batyr öz ýanyndan, Indi piliňem gerek ýeri boljak. Demirçä bize bir pil ýasap ber diýmeli diýip oýlandy. Bir meýdan aýak üstünde oturyp, Gutlymyradyň işini synlady. Ýa oturmak ýüregine düşdi. Ýa-da Gutlymyrada haýpy geldi, ol bir salymdan soň, Aý, Gutlymyrat, bu dünýäň işini birden gutaryp bolmaz, ýör gaýdaly. Dem-dynjyňy alarlar. Soňrak ýene gelip işlärler. Bir işi irginsizlik ýeňer diýdi. Batyr, sen öýe bar. Men şujagaz ýerimi bitirip baraýyn diýip, Gutlymyrat ony öýe ugratdy. Öwezmyrat batyr ýaňy öýe ýetip, işikden giripdi welin, obanyň ileri çetinden on-on bäş atly göründi. Bu atlylaryň öňüne düşüp gelýäniniň egnindäki çini, guşluk galyp barýan günüň aşagynda ýalpyldaýardy. Şo üýtgeşik atlylar obanyň bir çetine aralaşanda, obanyň uludan-kiçä ähli itleri baş göterip, özleriniň bar güýji bilen bogazlaryna sygylgyndan şolara baka üýrüp hem topulyp başladylar. Obanyň içinde gowga turuzdylar. Oýnap ýören oglanjyklar, Ors gelýä! diýşip, öýli-öýlerine çatmaly-çatmalyna gaçyp girdiler. Daşda-içde öz işleri bilen bolup ýören aýallar-da öýlerine kürsäp urdular. Öýde oturan erkek kişiler bolsa daş çykyşdylar. Bir çiynini ýalpyldadyp gelýän Skobelewiň Öwezmyrat batyryň üstüne iberen ynamdar dilmajydy. Ol obanyň çetine gelende, Öwezmyrat batyryň öýüni sorady. Öz çatmasynyň işiginde duran bir adam, Ha, görnüp oturan tam diýip salgy berdi. Ol indi soragsyz dogry şo tamjagaza tarap sürüp barýardy. Gutlymyrat piline söýendi-de, gara görnüm ýerden gelýän atlylara syn etmäge durdy. Ol bir meýdan gözüni aýyrman synlandan soň, atlylaryň dogry özlerine baka sürýändiklerini aňlap, Pirini gapdalyna tutup öýe bakalgady. Dogry Öwezmyrat batyryňka sürülýändigini gören oba adamlaram özler-ä batyryňka baka barýarlar. Hernä eýgilik bolsun-da diýşip, howatyrlanyşyp başladylar. Kim bilýä? Bir şugul batyr ýamanlandyr diýýänem bardy. Gutlymyrat ylgap işige bardy-da. Batyr! diýip haslap demini aldy. Atly orslar göni biziňkä baka gelýä. Beýiklerem öňlerine düşüp gelýä. Gelsere gelsin-dä. Gutlymyrat, belki, işler, dertler bardyr diýip Öwezmyrat batyr äwmezlik bile jogap berýän ýalydy welin, sözüniň ahyrynda, Näme dogry biziňkä gelýämi diýip, soramagy onuňam ýüreginde az-kem howsala peýda bolanyny aňladýardy. Hawa, hawa, batyr. Gylyjyňy zadyň guşansaň nädýä? Heniz wagt bar diýip Gutlymyrat gyssanmaç gürledi. Uly howsala düşen Mamagül bilen Täzegül egrip duran ýüňlerini taşlap, aňkarylyşyp oturdylar. Öwezmyrat batyr bir oturyşyny üýtgetmedi-de, Men indi gylyç guşanmagy taşladym, Gutlymyrat, diýip, oň ýüzüne seretdi. Onda näme iş etmeli bolarys ahyry, diýip, Gutlymyrat howsalaly bir ses bilen sorag berdi. Öwezmyrat batyr, Başa näme gelse görübermeli bolarys, diýdi. Eli işe barman oturan Mamagül umytsyz seslendi. Eýgilik bol-a. Özleri her kim ýurtly-ýurduna barmaly diýip, jar çagyrdybam şeýle edilermi, janlarym? Öwezmyrat batyr daş çykdy. Gutlymyradam oň yzy bilen çykyp, oň arkasynda durdy. Atlylar eýýäm alkymlap gelipdiler. Tama ýetmäge on-on bäş ädim galanda, atlylaryň öňüne düşüp gelýän beýik ýeňillik bilen atdan düşdi. Ol atyndan düşüp-düşmänkä yzkylaň biri gelip, oň atynyň jylawyny elinden aldy. Ol beýik atdan düşdi-de, Öwezmyrat batyr salowmaleýkim diýip, göýä Öwezmyrat batyr bilen ençeme ýyllap dost bolup gezen adam ýaly salam berdi. Görüşmek niýeti bilen iki elini serip, işikde sanjylyp duran Öwezmyrada tarap giň ädim ätläp ugrady. Ol Öwezmyrat batyr bilenem, Gutlymyrat bilenem elleşip görüşdi-de, Batyr, biz-ä seňkä myhman geldik diýdi. Köp ýagşy. Hoş gelipsiňiz, diýip, Öwezmyrat batyr bir hili utanyşly ýagdaýda eýlesine-beýlesine seretdi. Ol, ilki bilen myhmanlary nirde oturdarkam diýip gaýgy etdi. Soň bulara söwşi nirden taparkam diýip pikir etdi. Onsoň myhmanyna ýüzlendi. Biziň jaýymyzyňam ugry ýok. Eger myhmanlar aýyplaşmasa, daşardan oturybersek niçik bolýar? O beýik, batyr, aýby bolmaz, köp ýagşy diýip, göwnaçyklyk bilen gürledi. Gutlymyrat düşek çykarmak üçin eýýäm öýe giripdi. Ol, Bize Hudaý bakdy. Ine, iň beýigiň özi öz aýagy bile myhman geldi diýip, Mamagül bilen Täzegüle buşlady. Gorkudan ýaňa bogazlary tüýdüge dönen Mamagül bilen Täzegül diňe şundan soň arkaýynlaşdylar. Aman batyr gelende, owadan gyzyl gülli bir keçe getiripdi. Şol abraýlaýdy. Bolmasa bulaň içerisinde ile meňzeş bir düşegem ýokdy. Gutlymyrat ullakan keçäni gujaklap çykardy-da, işikdäki sekiň üstüne düşedi. Howsala düşen adamlaram töwerekden ýygnanyşyp başladylar. Gandym aksakgal hemme kişiden öň gyssanyp geldi. Ol aljyraňňy hally aňyrdan gelşine nämedir bir zatlar diýmäge synandy, emma Öwezmyrat batyr, Gandym kaka, elimiziň ýukarak wagty myhmanlar üstümizi basaýdy. Biz-ä nätjegimizi bilmän durandyrys diýip, ondan öňürtdi. Aňyrdan gelen beýik gazaba çykyp gelmändir-de, men myhman diýip gelipdir. Gandym aksakgal muňa dessine düşündi, arkaýynlaşdy. Hanym hiç gyssanmagyn, elimiz ýuka däldir. Gelen myhmana zat tapylar diýdi. Soňra Gutlymyrada tarap öwrüldi. Gutlymyrat, bar öýden şo uly halyny alyp gel. Oglanlara-da aýt, dessine şo öweji getirip soýsunlar diýip buýurdy. Gutlymyrat çaltlyk bile gitdi. Ol aradan salym geçmäkä ullakan halyny getirip keçäň gapdalyna ýazdy. Heniz myhmanlaram, öý eýelerem hemmesi aýak üstünde durdy. Myhman ataňdan uly diýen atalar sözüni bek saklap, her kim myhmanlaň oturanyna garaşýardy. Baýar, düşek üstüne geçiň, diýip, Öwezmyrat batyr eli bile orun görkezdi. Gelen beýik halylaň üstüne geçdi. Onuň yzyndan Gandym aksakgal köwşüni çykaryp, halyň üstüne geçdi hem gelen beýigiň gapdalynda oturdy. Töwerekden ýygnanan ýaşulularam çem gelen ýerlerine oturyşdylar. Ýaş ýigitleriň daş-töwereklerde bolup duruşlary, näme buýursaňyz, biz bitirmäge taýýar diýip durana meňzeýärdi. Öwezmyrat batyr Mamagül bilen Täzegüle nämelerdir bir zatlar tabşyryşdyrdy. Eýýäm iki sany ýigit semiz öweji getirip soýmaga başlady. Ýene birki sany ýigit ojak gazýardy. Gutlymyrat bir ýigit bilen ullakan gazany gerňäp gelýärdi. Heniz aýak üstünde duran Öwezmyrat batyr, işleň ýola düşüp ugranyny görüp myhmanynyň ýanyna geçdi. Birdenem bir zat ýadyna düşen ýaly ýerinden turdy. Baýar? Olar näme üçin düşek üstüne geçmediler diýip, ondan bäş ädim açyklykda atlarynyň ýanynda duran soldatlara seretdi. Atlaryny tutuň diýip, oba ýigitlerine buýurmakçy boldy. Emma gelen beýik, Olar şo ýerde bolar diýdi. Ýog-a, beýle bolup bilmez. Olar bärik geçmeli bolarlar diýip, Öwezmyrat batyr garşylyk görkezdi. Emma o beýik ýene Öwezmyrat batyr, Kanun şeýle, düzgün şeýle. Sallatlara şo ýeri bolar diýip gaýtalady. Her näme-de bolsa Öwezmyrat batyr biraz pikirlendi-de, Baýar, näme-de bolsa şu wagt siz biziň işigimizden gelen myhmansyňyz. Kanunyňyz, düzgüniňiz bolsa, öz işiňizde ediberiň. Biziň işigimizden gelen myhman şa-da bolsa bir, geda-da bolsa. Şeýle-de bolmaly. Gapydan gelen myhmana at sakladyp oturmagy biz halamarys diýdi. Onsoň oba ýigitlerine gygyrdy, Myhmanyň atyny tutuň! Ýigitler öňem soldatlaryň atlaryny tutmak hem daňmak hyýalyndadyrlar welin, soldatlar atlarynyň başyny berk tutuşyp oturanlaryndan soň, baryp ýapyşybermäge çekinişip, olaň düzgünlerine geňirgenişip durdular. Gelen beýik hem oturan ýerinden rus dilinde bir zatlar diýip gygyrdy. Diňe şondan soň soldatlar atlarynyň başyny töwerekden baranlara ynanyp berdiler. Hem göýä gorkuly ýaly bir hereket bilen iki-ýekeden gelip halyň gapdalyndaky keçäň çetinde ornaşdylar. Gazyklar kakylyp, myhmanyň atlary daňyldy. Öwezmyrat batyr göýä özlerine turuň ýok boluň diýläýjek ýaly boluşyp, keçäň erňeginde oturan soldatlara bilesigelijilik bilen seretdi-de, pikire gitdi. Beýik soldatlara şo ýer bolýa, kanun diýende, Öwezmyrat batyryň ýadyna Stepan düşüpdi. Onuň patyşanyň kanuny hakda edip beren gürrüňleri ýadyna düşüpdi. Indi bolsa ol äden ýerinde Stepanyň gürrüňleriniň ýadyna düşüp durjakdygyna göz ýetirdi. Ol öz içinden, Bu oturan bilen ol oturanyň arasynda näme tapawut bar? Olaram adam, biz-de adam. Ýa-da bu oturan gökden düşmändir ahyry. Heý, beýle-de bir kanun. Beýle dogry düzgün bolarmy diýip oýlandy. Baýar, öýümize gelen myhman öz öýlerine gelen ýaly ornaşyp otursa, şonda biziň göwnümiz ynjalýar. Olara aýt, utanman-çekinmän jaýdar otursynlar diýdi. Bu adam türkmenleriň myhmanparazlygy hakda gaty köp gürrüňler eşiden adamdy. Skobelewiň tabşyrygyny hem şu hili ýol bilen barsam, bitirip bilerin diýen ynam bile gaýdypdy. Ol Öwezmyrat batyryň myhmanlaryny alada edýändigini aňlandan soň, özüniň ynanjynyň başa barjakdygyna düşündi. Sallatlaryna arkaýyn ornaşykly oturmagy tabşyrdy. Sallatlar oturyşlaryny az-kem düzetdiler. Öwezmyrat batyr diňe şondan soň birneme ynjaldy. Az salym geçenden soň Gandym aksakal ilki bolup gürrüňe başlady. Baýar, siziň aslyňyz nä halkdyr? diýip, mylaýym goja sesi bilen sorady. Halyň gölüne seredip, eliniň aýasy bilen gölüň üstünden sypady. Baýar, Kawkazly, diýip gysgajyk jogap berdi. Gandym aksakal, Şeýle diýsene. Gapgazly diýsene, köp ýagşy, köp ýagşy diýip gaýtalady. Soraşyp ideşmek aýyp däl, baýar. Siziň adyňyza kim diýerler? Agaç etli, bugdaýreňk at ýüzli, 45 ýaşlar çemesindäki adam ullakan burnunyň öňündäki murtuny sypalady-da, Knýaz Mergen diýip jogap berdi. Onuň knýaz diýeni Gandym aksakgala kinas bolup eşidildi. Gandym aksakgal ak sakgalyny sypalap, oň ady bilen ýüz keşbini deňeşdirip görýän dek ýüzüne syn etdi. Kinas Mergen! Kinas Mergen, Köp gowy, örän gowy diýip gaýtalady. Soň gürrüňi uzaldyp, Kawkazyň taryhyna degişli soraglar berip başlady. Kinas Mergen diýýän-ä. Bu Gapgaz nähili ýurt bolýa, onda nähili adamlar ýaşaýa? Knýaz Mergen Gandym aksakalyň hemme soraglaryna göwünhoşluk bilen jogap berýärdi. Giňden düşündirýärdi. Öweziň gaýnatmasy ýetişdi. Çanaklara çörek dogralyp myhmanlara nahar çekildi. Nahar iýlip gutarylandan soň Knýaz Mergen, Öwezmyrat batyr, meň seň ýanyňa gelmegimden maksadym, şu meni beýgimiz iberdi, diýip özüniň çakylykçy bolup gelendigini aýtdy. Mergen aga, biziň beýigiň ýanyna barasy işimiz ýok. Beýigiň ýanyna il agalary, ýurt aksakgallary barandyr. Bize şo bolýa. Meň ýalylaryň o taýda näme işi bar diýip Öwezmyrat batyr sypaýyçylyk bilen özüniň gitmejekdigini aýtdy. Emma knýaz Mergen hem ýörite şu işi bitirmek üçin gelendigini, Öwezmyrat batyry alyp gelmegi boýun alyp gaýdandygyny gaýtalap, Men seni özüm bile alyp barmasam, begimiziň ýanyna baryp bilmerin diýip, bir tutan ýerini tutdy. Öwezmyrat batyr hem özüniň bir eňegini tutup begiň ýanyna baryp bilmejekdigini aýtdy. Gürleşip, ýaňkalaşyp ahyr çyna. Çykyşanlaryndan soň, şu wagta çenli sesini çykarman oturan Gandym aksakgal gürrüňe goşuldy. Batyr, her näme-de bolsa, seni çagyrýan bir uly ýurduň patyşasynyň beýigidir. O seň üstüňe özüniň bir abraýly adamyny ýörite iberipdir. Şundan soňam gitmen diýip oturmagyň aýypdyr. Onyň tekepbirlik bolar. Çagyrylan ýere erinme, çagyrylmadyk ýerde görünme diýip, köneler oýnamaga aýdan däldir. Çagyrylan ýeriňe bararlar, diýip, Öwezmyrat batyra töwella etdi. Gandym aksakgal dogry aýdýar, diýip, Knýaz Mergen tassyklap goýdy. Gandym kaka, iýlen günden utanman, men nähili baraýyn? Menem şo dönükler ýaly il masgarasy bolaýynmy? Bolmaz ahyr, Gandym kaka, diýip, Öwezmyrat şonda-da garşylyk görkezdi. Il-ulusyň öňünde masgara bolsa dönükler bolar. Sen dönük däl. Sen çakylyk bile gidýärsiň. Sen hökman gitmeli, diýip, Gandym aksakgal oňa çyny bilen gitmegi buýurdy. Ahyry Öwezmyrat batyr gitmekçi boldy. Emma, Bu gün giç, ertir daň bile ugraly diýdi. Knýaz Mergenem şu gün ugraly diýip, näçe janyksa-da, ertir ugramaga razy bolmaly boldy. Bu gün agşam myhmanlary Gandym aksakalyň öýleriniň birine ýerleşdirdiler. Ertesi ugramakçy bolanlarynda Gandym aksakal, Bilip bolmaýar nä wagt, nä zamana. Onsoňam bu bir ýaraly adam. Munuň ýanyna bir adam goşsak ýagşy bolardy diýdi. Öwezmyrat batyryň, Adamyň geregi ýok, heläk bolmasyn diýenine-de bakmady. At tutmaga ýarar hem gaýdyşyn höwür bolar diýip, özüniň 18 ýaşly ogluny atyna mündürip ýanyna goşdy. Bular gaty ir ugradylar. Bular ýola düşende gije ýaňy ýarymdan agypdy. Şoň üçinem olar gün guşluk galyp-galmaka Skobilowyň düşlän depesine gelip ýetdiler. Seýitmyrat beg bilen Dykma serdar başlykdaýyn tekäniň lap edip lakam göterýäni toplanyşyp, şo henizem hoş söz tapman ýörüşleri eken. Olar henizem ýene daň bilen gelipdirler-de, Skobelewiň öýüniň agzyna jemlenipdirler. Begiň turaryna garaşyp, sadylla boluşyp duran ekenler. Öwezmyrat batyr gyr atyny oýnadyp depä çykdy welin, bu duranlaň depesinden gaýnag suw guýlan ýaly boldy. Ýüzleri bir gyzaryp, bir bozardy, muzdur boldular. Knýaz Mergen Öwezmyrat daşarda goýup özi içerik girdi. Öwezmyrat batyr bilen Gandym aksakgalyň oglam atdan düşdi. Göýä bu ýerde hiç kim ýok ýaly. Öwezmyrat batyr özlerine tarap gözünem aýlamansoň, Dykma serdar dagynyň arasyndan kimdir biri, Batyr, salowmaleýkim! diýip seslendi. Öwezmyrat batyr ýene-de o tarapa başynam galdyrmady. Ýöne salam beren kimdigini sesinden tanap, başyny galdyrman salam berene igendi. Hamala diýersiň gala galyp iş bitirip gelen ýaly. Senem gylyjyňy süýräp bulaň arasyndamydyň? Sen bulaň arasynda bolmagyň gerek däl eken. Öwezmyrat batyryň bu duranlara şeýle bir gahary geldi. Iki gözi edil gan guýlan ýaly gyzardy. Ol özüniň gaharyny basmak üçin atynyň o ýan bu ýanyny dyrmalan bolup güýmenjek boldy. Emma ol azajyk wagtam bolsa şular bilen bir işikde durmaga tap getirip bilmedi. Olara, aýratynam Seýitmyrat beg bilen Dykma serdara agzyndan gelenini sögünip, enesine-atasyna ýetesi geldi. Ýene bularyň arasyndaky sada bigünä adamlar ýadyna düşüp pikirlendi. Ýöne, ýene kellesine her näme-de bolsa, ýeri gelende gepi bökdemek haýp diýen pikir geldi. Aty bile boýdaş bolup, çep elini eýeriň gaşyna urdy. Ýanyndaky ýetginjek ýoldaşyna gürrüň berýän äheňde gaharly käýinjiredi. Bulara serede, ömründe gylyjy gyndan çykarmagy bilmeýän adamlar biline gylyç guşanyp, eneleriniň aş pyçagynam guşagyna gysdyryp, şu gapa gelipdirler. Namysly adamlar şeýle gapylara zorla getirilende-de, özüni gizläsi gelýär. Bu binamyslara serede. Binamyslar, bolmanda gylyjyňyzy, pyçagyňyzy eneňiziň çemçe torbasyna salyp gizläp gelmeli ekeniňiz ahyry. Emma namysjaň il-ulusyň namysjaň gyz-gelinlerem şeýle ýaranjaňlyk, binamyslyk etmez. Ol sagyndy. Şeýle binamys gyz-gelinlerem siziň maşgalaňyzda tapylar diýesi geldi. Ýene ejap edip saklandy. Namysly merdiň ölümi bir bolar. Binamys, ýaranjaň dönükler her gün ýüz ölüp, ýüz direler diýip, sözüniň üstüne goşdy. Ondan daş-töwerekde keserip ýatan köne galanyň ýykyk ganatlaryna, somalyşyp oturan, ýemrilişen burçlara nazaryny dikdi. Öz atynyň başyny tutup duran ýetginjegiň Öwezmyrat batyryň bulara aýdýan gürrüňlerini diňlemäge ýüzi çydamady. Atynyň yk tarapyna geçip, ony söm bolup duran aksakgallar bilen ara taş etdi. Olar sem bolup durdular. Ýerden seda çykýardy, olardan çykanokdy. Öwezmyrat batyr gala ganatlylaryny synlamagyny dowam etdirdi. Onuň göwnüne galanyň her jaýrygyndan adamlar boýnuny dozuşyp, Öwezmyrat, nämä sagyndyň? Bulaň binamys dönükdigine biz şaýat diýşip goltgy berýän ýaly boldy. Ol ýene-de nämedir bir zatlar diýmäge synanan wagty, Knýaz Mergen işikden boýnuny uzadyp, Batyr, beýigimiz çagyrýar diýip habar berdi. Öwezmyrat batyr atynyň başyny ýoldaşyna berip öýe girdi. Oslagsyz ýerden Öwezmyrat batyryň gelip çykmagy, özem ýakymly gürrüň etmäge zar bolup duran Seýitmyrat beg dagynyň ýüregine wehim saldy. Seýitmyrat beg zowzullap başlady. Gandym aksakalyň oglunyň ýanyna gelip o ýan bu ýan gürrüň eden boldy. Muny oglansyradyp Öwezmyrat batyryň nähili bolup bir ýere düşeniniň syryny bilmekçi boldy. Emma bir ýetginjegem, Men-ä şolaň nähili bolup gaýdanlaryny bilmedim. Ýöne kakam gijäň bir wagty ukudan turuzdy hem Batyr kakaň bile bile git diýip ugratdy. Şondan başga bilýän zadym ýok diýip özüni mönlüge saldy. Seýitmyrat beg ondan-mundan dürtüşdirip, ýolda-yzda geplän geplerden many tapjak boldy. Öwezmyrat ýolda ýoldaşy bilen gaharly gürleşýärmidi, ýönekeý gürleşýärmidi? Ä, gürleşýärmidi diýen ýaly soraglar berişdirdi. Gandym aksakalyň ogly henize çenli şeýle gajymallyk düzen oglan däldi. Aslynda ol sada türkan oglandy. Ýöne Öwezmyrat batyryň ýaňky gürrüňleri oň ýüreginde gajymallyk döremegine sebäp bolanmaga çemeli. Ol, Hawa. Olar käwagt şeýle gaharlanyşýardylar. Menem gorkup başlaýardym. Birdenem ýönekeý gürleşýärdiler. Hatda gülüşýärdilerem. Ýolly baýar Batyr kakama birnäçe sapar çilimem berdi diýip, düýbünden bolmadyk zatlaram toslaşdyryp aýtdy. Seýitmyrat beg käbir duşwarrak, çylşyrymly soraglar berende bolsa, Şony weli bilmedim. Şony Batyr kakamyň özünden sora, şo biler diýip, gaçalakly edýärdi. Ahyr Seýitmyrat beg bi ýetginjegiň gürrüňinden baş çykaryp bilmän, lapykeç bolup gitdi. Knýaz Mergen ýanyna giren wagtynda Skobelew ýaňy ukudan turupdy. Ol heniz daşky geýimlerinem oňly geýmäge ýetişmändi. Ol knýaz Mergeniň gürrüňini diňleýärkä geýimlerini geýdi. Knýaz Mergen bolan işleri hem gürrüňleri bolşy ýaly aýtdy. Soň Skobelew knýaz Mergenden Öwezmyrat batyryň gylyk-häsiýeti barada aňlan zatlaryny gysgajyk gürrüň bermegini talap etdi. Knýaz Mergen Öwezmyrat batyryň gylyk-häsiýetini doly öwrenip ýetişmedigem bolsa, Az-kem öz bilenini aýtdy. Çagyr, gelsin, diýip, Skobelew heniz iligini ildirmedik kürtekçesiniň iliklerini ildirip, özüni tijedi. Öwezmyrat batyr işikden girende ol, Salowmaleýkim, diýip, ony iç işikde garşylady. Onuň bilen iki elini uzadyp görüşdi. Ol häzirlikçe türkmençe öwrenen diňe salowmaleýkim sözüni aýtmak hem görüşmek däbini berjaý edenden soň, Iki elini arkasyna tutdy-da, yzyna baka öwrüldi. Iki ädim öňe baka ädimläp, ýene yzyna dolandy. Görşen ýerlerinde butnaman duran Öwezmyrat batyry gaýtadan synagdan geçirmäge durdy. Teletinden tikilen bökejem ädigiň üstüne agzy bir gulaç gyrmyzy balak bürelipdir. Ädigiň diňe başlygy görünýär. Egnine agar çäkmen geýip, birini sütük guşak bilen sarapdyr. Ýakasy bejerilen ak köýnegi ýakasy ebşir guşalmadyk çäkmeniň içinden görünýär. Başynda ak telpek. Onuň murty şeýle bir uzynam bolmasa, ýokary gaýdyp, towlanyp durşy, onuň ýaldyrap duran ullakan gara gözlerini hasam görke getirýär. Heniz boýy ýetmedigem bolsa, onuň eňeginden hüjüm berip çykýan güri gara sakgaly bi sypaty haýbatly bir görnüşe getirýär. Skobelew onuň aýagyndan başlap tä zömmek telpeginiň depesine çenli gözden geçirdi. Iň soňunda onuň guşagyna dakylan şakyr-şukurlaryna ikinji gezek hem göz aýlady. Öwezmyrat batyryň urşa ýa-da başga bir işe ýolagçy bolanda, hemişe ýanynda göterýän şakyr-şukurlarynyň hemmesi häzirem bilindedi. Olaryň içinde has göze ilginjirägi bir gara bizden tikilen temmäki haltasy. Onuň agyz tarapyny guşagyna gysdyrypdyr welin, aşagy dyzynyň üstüne düşüp durdy. Teletinden tikilen başga birnäçe gapjagazlar, guty, serkeç ýaly zatlar guşagynda asylgydy. Teletinden ýörite tikilen suw gabyny, mytarasyny egninden heýkelleýin asypdyr. Şolaň arasynda gök demir tohumyndan diňe çakmak demiri guşagynda asylgy durdy. Ýarag ugrundan bolsa onuň guşagyna gysdyrylan ak saply, kümüş gynly pyçagyndan başga zat ýokdy. Skobelew. bir gapdalda ýazylan ullakan haly düşegi görkezdi-de, öz ene dilinde bir zatlar diýdi. Oň näme diýeni Öwezmyrat üçin düşnüklidi. Emma bir gapdalda duran Knýaz Mergen Beýik, oturyň diýýä diýip, oň aýdanlaryny terjime etdi. Öwezmyrat batyr geçip oturdy. Skobelewem özüniň ýolagçylykda göterýän stolunyň başyna geçip oturdy. Knýaz Mergenem oturdy. Skobelewiň Öwezmyrat batyra beren birinji soragy, Hany biliňde gylyjyň ýok-la, ony nätdiň diýen sorag boldy. Knýaz Mergen Skobelewiň sözlerini terjime edenden soň, Öwezmyrat batyr hamala knýaz Mergeniň özi bile gürleşýän ýaly oňa baka dikilip, Men ýaragymy taşladym diýdi. Onda bu pyçagy nämä taşlamandyr? Skobelewiň soragyny knýaz Mergen terjime edenden soň, Öwezmyrat batyr ýene oň özüne ýüzlendi. Mergen aga, mundan ýarag bolmaz. Bu häki bir itden-zatdan goranmak üçin göterilýär. Knýaz Mergen ýene Skobelewiň sözlerini terjime etdi. Oň bilen ýeke dördaýakgyllaryň däl, ikaýakgyllaňam hötdesinden gelse boljak. Mergen aga, ol aýdýanyň dogry. Ikaýakgyllaryň içinde-de itleriniň bardygyny ýadyňyzdan çykarmaň, diýip, Öwezmyrat batyr ýylgyrdy. Skobelew bu jogaby dogry tapan bolsa gerek, sesini çykarman tassyklaýan ýaly etdi. Soň ol başga-da birnäçe sowal berdi. Öwezmyrat batyram şo bir sadalygy bile jogap berdi. Gürrüň edip durka Skobelew birden, Şo meni tutmaga synanan senmidiň? diýip, morta sorag berdi. Hawa, mendim, diýip, Öwezmyrat batyr bu gezek Skobelewiň göni ýüzüne dikanlap aýtdy. Skobelew özüni näme maksat bile tutmakçy bolandyklaryny, tutan bolsalar näme etmekçi ekendiklerini soraşdyrdy. Ýerinden turup, Öwezmyrat batyryň golaýragyna baryp, onuň jogabyna garaşdy. Öwezmyrat batyr bir durkuny saklap gürrüň berip başlady. Hawa, maksatsyz iş ýok. Biz sen ak patyşaň doganoglanymyşyn. Hem iň bir gerekli adamlarynyň birimiş diýip eşitdik. Eger biz seni diri ele salan bolsak, onda ak patyşa bilen ýagşyja söwda etjekdik. Biziň ýurdumyza hat-galam bilen şert edişip, seni şo baha bermekçidik. Biziň maksadymyz, ine, şody. Arman seni gola salyp bilmedik. Skobelew bu maksada geň galdy-da, süýem barmagynyň ujuny agzyna saldy. Öwrülip ýerine baryp oturdy. Skobelew esli wagtlap sesini çykarman oturdy. Ondan bir zatlar diýip Knýaz Mergene ýüzlendi. Knýaz Mergen daş çykyp gitdi. Ol ýene tiz öwrülip geldi. Onuň yzy bilen gelen bir adam ýasy mejimäniň üstünde goýlan gaplarda bir zatlar getirdi. Bu gelen Skobelewiň hut özüniň aşpezidi. Skobelew öz iberen adamyny Öwezmyrat batyryň myhmanlaýşyna jogap edip, özüniň ertirlik nahar-çaýyny myhmany bilen bile edinmegi ýüregine düwüpdi. Knýaz Mergen Skobelewiň tabşyrygy bilen bularyň atlaryny tebilede berkledip, atlar saklap duran ýetginjegem alyp geldi. Ol öýe girende, basyrganyp turan ýaly bir hili kürtdürip durdy. Öýüň içiniň bezegine göz aýlady. Skobelewiň ýüzüne dikanlap seretdi. Skobelew elini hereketlendirip bir zatlar diýdi. Emma ýetginjek henizem sömelip durdy. Knýaz Mergen Geç otur diýenden soň, ol halyň erňegine geçip oturdy. Her kimiň öňünde biri-birine meňzeş gaplarda aýry-aýry nahar goýuldy. Öwezmyrat batyr öz ýanyndan her kime aýry-aýry nahar goýmak düzgüni hiç kimiň biri-birine karam etmezligi üçin edilýändir diýip oýlandy. Öz ýanyndan öňündäki gaby çaklap gördi. Içindäkini juda ujypsyz hasaplady. Naharyň bişmegine howlugýan çaga naharyň duzlugy guýlup berilýän okara ýaly, Bu gapdan-a adam doýurmak bolmaz diýip pikir etdi. Myhman bolan ýeri hanyň öýümi, begiň öýümi ýa-da ýönekeý bir garybyň öýümi, kimiň öýi bolsa bolsun tapawudy ýok. Öňünde goýlan nahary Utanmagy, çekinmegi göwnüne-de getirmän, begsiremegi ýadyna-da salman, tä doýýança iýmek Öwezmyrat batyryň asly häsiýetidi. Ol iküç sapar garbansam gutararyn diýip çaklan naharyny gutaryp bilmän doýanyny duýman galdy. Ol özüniň çenini çykarjak bolup, soňabaka zor edip iýdi. Ol iň soňky et bölegini göwünli-göwünsiz çeýnäp otyrka, Elbetde, gije ýöräp ajyganymdan soň, Gap meň gözüme kiçi görnendir. Ýogsa jadyly gap däl ahyry diýip pikirlendi. Öňündäki gabyň iç-daşyna ýaňadan bir gezek göz aýlady. Nahardan soň çaý getirdiler. Skobelew nahar bilen arasy üzülen gürrüňi çaý başynda täzeden başlady. Ol adata hem durmuşa degişli birnäçe soraglar berdi. Öwezmyrat batyr degişli jogaby gaýtarýardy. Skobelew bir salym pikir edip durdy-da. Sende batyrlyk-da, mertlik-de bar. Şoňa laýyk akyldyr parasat-da bar. Emma sen ine şu suwsuz meýdanda düme bitipsiň, diýdi. Knýaz Mergen bu sözleri terjime edenden soň, Öwezmyrat batyr zaňňar meň ugumy ýekelejek bolýar-ow diýip oýlandy-da ýylgyrdy. Emma Skobelew knýaz Mergene ýüzlenip, çynlakaý äheňde gürrüňini dowam etdi. Öwezmyrat batyr belki meň aýtjak bolýan zadyma düşünen däldir. Ol şu bolşy bilen, ylymly, medeniýetli bir ýurtda önüp-ösen bolsady diýýän. Knýaz Mergen düşündirenden soň, Öwezmyrat batyr özüni oýnaljak bolmaýandygyna düşündi. Düşnükli, düşnükli diýip, bu barada özüniň nähili pikir edýändigini aýtdy. Belki meni şu suwsuz meýdan şeýle öndürip ösdürendir. Belki şu suwsuz meýdan meni şeýle derejä getirendir. Şeýle bir deňli-derejeli suwly ýaýlaklarda gögerip çykan bolsam, belki meni bekişmedik çybyk wagtymda keserdiler. Ömründe düýbünden suwy aýrylman ýören agaçlaryň hem hiç bir derde ýaramaýan paklow boşlary tükener ýaly däl. Belki menem şol agaçlaryň biri ýaly boş paklow bolup öserdim, kim bilýär bu zatlary. Skobelew sesini çykarmady. Soňra Öwezmyrat batyryň näçe ýaşyndan urşa girip başlanyny, näçe uruşlarda bolanyny soraşdyrdy. Öwezmyrat batyr on alty ýaşyndan ata çykyp başlanyny, kiçi uruşlary hasap etmäniňde hem Çopan batyryň serdarlygy astynda ýurt üstünde bolan iki saparky uly çaknyşykda bolandygyny gürrüň berdi. Soňra ol Çopan batyryň gaýduwsyzlygyny, onuň uruş hünärine ökde serkerdeligini taryp etdi. Soňky çaknyşykda ok degip ölendigini aýtdy. Iň ahyrda hem, Ol öleli bäri indi on ýyl geçdi. Eger o diri bolan bolsady, sen biziň şäherimiziň ýakynyna-da gelip bilmezdiň. Näçe goşun dökseň-de bary biderek bolardy diýip, berk ynam bilen aýtdy. Skobelew ýylgyrdy-da, Seň özüň diri ahyry diýdi. Öwezmyrat batyr hyrçyny dişläp, başyny ahmyrly ýaýkady. Başsyz göwre gury läş. Arman serdarym bolmady, ýogsa menem diridim, ilem diridi. Baştutanlaryňyz bar ahyry. Hanha, Dykma serdar, Seýitmyrat beg, ýene-ýeneler. Näme olar serdar dälmi? diýip, Skobelew Öwezmyrat batyryň ýüzüne seretdi. Öwezmyrat oňa sagynman jogap berdi. Ýala öwrenen köpeklerden ýolbaşçy serdar bolmaz. Açgöz köpekleri bir dogramça et bilen ýa bir döwüm çörek bilen aldap yzyňa düşürmek, islän ugruňa äkitmek bolar. Skobelew bir salym dymyp oturandan soň, Dykma serdaryň ýolbaşçylygy astynda tekelerden atly nöker düzjegini aýtdy. Öwezmyrat batyryň şoňa gelip gulluk etmegini teklip etdi. Emma Öwezmyrat batyr, Dykmaň golunyň astynda gulluk etmeg-ä däl, oň bilen öli gömmäge-de bile gitmen diýip kesgin jogap berdi. Skobelew türkmeniniň hanlaryna, serdarlaryna hem batyrlaryna patyşa tarapyndan sylag hem çin bagyşlajakdygyny, şolaň arasynda Öwezmyrat batyryň hem boljakdygyny düşündirip, ýene oňa gulluk etmegi teklip etdi. Beýle çini götermäge men namys ederin. Il-ulusymdan utanaryn. Men gylyç götermäge-de utanýan. Oýunçy utulanyny bilse ýagşy diýipdirler. Maňa azar bermäň. Daýhançylygyma goýuň. Eger-de basylan adamyny zynjyrlap zor bilen alyp gitmek düzgüniňiz bar bolsa, onda meni alyp gidiň. Ýogsa-da meni öz ygtyýaryma goýuň diýip, Öwezmyrat batyr edilen teklipleriň hemmesine şo bir jogabyny gaýtalady. Skobelew ahyry Öwezmyrat batyryň bir eňeginden ýazmajagyny bildi-de, öz ýüreginden joşup ýadygärlik sylag berýänini aýdyp, özüniň tylla sagadyny çykaryp, oň öňünde goýdy. Emma Öwezmyrat batyr o sagady almakdan ýüz dönderdi. Men seň bile uruşdym. Ýene men nähili sylaga laýyk bolýan? Men sylaga laýyk adam däl. Asyl men sylag hantamaçylyk bilenem gelmedim. Men ýöne seň çakylygyňa geldim diýdi. Skobelew bolsa, Çakylygyma geleniň üçin ýadygärlik berýän diýdi. Şonda-da Öwezmyrat batyr sagady almajakdygyny aýtdy. Onsoň knýaz Mergen ara düşüp, Batyr, bir adam öz ýüreginden joşup şeýle ýadygärlik berende almasaň, şo gaty erbet görülýändir. Onda sen içi kitüwli, şo ýadygärlik beren adama garşy öçli adam bolup çykarsyň. Özüň pikir et. Ýagşy düşmez. Bir sylag al diýip düşündirdi. Öwezmyrat batyr, Almasam soňy gowy bolmaz-ow diýip oýlandy-da, Skobelewe dikaýlynlap garady. Beren sylagyňyza sag boluň diýip, göýä gatyrak geplese, hemme il-ulus eşidäýjek ýaly ýuwaşja gepledi. Öwezmyrat batyr Skobelew bilen hoşlaşdy. Knýaz Mergen ony ataryp, ýola salyp gaýdyp gelende Skobelew oňa, Nähili ýol bilenem bolsa, şu adamyny özümize çekmeli. Bi biziň üçin gaty gerekli adam. Akylly hem gaýduwsyz adam. Sen şu işi öz üstüňe al. Oň bilen gatnaw aç-da, ugruny tapyp, ýuwaş-ýuwaşdan öwrenişdir diýip tabşyrdy. Öwezmyrat batyr oba gelenden soň, oba adamlary daşyna üýşdi. O bolan işleri bolşy ýaly gürrüň berdi. Aksakgallaň hem serdarlaryň bolşuny aýdyp, olara sögündi. Skobelewiň beren sowallary, özüniň beren jogaplary hakda gürrüň berdi. Aýarsakgal akylly hem gaty mert adam eken diýdi. Gürrüňiniň iň ahyrynda bolsa, Soňundan gorkyma etmejek işimi etmeli boldum diýip, göýä günäkär ýaly görnüşde sylag alanyny aýdyp, sagady görkezdi. Ömürlerinde sagat diýilýän zady birinji gezek gören tekeler ony şeýle bir geň-taň görüp, elden ele alyp seretmäge başladylar. Hatda çetdäki oturanlar sagadyň öz üstlerine aýlanyp bararyna alňasap, sagady görüp, gulagyna tutup diňläp duran adamynyň töweregine itinişýärdiler. Sagady synlap duran ýaşululardan biri, Batyr, ýüreginden joşup gürrüň bereňden soň, munsuny almasaň gaty aýyp bolardy, ýagşy edipsiň, alypsyň diýdi. Gandym aksakgal bolsa, Berenden al, urandan gaç diýipdirler. Muny almagyň hiç aýby ýok diýdi. Adamlar agşam ýatar wagtyna çenli gürrüň edişip we sagat diýilýän zady ömürlerinde birinji gezek görüp, öýli-öýlerine dargadylar. Şundan birnäçe gün geçenden soň, il arasyna Aşgabatda şäher tutuljakmyş. Kerpiç bişirilýän kürelere meýdan çöplerini daşasaň, ýüküne pylança gran alýamyşlar. Ine saňa gerek bolsa pul. Ýüküňi eltip, alyp durmalymyş diýen habar ýaýrady. Her kim gazanç etmek üçin gidip ugrady. Öwezmyrat batyr ile Gutlymyradam Aman batyryň getiren inerini alyp gitdi. Bular inerlerine mas ýükläp her gün üç-dört sapar eltýärdiler we her gün bir giden pul alýardylar. Öwezmyrat batyr bu ýeri puluň çeşmesi eken diýip, oba-da barman, bular şo ýerde iş üstünde elkinçek ýatyp işläp başladylar. Şo günleriň birinde knýaz Mergen Öwezmyrat batyry gözläp oba bardy. Gandym aksakgal ony hormatlap myhmanlady. Soň, Batyr siziň ýanyňyzdadyr, Aşgabatdadyr diýip, oň nirededigini salgy berip goýberdi. Knýaz Mergen Öwezmyrat batyry iş üstünden tapdy-da, Bu gün agşam meň ýanymda myhman bol diýip, onuň özi bile gitmegini haýyş etdi. Öwezmyrat razylyk berip, Gutlymyrady goşda galdyryp, knýaz Mergeniň öýüne gitdi. Öwezmyrat batyr onuň bilen baranda, öýleriň işiginde gara baýdaklaryň asylgy duranyny gördi. Mergen aga, Bu nämäniň alamaty boldugy diýip sorady. Patyşamyz Aleksandr ikinjini öldürdiler diýip, knýaz Mergen jogap berdi. Öwezmyrat batyr başga bir ýurduň adamlary çozup öldürendir diýip göwnüne getirdi-de, Ony öldüren nä halk diýip sorady. Ony öldürenlerem rus halkynyň öz adamlaryndan diýip, knýaz Mergeniň beren jogabyna Öwezmyrat batyr haýran galdy. Ol, Mergen aga, hiç zat düşünmedim. O nähili, ors halkynyň özi öz patyşasyny öldürýär diýdi. Hawa, bar şeýle azgyn adamlar. Olar patyşaň duşmanlarydyr. Öňem olar şu işe bäş-alty sapar synanyşdylar. Emma patyşany öldürip bilmediler. Adalatly patyşa olaň günäsini bagyşlady. Emma o haramzadalar bu sapar wagt tapyp patyşany öldürdi diýip, knýaz Mergen gürrüň berdi. Öwezmyrat batyryň ýüzündäki geň galmak alamatlary birden göterildi-de, ýüz keşbi üýtgeşik bir görnüşe aýlandy. Ol howlukmaçlyk bile bir zat diýmekçi boldy. Emma birden ýalňyşaýmaýyn diýip pikir etdi-de saklandy. Aýtmakçy bolan zadynyň deregine diňe, Şeýle diýsene diýip goýberdi. Azajyk salym dymandan soň ýene sözüniň üstüne goşdy. Asyl men ony öldüren aýry ýurduň jansyzlarymyka diýip güman etdim. Elbetde, şeýle adalatly patyşany öldürýänlerem jansyzlyk eder. Hem satylyp dönüklik eder diýip, knýaz Mergen düşündiriş berdi. Öwezmyrat batyrda nähilidir bir küýi galplyk, howlukmaçlyk duýgusy peýda boldy. Oň näme üçindir ýüregi howlap, daş çykyp gidiberesi geldi. Ikinji tarapdan bolsa, ol öz ýüreginde birdenkä oýanan şu ýürek howlama keselini gizlemek üçin onuň garşysyna jan edip göreşdi. Iki tolkunyň göreşinden bir hili bulançak dumanly görnüş emele geldi. Ol ýüzüni sortduryp dymyp otyrka, yzly-yzyna uludan demini aldy. Knýaz Mergen öz ýanyndan Öwezmyrat batyrda emele gelen bu tukat gamly görnüş patyşaň ölümine, onuň çyn ýürekden gynanmagyndan peýda bolandyr diýip ynandy. Hawa, şeýle adalatly patyşany dönükler öldürdiler diýip tekrarlady. Elbetde, o dönükleriň özleri-de diri goýulmaz, ýöne patyşany öldürdiler-dä. Diýip sözüniň üstüne goşdy. Öwezmyrat batyr özüniň gör nirelerdedir perwazlap ýören pikir-hyýalynyň içinde, Indi oň tagtyna gör kim çykarka diýip ýuwaşja, göýä gamly ýaly bir ses bile sorady. Knýaz Mergen patyşanyň kowumy, onuň doganlary hakda gürrüň bermäge başlady. Bir gije olaryň gürrüňi patyşanyň ölümi hakda boldy. Öwezmyradyň bolşundan hem onuň käbir soraglaryndan netije çykaran Knýaz Mergen ertir Skobelewe Öwezmyrat batyr patyşaň ölümine çyn ýürekden gynandy diýip habar bermegi ýüregine düwüp ýatdy. Ol daňa golaý oýananda-da Öwezmyrat batyryň oýadygyny onuň dem alşyndan bildi. Öwezmyrat batyr näme, üşediňmi diýip sorag berdi. Öwezmyrat batyr bir gijäni uklaman diňe ýarym ukuly alasarmyk ýagdaýda tamamlap barýardy. Şonda-da ol, Ýok, Mergen aga. Men gaty gowy hem ýyly ýatdym diýip sypaýyçylyk etdi. Ýöne ýaňyrak düýşürgäp oýandym. Ertirden soň ol işine ýetişmegi bahanalap tizräk gitmäge howlukdy. Knýaz Mergen, Batyr, şu edip ýören işiň saňa ýaraşýan iş däl diýip, oň bolup ýörşüni oňlamaýanyny aýtdy. Bir ýurduň atly batyrynyň düýe bile ýandak, çöp-çalam daşap ýörmegi gelşikli zat däl. Sen biziň beýigimiziň aýdanlaryny tut. Mergen aga, bu aýdýanlaryň dogry, diýip, Öwezmyrat batyr oň bilen ylalaşdy. Emma dünýäde öz daban azabymdan önen çörek ýaly lezzetli çörek göremok. Dünýäde iň lezzetli hem ýokumly tagam şo. Azapsyz, derlemän, aňsatlyk bile tapylan çöregiň gadyram, tagamam bolmaýar. Kişi minneti bilen tapylan çörek bolsa adamyň janyna zäher bolar. Öwezmyrat batyr çaý-nahar edinip, Knýaz Mergen bilen hoşlaşdy-da, howlukmaç gitdi. Gutlymyrat, Bu günem dört ýük getirsek. Her ýüki pylança gran. Hemmesi pylança gran bolýa. Toplan granlarymyzyň üstüne ýene şunça gran artýa. Nowruza çenli ýene on ýedi gün bar. Her gün dört ýük hasap etsek, her ýüki pylança. On ýedi günde-de şunça pul gazanýas. Nowruzdan soňam bir on gün dagy işläýsek bolar. Ýer işimize soň başlarys. Ine şeýtsek, şunça pul gazanýas. Soň iň ilki bilen biziň her birimiziň aw öý dikmegimiz gerek. Galanynam soň görübereris diýip, öz ýanyndan göwün ýüwürdýärdi. Batyr basymrak gelse, işimize tizräk ugrasak diýip oň ýoluna seredýärdi. Öwezmyrat batyr goşa geldi. Häzir onuň öňki Öwezmyrat batyr däldigi ýüzünden aç-açan görnüp durdy. Gutlymyrat oňa mukyt hem bolup durmady-da, Batyr, ol eýýäm gitdi, bizem ugraly diýdi. Öwezmyrat batyr çalaja ardynjyrady-da, Gutlymyrat, gel indi şu işi bes edeli diýdi. Bir çenem boldy. Häzirem ep-eslije gran topladyk-la, şolam bolýa-la. Bu dünýäniň işine gutarma ýokdur, Gutlymyrat. Onsoňam ynha, Nowruz ýetip gelýä, ýer-suw işimizem bardyr. Gutlymyrat özüni lamp aşak goýberdi-de, Beýle däl, batyr. O nähili beýle bolýa? Entek Nowruza on ýedi gün bar. Hasap et, her gün dört ýük. Gör näçe gran bolýa. Onsoň Nowruzdan soňam on gün çöp ýygyp bileris. Sered-ä biz näçe pul gazanyp biljek. Batyr, bu pullary iller alar diýip garşylyk görkezdi. Öwezmyrat batyr sagynmady-da, Häý, Gutlymyrat, pul biwepadyr diýip gürläp başlady. Puldan saňa ýaran bolmaz. Ol bu gün seň eliňde bolsa ertir başga biriniň elindedir. Adamlary azdyrýanam, başyna ýetýänem şo puldur. Soňra o bahana agtaryp ugrady. Gutlymyrat, meň-ä walla endam-janym agyr bolup dur, edil soka salnan ýaly soý süňk. Batyr ilki işe başlan wagty, Biz ýa ölmeli, ýa almaly diýip, gylyç syryp gan döküp ýörüpdiris. Şondan başga zat bilmändiris. Şony biljek bolmaga bize wagtam bermediler. Işiň aňsady hem talaplysy zähmet işi eken. Biri aňsat talap diýýädi. Indi näme üçin ol öz aýdanyna garşy gidýäkä diýip oýlandy-da Gutlymyrat, Batyr, belki, sen işden ýadansyň ýa irensiň. Şoň üçinem işler saňa agyr gelýändir diýip sorady. Öwezmyrat batyr hiç wagt etmeýän zadyny edip, sözüniň arasy bilen ellerini hem hereketlendirip gürledi. Walla, sen Gutlymyrat, bir zada düşünmeýän ýaly gürrüň edýärsiň. Men bi işi hiç agyr göremok ahyry. Ýöne asylkysyny aýdýan. Onsoňam meni gyzdyrmam tutjak bolup dur. Men gorkýan. Köne gyzdyrmamam gozgardy onsoň şu ýyl ýazy hem arly tomsy bilen ýazdyrmaz. Ine meň aýdýanymam şol düşündiňmi? Häzir Öwezmyrat batyryň maksatsyz bir bolgusyz işiň yşgyna düşüp hem şol işe ýürekden berlip sözüni bulaşdyryp çaşmallaga urýanlygyndan bihabar Gutlymyrat, Bolýa batyr, sen onda git diýdi. Emma bir işe-de gymyldama. Hiç ýere çykma. Hudaý saklasyn, seň o köne gyzdyrmaň gozgaýsa, şonda ýaman bolar. Biziň hemmämizi başagaý edersiň. Sen şu güne çenli gazanan granlarymyzam alyp git. Paý, muň aýdýanyna seret-le, diýip, Öwezmyrat oň bu teklibine garşy çykdy. Men puly näme edeýin? Maňa oň hiç geregi ýok. Puly götermegi-de men başarmaýan diýip, men saňa näçe aýtdym ahyry. Başda Öwezmyrat batyr gazanylan puly saklamagam boýun almandy. Şoň üçinem gazanylan puly Gutlymyrat saklaýardy. Gutlymyrat boýnundan asylgy kiçiräk bir haltany köýneginiň ýakasyndan çykardy-da, Batyr, men saňa ýanyňda göter-de sakla diýemok. Mamagül bibä eltip ber diýen. Soň Mamagül bilen Täzegül aljak zatlaryny özleri biler. Olar birneme ýüň alyp, öýüň eşik-esbaplaryny taýýarlamaly bolarlar. Onsoňam öýüň süňňüni ussa buýurmaly bolarlar. Bu zatlary olaň özi senden gowy biler diýdi. Äý, entek. Öý buýurmak nämä gerek diýip, Öwezmyrat batyr ýene tersine tutdy. Sümelge şo tamymyzam bolýar ahyry. Ýöne içine düşek-düşek edilse ýeterlik-le, Gutlymyrat. Ýok, ýok. Bir illeňinde öý edinmek gerek, bolmasa aýallar kemsinýärler diýip, Gutlymyrat öz diýeninde durdy. Onsoňam nä wagt, nä zamana. Men ýeke galyp, bu puly ýanymda saklamaýyn. Aýallar bu puly ýöne ýatyrmaz. Ojuk-bujuk alar. Egrer, dokar, çalşyrar. Meň ýanymda bolsa, ol öli pul ýatar. Gutlymyrat pully haltany Öwezmyrat batyra berdi. Öwezmyrat batyr, Eltip gowşurmak işini men başararyn diýip, pully haltany goltugyna saldy. Gutlymyrat oň hereketlerini synlady-da, Batyr, Birden goltugyndan gaçyraýmagyn diýip sargady. Ýok, ýok, sen arkaýyn bol diýip, Öwezmyrat batyr oba ugrady. Obadan çykmagyn. Oňa-muňa gymyldap, gyzdyrma tutduraýmagyn diýip, Öwezmyrat oň yzyndan gygyrdy. Soňra inerini alyp, ýeke özi işe ugrady. Öwezmyrat batyr öýüne gelip puly Mamagüle tabşyrdy. Täzegül bilen maslahatlaşyp, näme etseňiz şony edersiňiz diýdi. Ol oba gelen güni öýünde ýatdy-da, ertesi irden atyna münüp bir tarapa çykyp gitdi. Indi öýde onuň aty-da ýokdy, özi-de. Üç günden soň giçläp, o bir ýerden geldi. Ondan hiç kim hiç wagt nirä gitdiň, nirde bolduň diýip soramaýardy. Ýene-de şeýle. Hiç kim ondan hiç zat soranok. Ýöne onuň öýde boljak wagtyny bilen ýaly, ol öýüne gelen güni üç sany atly myhman geldi. Bu gelen adamlar il arasynda şeýle bir tanymal bolan adamlar däldiler. Emma gujur-gaýratlylykda hiç bir adamdan pesem däldiler. Bular Öwezmyrat batyryň atlysyndaky edermen ýigitlerdendi. Gutlymyrat myhman gelende ýerimiz daryşganlyk edýär diýip, ondan-mundan agaç tapyp, tamyň gapdalyndan bir çatma dikipdi. Öwezmyrat batyr düşek ýazdyryp, myhmanlary şol çatmada ýerleşdirdi, olary söwüş etdi. Mamagül edil dil duşan ýaly bolup, bi myhmanlaryň hut şu gün gelşine, Şeýle gyzyklanma bilen ogrynrak gürrüň edişlerine bir hili geň galdy. Emma hiç aňlap bilen zady bolmady. Sebäbi Mamagül gap-gaç ýygnamak işi bilen ýa-da başga şoňa meňzeş bir iş bile içeri girende, bular özara edip oturan gürrüňlerini kesýärdiler. Mamagülüň çykyp gitmegi bilenem ýene gürrüňlerini gyzygyp dowam etdirýärdiler. Bular ýary gijeden agýança gürleşip oturdylar. Ýekeje gezek Mamagül gap-çanak ýygnamaga baranda Öwezmyrat batyryň, Gör olar nähili edermenlik edip uly iş bitiripdirler. Döwüň patyşasy sek. Daşy 40 gat saklawly ak patyşany öldürip bilipdirler. Bir işi Stepan aga ýaly batyrlar oňarýandyr. Indi bilersiňiz, Stepan aganyň hakykat aýdýanyny. Bi biziň açgözlemimizi ýok etmek itiň aňsady. Şeýle patyşalar ýok edilensoň, bular nämejik diýen sözleri gulagy ildi. Soň ýene bir iş bilen barmaly bolanda, Mamygül çatmaň işiginde biygtyýar aýak çekip, içerik diň saldy. Bu gezek haýsydyr bir ýigidiň, Şu işden ýüz döndereniň, şu işe dönüklik edeniň aýaly talak diýenini eşitdi. Soňra içerdäkiler birin-birin şo sözleri gaýtalap ant içdiler. Soňra ýigitlerden biri, Kimde-kim şu ant içip bize goşulsa, biziň adamymyz, alanymyz ýanymyza diýdi. Mamagül. bu sözleri eşidip bir hili boldy. Gorkan ýaly etdi-de, çatma-da girmän yzyna dolandy. Soň bir gezek çatmaň agzyndan baranda, o çatmanyň içindäkileriň Seýitmyrat beg, Dykma serdar, Sopy han diýip bir topar adamyň atlaryny sanaşyp oturanlaryny eşitdi. Pylanam şolaň biri diýip olar ady agzalan adamlaň atlarynyň üstüne goşýardy. Mamagül olaryň gürrüňlerinden belli bir zat aňlap bilmän gitdi. Emma bularyň gaty howply işiň gürrüňini edýändiklerini aňdy. Ertesi myhmanlar atlananda, Öwezmyrat batyram myhmanlar bilen bile gitdi. Mamagül şu gezek Öwezmyrat batyra bir zat diýmekçi boldy-da, onam aýdyp bilmedi. Öwezmyrat batyr myhmanlar bilen atlanyp ugranda, gaýgyly görnüşde olaryň yzyndan seredip galdy. Olar mazaly arany açanlaryndan soň, yzyna öwrüldi-de, Täzegül, Batyr dagy bir päle münüpdir weli, özi gowruk däl. Başymyza bir iş getiräýmese ýagşy, gaty gorkýan, diýdi. Oňa hiç zat aýdyp bolmaz. Hudaý bardyr-la, Mamagül. Hudaýy çagyryp oturmakdan başga näme çärämiz bar, diýip, Täzegül oňa göwünlik berdi. Öwezmyrat batyr bi giden ugrundan iki günden soň gaýdyp geldi. Indi Öwezmyrat batyr was-was keselini tapynan ýaly, bir gün öýünde tapylsa, ikinji gün tapylmaýardy. Onuň näme maksadynyň bardygy belli däldi. Ýöne häli-şindi nirelerdendir ýitirim bolýardy. Ýanyna gylyjam götermeýärdi. Diňe bilinde pyçagy bardy. Daşyndan göräýmäge ol ýaragsyz ýaly görünýärdi. Emma öýden çykanda, ol hemişe sapy uzyn sapançany donunyň iç ýüzünden birine guşanyp gidýärdi. Şo günleriň birinde Hal molla gelip, onuň öýünde myhman boldy. Hal molla gaty köp zeýrendi. Çynmy-ýalanmy, onuň özüniň gürrüň berşine görä, ony Skobelew ýanyna çagyranmyş. Sen mollajyk, Uly ili azdyryp, meň garşyma sürenem sensiň. Niçikmi seni şu dünýäden ýitirim edäýsem diýip, hemle urunmyş. Soňra Dykma serdar bilen Mary tekeleriniň üstüne gidip, olary ýaraşyk etmäge razy etmegi buýranmyş. Emma Hal molla, Beýle binamysçylyk edip bilmen diýip boýun almanmyş. Öwezmyrat batyr, Hal mollaň göwni üçin onuň gürrüňlerine hä berenem bolsa öz içinden, Aýyrsakgal gaty mert adam. Hal molla-ha beýle-de dursun. Ondan zorraklara-da şeýle gürrüň aýtmaz. Hal mollany näme etsin ol? Asyl muny çagyranam däldir, diýip pikirlendi. Ol Hal mollanyň gürrüňine düýbünden ynanman otyrdy. Hal molla bolsa gürrüňini dowam etdirýärdi. Men Mara gitmerin diýemden soň, Ak patyşaň beýigi maňa hasam himil urup başlady. Öwezmyrat batyram hiç bir diýenimizi etmedi welin, şonam sen azdyranmysyň diýip, tussag etjek boldy. Emma dilmajy gowy adam eken. Şu janyma ýetişäýdi. Soň Seýitmyrat beg Dykma serdar hem beýlekiler binamysçylyk edip, Mara-da gidipdirler. Ynan batyr, aýyr sakgalyň elinden zordan sypdym. Muny ýetirýänlerem Seýitmyrat beg bilen Dykma serdardan başga adam däldir. Hal mollanyň, Öwezmyrat batyram diýenimizi etmedi diýdi. Dilmajy gowy adam eken diýen sözleri Öwezmyrat batyry birneme oýlandyrdy. Ol Hal mollanyň gürrüňine ynanyp başlady. Emma Skobelew Hal mollany düýbünden tanamaýardy. Ony ýanyna-da çagyrmandy. Asyl çagyrmak hyýalynda-da däldi. Hal mollany öz ýanyna çagyranlar Seýitmyrat beg bilen Dykma serdardy. Hal molla özüniň zeýrenjini halys hetden aşyryp, ahyr ugramakçy boldy. Öwezmyrat batyram ony atyna mündürip ugratmakçy boldy. Bikisi at ýatagyna baranlarynda Hal molla, Seýitmyrat beg bilen Dykma serdar ýaly binamys adam dünýä inmez, diýdi-de, Öwezmyrat batyryň alkymyna gelip, ogrynlyk bilen pyşyrdap diýen ýaly gürrüňini dowam etdi. Hawa, men eşitdim, batyr. Siz bi binamyslaň ýoguny ýanmaga ant-kasam içenmişiňiz. Men aýtdym, beýle zat bolup bilmez diýip. Öwezmyrat batyr şeýle bir işe hyýal etse, menden bihabar etmez diýdim. Emma batyr, bi binamyslary ýok etmek gerek. Eger şo işe kasam edişmeli bolsa, menem bir gapdaldan goýma gör, how, batyr. Şundan soň Öwezmyrat batyr oň gürrüňine ýüregi bulanandy. Kasam etseň edibermeli. Ine biziň kasamymyz-a şu. Soňra Seýitmyrat beg, Dykma serdar başlyklaýyn ýedi adamyň adyny sanady-da, Şemi gelende şu dönükleri öldürmekden ýüz döndereniň, ýa şu işi paş edeniň hatyny talak diýip ant içmeli diýdi. Şemi gelende şu dönükleri öldürmekden ýüz döndersem, ýa-da şu syry paş etsem, hatynym talak, Diýip, Hal molla Öwezmyrat batyryň aýdan sözlerini üç mertebe gaýtalady. Şundan soň Hal molla bolan ynamsyzlyk Öwezmyrat batyryň ýüreginden bütinleý çykdy. Hal molla Öwezmyrat batyry ynandyryp gitdi. Öwezmyrat batyr Hal molla bolan müňkürligi ýüreginden düýbünden çykarandan soň, ony Skobelewiň çagyrandygy-çagyrmandygy hakynda şo günler häli-şindi diýen ýaly öz ýanyna gelip duran knýaz Mergendenem sorap durmady. Eger soraýan bolsa, ony Skobelewiň çagyrmandygy mälim boljakdy. Öwezmyrat batyr Hal mollanyňam özlerine goşulanyny habar berende oň ýoldaşlary, Biziň aramyza Hal molla gerek däl eken diýişdiler. Emma Öwezmyrat batyr, Ogut öz gözümiň öňünde gygyryp ant içdi diýip olary köşeşdirdi. Gutlymyrat çöp çekmek işinden eden talabyndan göwnühoş bolup, ýer bejermek işime ýetişeýin diýip oba geldi. Görse, Öwezmyrat batyr obada ýok. Gyzdyrmasy gozgaýmasyn diýip oba ugratdym. Hiç ýana çykmagyn diýip tabşyrdym. Ýene muňa alaç bolanok. Muny saklap boljak däl asyl diýip käýindi. Iküç günden soň Öwezmyrat batyr öwrülip gelenden soňam ol, Batyr, sen öýden çykma, gyzdyrmaň tutup başlasa, soň kyn bolar, beýtme ahyry. Aýdylanyna gulak salaý senem diýip igendi. Öwezmyrat batyr bolsa, Gaýta şu at üstünde oňa-muňa çykmagam maňa kem ýaranok, Gutlymyrat diýip, öz işini ýolda tapdy. Gutlymyrat onuň ýüzüne seredip içgin synlady. Göwnüne bolmasa dogrudanam oň ýüzi täzelenen ýaly bolup göründi. Şoň üçinem ol, Bolýa-da, öz talabyňy özüň gowy bilýärsiň diýip goýdy. Şeýdip Öwezmyrat batyr şo öňki gedenliligini dowam etdi. Şo günleriň birinde Ahalyň aksakgallarynyň biri diri ýitenmiş diýen habar ýaýrady. Dogrusy, ol aksakgal Dykma serdar ýa Seýitmyrat beg ýaly ýakasyny tanadan bolmasa-da, açgözlükde olam şolardan pes däldi. Ol adamyň zadyna göz gyzdyrylyp, talamak maksady bilen öldürmedik bolara çemeli. Sebäbi onuň egin-başlarynam atynyň üstüne daňyp goýberenmişler. Onuň atynyň ters yzyny alyp gitselerem, tapan zatlary bolmanmyş. Onuň meýdinem tapmandyrlar. Başga bir nyşanam tapmandyrlar. Şo ýylyň güýz aýlarynda bolsa, il arasynda Seýitmyrat beg bilen Dykma serdar bir ýerden gelýärkä, ýolda näbelli adamlar olara tarap üç gezek tüpeň atypdyrlar. Emma urup bilmändirler. Olar gaçyp gutulypdyr diýen gürrüň ýaýrady. Käbir adamlar, Bu dönüklere gyran degip başlady-ow diýse, käbirleri, Haýp, atylan ok boş geçipdir. Deger ýaly eken diýip ahmyr edýärdi. Öwezmyrat batyr bu gürrüňçiliklerde diňe sesini çykarman, diňşirgenip oturardy. Ýöne käwagtlar ýaltanmasa, Olara atylýan bu ok ýönekeý tüpeňiň oky däldir. Uly iliň gargyşydyr. Şeýle tüpeňlenip ýörülse, biri degmese ahyr ikinjisi deger. Gargyş baýnatmaz diýip, gürrüň nobatyny geçirerdi. Ilçilik. Gürrüň gözläp, timisgenip ýörenlerem ýok däldi. Kändi. Pylany beýle diýdi, pylany beýle diýdi diýip, jikme-jigi bilen bu gürrüňleriň baryny Dykma serdara ýa-da Seýitmyrat bege habar berýärdiler. Öwezmyrat batyr şuň şeýledigini aňlany üçinem şol bir gürrüňden başga zat aýtmazdy. Şonuň ýaly günleriň birinde oba adamlary Gandym aksakgalyň gapysynda gürrüňçilige üýşüp, şu hakda gyzykly gürrüň edip otyrdylar. Öwezmyrat batyram bir gapdalda tirsegine söýenip gürrüň diňleýärdi. Batyr hajam murtuny yzly-yzyna towlap, gabarylyp otyrdy. Ol, Batyr diýýän-ä? diýip, murtuny eýläk-beýläk etdi-de, Şu işi edýänler aýry ýurtdan-a gelýän däldir özi. Şu öz ýurdumyzdandyr. Heý bir çak edýän adamyň ýokmy? Kimdir öýdýäň, batyr? diýip, sesini çykarman ýatan Öwezmyrat batyry gürletmek isledi. Men-ä güman etjek bolýan welin, diýip, Öwezmyrat batyr gyşaryp ýatan ýerinden dikeldi. Eger-de şu işiň özi öten ýyl bolan bolsady, ýa-da öten ýyldan öň bolan bolsady, onda kimiň ýakasyndan tutjagymyzy bilýän. Ýöne bi iş şu ýyl bolup durýa, onsoňam, diýip güldi. Geçen ýyl bolup geçen zatlar şo wagt ýa-ha Batyr hajynyň ýadyna düşmedi, ýa-da o gürrüň edilmez diýip göwnüne getirdi. Şo ikisinden biri ol gürrüňini öňki äheňinde dowam etdi. Asyl şo ýylyň özünde kimiň ýakasyndan tutardyň, Batyr? Öwezmyrat batyr sagynman jogap berdi. Eger şo ýitirim edilen Hansumagyň bar zady talanyp, aýagynyň balagyna çenli sypyrylyp, meýdem şo ýylky işanlara myhman bolan Azaýymhon ahunyň maslygy ýaly ýedi ýoluň üstüne taşlanan bolsady, onda men hökman Batyr hajyň ýakasyndan tutardym. Ol egnine näçe gök esgi päwün dakynybersin. Ähli gursagynam çinine doldurybersin. Men hökman oň ýakasyndan asylardym welin, haýp, ol hansumak ýitirim edilip, çigit ýaly adam gozgalman, atynyň üstüne beklenip ugradylypdyr diýip eşidýän. Öwezmyrat batyr şeýle diýdi-de, ýaňsyly güldi. Batyr hajynyň ýüzi boz-ýaz boldy, gyzardy. Ýöne başga alaç tapman, Aý, özi Batyram bir zat aýdaýýar-ow. Batyryň şorta, bälçik gürrüňi kändir. Tapar otyr şuň ýalysyny diýip, gülümsirän boldy. Öwezmyrat batyr bolsa, öňki ýaňsyly gülküsi bilen dowam etdi, Ýok, bi degişme, bälçik gürrüň däl, Batyr hajy. Eger şo öldürilen hansumagyň ýalaňaç meýdi tapylan bolsa, zadam tapylmadyk bolsa, ýa Seýitmyrat begiň ýa Dykma serdaryň ýa-da seň, şu üçüňiziň biriňiziň ýakaňyzdan tutaýmaly bolardy. Sebäbi bir ýerden ýoluryp, kän oljany ele düşüren ogrular, oljany öz aralarynda bölüşenlerinden soň, bir-birine ýeten olja paýyny göz gyzdyryp, biri-birini ýok etmegiň kastyna düşýär. Bukuda oturyp, öz ogry şärigini öldürýär. Biziň bu hanlarymyzyňam boluşlary şoň ýaly ahyr, heý, şondan tapawutly ýeri barmy? Aý, batyr, bälçikligiňi goýsana! diýip, Batyr hajy gülümsirän boldy. Emma oturyp hezil bolmady. Ol omzy gök pagonly gyrmyzy donuny egnine çekişdirip, basym turup gitdi. Oturanlar dymyşdylar. Bu ýagdaýa geň galmak bilen bir-biriniň ýüzlerine seredişdiler. Bir hili düşnüksiz ümsümlik başlandy. Oturanlaryň her haýsy öz ýüreginde bir hili pikir öwürýän bolmaga çemeli. Şu märekede, şu mahal hiç bir zady pikir etmän, öňki oturyşyna arkaýyn oturan diňe Öwezmyrat batyrdy. Gandym aksakgal ýuwaşja ardynjyrady-da, Batyr, seň gürrüňiňden mälim bolşuna görä, ol işanlaryň myhmany Azaýymhon ahuny öldüren Batyr hajy ýaly boldy-la diýdi. Öwezmyrat batyr sagynman, Hawa, Gandym kaka, dagy kim bolar öýdýäň diýdi. Ony öldürmäge kese ýerden adam gelmez. Oň ölüminden Dykma-da, Seýitmyrat begem habarlydyr. Oturanlardan kimdir biri, Hiç beýle zat bolup bilmez, Dykma serdar. Seýitmyrat beg Batyr hajy dagy beýle iş eder diýseň, hiç kim ynanmaz diýdi. Eder-etmez diýip, adamy aklap bolmaz diýip, ikinji biri seslendi. Biz aklarys! diýip, birinji geplän dözümli gürledi. Gandym aksakgal jedeliň arasyny açmak isledimi nämemi, Öwezmyrat batyra dikanlap sorag berdi. Batyr, sen hak gözünden bilýämiň ýa-da birinden eşitdiňmi? Emma Öwezmyrat batyr şo biz aklarys diýip uly gürlän adama gahar edip oturan borly. Gandym aksakgalyň soragynyň jogabyny soňa goýdy. Sen olary aklarsyň. Sebäbi senem olardan bir döwüm çörek hantamasyň. Onsoň diňe aklamak däl, pylanyny öldür diýselerem öldürersiň diýip, şol adama azm urdy. Soňra Gandym aksakgala ýüzlendi. Gandym kaka, eşitmek däl, ogurlyklaryny hut öz ellerinde tutdum. Oň hiç gürrüňi ýok. Batyr hajyny her akmak aklajak bolsa-da, meň ýanymda aklamaga synanmaz. Bu öldürilen aksakgalam öldüren şulardyr. Başga adam bolup bilmez diýip, ol sözüniň üstüni ýetirdi. Muny öldürip, olaň muň bilen bölüşip bilmeýänleri näme? diýip, Gandym aksakgal geňirgenip sorady. Gandym kaka, oň gaty köp sebäbi bolup biler, diýip, Öwezmyrat batyr düşündirmäge başlady. Görýäňmi? Indi zamana üýtgedi. Täze hökümdarlar geldi. Olar indi şolara ýaranmagyň üstünde bir-biriniň kastyna çykar. Olar täze agalaryny bir-birinden gabanýandyrlar. Hawa, indi hiç zady geň-taň görer ýaly bolmandyr. Her haýsy görlüp-eşidiljek, diýip, Gandym aksakgal öz başyna hümürdedi. Şundan soň bir hepde geçip-geçmäkä, il arasyna bir hili düşnüksiz myş-myşlar ýaýrap başlady. Dykma serdar nökerbaşy edilenmiş. Seýitmyrat beg pylan ýerden pylan ýere barýança soraýan hökümdar bolupmyş. Pylan ýerden pylan ýere çenli aralyk şoň golunyň astyndamyş. Hökümdarlyk üstünde hanlar, aksakgallar öz aralarynda oňuşmaýamyşlar. Pylan aksakgalyň öldürilmegine-de şol birek-birekden gabanmak sebäp bolanmyş. Dykma serdar bilen Seýitmyrat beg ikisi Giçläp atly barýarkalar, ýolda bir ýerde tüpeňlenipdir, emma ok degmändir. Olar gaçyp gutulanmyş diýen ýaly gürrüňler iki adamyň başynyň çatylan ýerinde iň ýörgünli gürrüňe öwrüldi. Öwezmyrat batyr bir gün öýünde tapylsa, iki gün öýünde ýokdy. Nireleredir bir ýerlere gidýärdi. Oň nirelere gidip, nirelerde gezýänini, näme iş bilen meşgullanýanyny hatda oň öz maşgalasynda-da bilýän ýokdy. Şu ýagdaýda bir ýyla ýakyn wagt geçdi. Gutlymyrat bilen Öwezmyrat batyryň çöp çekip eden talaplarynyň üstüne Mamagül bilen Täzegülüň el hünärlerinden emele gelen gazançlarynam goşdular. Şo ýyl Gutlymyrat daýhançylykdanam mazarja hasyl aldy. Garaz, ep-eslije pul jemlendi. Olar aňrybaşy alty ganat, sekiz ganat öý bolmasa-da, Marydan gelýän söwdagärlerden altmyş-ýetmiş başly dört ganat öý alyp, iki sany öý tutundylar. Hywadan gelýän söwdagärlerden kersen, çanak, çemçe diýen ýaly gap-gaç alyşdyrdylar. Türkmen göçi dura-bara diýenleri kem-kemden öýlerini gurnap başladylar. Mamagül Öwezmyrat batyra bolan ýüregindäki käýinjini içine salyp, demini alman, sesini çykarman saklanýardy. Emma Gutlymyrat Batyram bir gün öýde tapylsa, iki gün tapylmaýar. Wah, ol iş edenok diýip aýtdygym däl. Ýöne şu gezmegi ahyr oň başyna bir bela getirermikä diýip gorkýan. Men oň elini işe degirtjek däl diýip, käte-käte käýinýärdi. Göreň duşmanlar hökümdar bolup, hökümdarlyk ygtyýaryny ellerine alypdyrlar. Dünýäň ýüzüne hökümdarlyk edýärler. Olar çemini tapsa, batyry öldürerler. Ak patyşaň beýiklerem şolaň sözünden çykyp bilenoklar, ine men şondan gorkýan. Gutlymyradyň şeýdip janyndan syzdyryp zeýrenmegi ýöne ýerden däldi. Sebäbi şo wagtlar Seýitmyrat wolostnoý, Dykma serdar diýip, şolaň atlary il agzyna dolup başlapdy. Gutlymyrat ýüreginde bolan wehimini bir gün Öwezmyrat batyryň hut özüne duýdurdy. Emma Öwezmyrat batyr, Aý, Gutlymyrat, serçeden gorkan dar ekmez diýendirler. Seýitmyrat beg bile Dykma serdardan gorkup, öýde busup ýatmak bolmaz diýip, perwaýsyzlyk bile jogap berdi. Beýle etseň gaýta, olaň köhi geler, üstüňe sürner. Olara baryp, boýun burmagym men başarman. Hiç, hiç, ony edip bilmen. Beýle iş edenimden, mazarçylyga gidenimi gowy görerin. Şo günleriň birinde Öwezmyrat batyr gijäniň bir wagty öýüne geldi. Ertirden soň oba goňşular onuň atynyň ýatakda daňylgy duranyny görüp, Öwezmyrat batyr gelipdir-ow diýlip, habar tapyşyp, ikiden-ýekeden gelip başladylar. Olaryň käbirleri Öwezmyrat batyr öýünde tapylmaýar, nirä ýitirim bolýarka diýip geňlese, käbirleri Batyr bir ýerden talaply ýer tapyp, gazanjyň gözüni görendir diýip pikir edýärdi. Hem şo talaply ýeri bilesi gelýärdi. Käbirleri bolsa diňe gep gözläp gelýärdi. Şeýle gep agtarýan adamlar bir gürrüň eşitse, wagtyny tapyp, o gepi eltip bermeli adama ýetirýärdi. Şoň üsti bilen özüne ýalkowluk ýa-da azyk gözleýärdi. Öwezmyrat batyryň dünýäde iň ýaman görýän häsiýetiniň birem şody. Ol bir sapar gürrüňden gürrüň çykyp, gepiň gerdişi gelende şeýle aýtdy. Dünýäde iň ýaman ganym duşman hasaplanýanlar, dönük bolup, öz ilinden çykanlar, il-ulsuna hyýanat edýän adamlardyr. Emma onuň gürrüňini maňa, muň gürrüňini oňa eltip, gybat edip adamlara ýaranjaňlyk edip, şo hünäriň üsti bilen çörek tapýan adamlaram şo dönüklerden pes däldir. Şolaram meň ganym duşmanym. Öwezmyrat şeýle häsiýetde bolan adamlary aňlaýardy. Juda görnetin ýeri geläýse, olara hiç zat diýmese-de, olary ýürekden ýigrenýärdi. Olar-da özleriniň ýigrenilýändigini aňýardylar. Bu günem hemişekiler ýaly oba goňşular Öwezmyrat batyryň öýüne ýygnandy. Hä, batyr, sag-aman geldiňmi? Äý, şükür. Ýene gapdalan biri goşuldy. Hä, batyr, ýeliň sen özüňki gören-eşideniňden habar ber. Hawa, batyr. Gezen ýerleriňde näme geň-enaýy zatlar gördüň? diýip, ikinji bir oň gapdalyndan goltgy berýär. Batyr, geň-enaýy zatlary eşitmegem gerek welin, hany düşewüntliräk ýerden gürrüň bersene. Nirede aňsat talap bar? diýip, ýene biri soraýar. Özem, Ine, garşy temmäki, gurgun çilim. Yzly-yzyna täzeläp, lokurdadyp çilim çekýärler. Şo wagt Öwezmyrat batyrlaryň tüýnüginden çykýan tüssäni gören adam, bulaň öýünde öl tezek ýakylýar-ow diýip güman etjekdi. Bu oturan adamlar uzyn ömürlerinde bir kär bilen talap eden adamlar däldi. Bular dowulyna bir bogdak un taşlap bilse, maşgalamyň ýyllyk iýjek alapasyny aldym diýip arkaýynlaşýan adamlardy. Onam daýhançylyk edip ýa-da talabançylyk edip, maňlaýlaryny derledip gazanman, at üstünderäk, el diremeräk gazanýan adamlardy. Pylan baýyň, pylan baýyň sürüleri, pylan goýuň çarwalaryň sürüleri bu ýyl dönüklerden arkaýyn gezendir. Olar näme azyk getirip bererlerkä? Bu günler çilim pulumyzam tükenipdir. Serdarlaryň alamana gitjegi ýokmuka diýşip, şuň ýaly çalamydar durmuşda ýaşamaga endik eden adamlardy. Bularyň gazananlarynyňam köpüsi atlary bilen özleriniň esbabyna, şaýyna, çekjek temmäkisine sarp bolýardy. Maşgala üçin diňe bir bogdak jöwen ýa-da bugdaý ýyllyk galla galardy. Galanyny aýallar özleriniň el hünäri bilen gazanardylar. Bu ýagdaýa Ahal mydary ýa-da. Ahal oňşugy diýlerdi. Bi iliň özüniň şeýle ýaşaýyşdan göwnem hoşdy. Bi ýigitler bil agyrdyp orak ormak islemeýänem bolsalar, Pylan ýere ýag dökülipdir, atlanyň diýip, jarçyň sesi çykaýsa, ýoly daşmy, ýakynmy, oň gürrüňinem etmän, şo sagatda atlanyp ýola çykardylar. Gijelerini gündiz edip, Gürgen, Garrygala, Mary ýaly uzak ýerlere iki-üç günde kömege ýetişýärdiler. Bi işi o ýigitlere buýruk etmek bilen ýa-da düşündirmek bilen etdirýän adam ýokdy. Gaýta, atlan ses eşdilenden bi ýigitleriň özleri höwes bilen atlanardylar. Bu oturanlar Öwezmyrat batyryň ýetik adamlary. Ol olaryň beren soraglaryny hemişekisi ýaly ýagşy eşitdi-de, Aý, ýigitler, talap etjek adama şöýýämde talap gytçylygy ýok diýdi. Ine, Aşgabatda bir düýe çöp ýygyp, kerpiç bişirýän kürelere eltseň, bir etek gyran berýärler. Ine beýlede Gyzlarbatda diýseň, ýene şoň ýaly. Emgenseň talapdan köp zat ýok. Çöp çekilende pul bolýan bolsa, onda şu Aşgabatdakyny baryp göräýmeli eken diýip, ýigitleň biri murtuny sypalady. Hawa, ine beýiklerem demir ýoluny çekip, otlusyny äkelýär. Şo ýerde-de näçe diýseň talap tapyljak. Eger gulluk etmek hyýalyňyz bolsa-da, hana Dykma serdar nöker tutýar. Oň ýanyna baryň diýip, Öwezmyrat batyr gürrüň berdi. Gün guşlukdan-da ýokarrak galypdy. Bularyňam gürrüňi ýaň gyzyp başlapdy. Şo wagt Knýaz Mergen gapydan girdi. Batyr salowmaleýkim diýip ol Öwezmyrat batyra salam berdi. Waleýkim diýip Öwezmyrat batyr myhmanyna hormat edip ýerinden turdy. Beýleki oturanlaram ýerlerinden turdular. Knýaz Mergen Öwezmyrat batyryň ýanyna öňem telim gezek gelipdi. Her gezek gelende onuň gözleri güler durardy. Bu sapar näme üçindir Knýaz Mergeniň ýüzi salykdy hem gaýgyly görünýärdi. Mergen aga gelipsiň töre geç diýip Öwezmyrat batyr eli bile tör görkezdi. Batyr yzymda gyssagly işlenme. Men gyssagly. Geçip oturyp biljek däl. Ýöne seni şu gün baýar çagyrýa. Şony habar bermäge geldim diýip Knýaz Mergen habaryny berdi. Geçip otursaň gowy bolardy diýip Öwezmyrat batyryň jan etmesine garaman, Sag bol batyr. Meni oturan ýaly göräý diýip ol daş çykdy. Belki Öwezmyrat batyryň özem ony atyrmaga daş çyksa çykardy. Emma o daş çykmaga ýetişmäkä, Batyr! Bir daş çyk! Seň bilen az-kem gürrüňim bar diýip Knýaz Mergen daşardan gygyrdy. Öwezmyrat batyr çalt daş çykdy. Görse bu sapar muň ýanynda diňe pessewisinden başga adam ýok. Atynyň ýanyna barynça, Öwezmyrat batyr onuň yzyna düşüp gitdi. Knýaz Mergen töweregine garaman, aýagynyň burnuna seredip, iki elini syrtyna tutup ýöräp barýardy. Ol atyna ýetmäge bir ädim galanda aýak çekdi. Yzyna öwrülip, daş-töweregine seretdi. O birden, Batyr, bilýäňmi näme bar diýdi-de sagyndy. Öwezmyrat batyr, Ýok, Mergen aga. Meň-ä bilýän zadym ýok, diýdi. Knýaz Mergen ýene bir sapar daş-töweregine garady-da, Batyr, bilmeýän bolsaň bilip goý, diýdi. Baýar seni şu sapar ýönelige çagyranok. Ýa-ha seni hökman öldürýär, ýa-da öldürendenem beter ýitirim edýär. Mergen aga, bi nähili gürrüň bolýar? Men o baýary şeýle adalatly adammyka diýipdim-le. Bu nähili birden beýle boldy? O baýar beýle boljak adama meňzemeýärdi ahyry diýip Öwezmyrat geňirgendi. Hawa, adalatlylygam adama bagly. Sen ol adamy dogry tanapsyň. Ol adyl hem hemme zada düşünýän adamdy. Emma indi öňki baýar däl. Ony bu ýerden bir wagt aýyrdylar. Oň ýerine başga bir beýik gelipdi. Bu gün seni çagyrýan şo diýip, Knýaz Mergen düşündirdi. Şeýle diýsene, diýip, Öwezmyrat batyr pikire gitdi. Hawa, şeýle. Öňki baýar seni gowy görerdi. Menem seni ýürekden gowy görmeli boldum. Seň mertligiň, dogruçyllygyň, sadalygyň, hakykat ugrunda ölümdenem gorkmaýanlygyň seni gowy gördürdi. Seň bi häsiýetleriň bize ýarady. Belki seň bi häsiýetleriň ikinji beýige ýaramadyk bolmagy ahmal. Men her näme-de bolsa, öz dostlugymy ýerine ýetirip saňa habar berýän, diýip, Knýaz Mergen ýuwaşja gürledi. Öwezmyrat batyr azajyk pikirlenen soň, Mergen aga, meň çigit ýaly eden günäm ýok, diýdi. Ýene men näme üçin şeýle jeza höküm edilerin? Patyşaň kanunynda beýle zat bolup bilmez ahyry. Men o begiň ýanyna baryp, öz arzy-halymy bolşy ýaly aýdaýyn. Emma knýaz Mergen oňa ýagdaýy birin-birin düşündirdi. Men saňa aýtdym, batyr. Patyşaň kanuny adam elinde. O haýsy beýigiň eline düşse, şo beýigiň islegine hyzmat edýär. O beýik elindäki kanuna daýanyp, ýalkasa ýaz, gargasa gyş edip bilýär. Öňki beýik gör saňa nähili hormat goýdy. Bu beýik bolsa, Hökman gargajak. Hökman seni öldürjek. Ýok, ýok. Bu wagt sen barma. Saňa dostlugymy aýdýan, düşündiňmi? Gökdepe alnaly bäri, seň üstüňden edilýän arza-şikaýatlar bir gujak bolupdyr. Öňki beýik olaň hiç birine-de ynanmaýardy. Hemmesini basyp taşlaýardy. Bu gelen beýik bolsa, o şikaýatlary dogry tapdy. Meň şu günümem köp görüp, beýle meň elimden şikaýat edýänler kimler olar diýip, Öwezmyrat batyr sorady. Emma Knýaz Mergen olaň atlaryny aýtmagy özüne uslyp görmedi-de. Haý, batyr, ony maňa aýtdyrjak bolup näme etjek? Şikaýatçylar daş ýerden gelen adamlar däl, olar öz ýakyn adamlaň diýip goýdy. Şeýle diýsene, diýip, Öwezmyrat batyr oýa gitdi. Olaň kimdigi belli, diýip, soňra oň aýdanyny tassyklady. Ondan sözüniň üstüni ýetirdi. Mergen aga, siz atlanyň. Beýik çagyrýan bolsa menem yzyňyz bile bararyn. Hawa, barmaly ýerini özüň bilersiň, diýip, Knýaz Mergen atynyň üzeňňisine basjak bolup durka aýtdy-da, atyna atlandy. Hawa, durna gökde, duzak ýerde, diýip, Öwezmyrat batyr güldi. Hoş, batyr! Hoş, Alla ýaryň, Mergen aga! Eden dostlugyňa köp sag bol, ölinçäm unutman. Knýaz Mergen atyny sürüp gitdi. Öwezmyrat batyr bir salym oň yzyndan garap durdy-da, Kanun, kanun diýip hümürdedi. Onsoň yzyna dolandy. Ol öýe girip ýerine geçdi. Öňki bolşuny saklap gürrüňçilige goşulyp gitdi. Oturanlardan kimdir biri, Batyr, beýik seni öňki sapar çagyranda gyzyldan sagat beripdir. Bu sapar çagyranda gör näme bererkä? diýip sadalyk bilen öz ýüreginde dörän soragy berdi. Hemişe sagat miýesser gelip durmaz. Belki ýarag ok berselerem beräýerler. Hawa, käwagt mumlanan bir gulaç tanapam beräýýämişler diýip, Öwezmyrat batyr güldi. Emma ol sada adam bu gürrüňe özüçe düşünip, Be, şo biçem däl-aýt diýdi. Öwezmyrat batyr ýol şaýyny tutmak hyýalyna düşenden soň, oturanlaram kem-kemden dargaşyp, öýli-öýüne gitdiler. Gün öýleden agyp, gije öýlä sanan wagty, Öwezmyrat batyr eýýäm uzak ýoluň ýolagçylygy üçin kemsi taýýarlanypdy. Munça azyk nämä gerek? Çakmak, gow diýen zatlary goýaýsaň bolmaýarmy? Mytarany, çilimi ýük edinip näme etjek? Sen uzak ýatymlyga gideňok ahyry. Bu sapar bu gylyjyňam dakyndyň diýip, Gutlymyrat iç girse daş çyksa, gapdalyna üsti-üstüne sorag berýärdi. Emma Öwezmyrat batyr sesini çykarman, kemsiz şaýyny tutup hemme zadyny atyna bökderdi. Hemme işi gutardym etdi. Diňe şondan soň Gutlymyradyň soraglaryna jogap berdi. Aý Gutlymyrat, sen munça sorag berip kellämi agyr etdiň. Kakam Däli batyr pahyr aýdardy. Ýolagçy bolup gitjek ýeriň sesýetimem bolsa öýden çyksaň, hemme senediňi düzedip çyk. Bilip bolmaz pelek işini diýerdi. Ine meň bir işim şoň wesýetini tutdugymdyr. Düşündiňmi? Gylyjy götermegim bolsa, bu günler adam öldürilýänini özüň gowy bilýärsiň. Belkem gerek bolar. Ol atyna atlanmakçy bolan çaga Gutlymyrady çagyrdy. Ýakynrak gel. Eger her kim sorasa-da, Baýar çagyrypdyr. Şoňa gitdi diýip aýdarsyň. Onsoňam meň näwagt gaýdyp geljegimem belli däl. Bu gidiş belki bir ýyla, iki ýyla, ondan-da köpräge çekse çekibiýr. Maşgalalara özüň garaşyk edersiň, düşündiňmi? Onsoňam meň dogrymda pylan bolupdyr diýip, ýagşydan-ýamandan gürrüň çyksa, hiç haýsyna ynanmagyn. Tä meň özümden ýa-da özüm ýaly bir adamdan ýörite habar bolaýmasa, ynanmagyn, düşdüňmi? Bu garaşylmadyk gürrüňden soň, Gutlymyradyň kellesine daş degen ýaly boldy. Gulaklary güwläp, özüne näme aýdylýanynam aňşyrmaýan ýaly agzyny açyp aňkarylyp galdy. Öwezmyrat batyr, Düşündiňmi? diýip, ýene gaýtalap sorady. Düşündim weli, ýok, düşünmedim, diýip, Gutlymyrat bir hili özüni ýitirjek, aljyrajak ýaly etdi. Sizi baýar çagyranokmy näme? Siz şo ýere gidýärsiňiz ahyry. Gutlymyrat. Baýar çagyranyny nätjek sen? Ýene bir zady näme etjek sen? Soralsa baýar çagyrypdyr diýersiň. Soňam meň aýdanlarymy edersiň. Düşündiňmi? Başga zady biljegem bolma. Mamygül daga-da ony baýar çagyrypdyr diýip aýt. Düşüniklimi? Diýip, Öwezmyrat batyr gaýtalap-gaýtalap aýdansoň, atyna mündi. Düşünikli. Gutlymyrat gamgyn bir hereket bilen ýüzüni aşak saldy. Soňra Öwezmyrat batyryň ýüzüne dikanlap sözüniň üstüne goşdy. Batyr, nirde bolsaňam, näçe wagtlap bolsaňam, sen maşgalaňdan arkaýyn bolgun. Hoş, men gitdim, Gutlymyrat, diýip, Öwezmyrat batyr atyny sürüp ugrady. Gutlymyrat bozulan gyrlyjyk sesi bilen, Alla ýaryň bolsun! Diýip, oň yzyndan gygyrdy. Ol ýene bir zatlar diýmekçi boldy, emma damagy dolup, dili diýenini etmedi. Ol tä özüni rastlaýança, duran ýerinde dim-dik bolup, Öwezmyrat batyryň yzyndan garap durdy. Oň garasy ýitenden soň öwrülip öýe girdi. Öwezmyrat batyr obaň içi bilen atyny sürüp barýarka, Her öýüň gabadyna ýetende, obadaşlar ondan habar soradylar. Hä, batyr, ugur haýyr bol-a, nirä ugradyň? diýip, öýüniň işiginde bir zada güýmenip duran ýaşuly sorag berdi. Baýar çagyrypdyr, şoňa barýan Aşgabada. Köp ýagşy, köp ýagşy. Çagyran bolsa barmaly. Eýgiliklisi bolsun, oňňullygy bolsun. Äýşalla, oňunydyr-la. Ol aňyrrak geçdi welin, ýene işiginde duran bir goja oň gapdalyndan gygyrdy. Hä, batyr, ugur haýyr bol-a! Baýar çagyrypdyr, Aşgabada barýan. Köp ýagşy. Çagyrylan ýere irinme, çagyrylmadyk ýerde görünme diýlendir. Oňňulga bolawörsin, baraweri. Äýşalla oňunydyr-la. Şeýdip Öwezmyrat batyr duşlaryny geçende, ol öýüň gapysyndanam, bu öýüň gapysyndanam, o çatmaň gapysyndanam, bu çatmaň gapysyndanam gygyryp habar gatyp, ol tä obadan çykýança öýün-öýün diýen ýaly ýagşy niýet, ýagşy dileg bile ugratdylar. Öwezmyrat batyr gidenden üç gün geçenden soň, egni gök esgi nyşanly bir topar atlyny yzyna tirkäp, Dykma serdar obaň bir çetinden girdi. Oba adamlary öýlerinden çykyşyp, bulara geň galmak hem ýigrenç bile seredişýärdiler. Dykma serdar atyny sürüp, Öwezmyrat batyryň öýüniň gapysyndan bardy. Gutlymyrat daş çykdy. Dykma serdar ondan, Öwezmyrat batyr öýdemi? diýip sorady. Ýok, onuň şo baýaryň çakylygyna gidişi heniz dolanyp gelenok, diýip, Gutlymyrat jogap berdi. Şo wagt gelip, bir gapdalda aýak üstünde oturan Gandym aksakgal, Hä, Dykma serdar, Öwezmyrat batyr öýde bolaýanda şu gelşiň ýaly dogry gelip bilermidiň? Belki sen onuň öýde ýokdugyny bilip gelensiň? diýip, çenden artyk gelen gaharyny bildirmezlik üçin gülen boldy. Dykma serdar oň ýüzüne ýalta bakdy. Ýöne näme diýjegini bilmän ýaýdandy. Onsoň, Gandym aga, bizde buýruk şeýle. Buýruk bolansoň gelmeli bolýar diýdi-de, tiz atynyň başyny yzyna dolap gitdi. Gandym aksakgal onuň yzyndan gaharly gözlerini aýyrman, Bir wagtlar han adam tutmak üçin özüni 40 perrajyň yzyna tirkäp gelende, bu obada suwa salma ýenjilip gidýärdi. Indi ýyly agrak bolsa, doňuz depä çykar diýen ýaly, gel-gel, dykma-da syrtyny beýiklere diräp, üstüňe çöwjeýär diýip hüňürdedi. Birnäçeler bolsa, Muň etmelse-ä bilinýä welin, ýöne soňy erbet boljak diýşip, ahmyrly başlaryny ýaýkadylar. Dykma serdar nökerlerini yzyna tirkäp, Seýitmyrat begiň aw öýleriniň işigine düşdi. Şondan iki gün geçenden soň, Öwezmyrat batyr hakda il arasynda dürli gürrüňler ýaýrady. Biri, Öwezmyrat batyry beýik çagyrypdyr. Beýik Öwezmyrat batyra sögüpdir. Öwezmyrat batyryňam oňa gahary gelip, gylyjyny sowrup salypdyr. Onsoň o ýerden çykyp gaçypdyr, indi Öwezmyrat batyr gaçgakmyş diýdi. Başga biri, Uly beýigiň ýanynda durkalar, Öwezmyrat batyr şo ýerde gylyjyny syryp, Dykma serdaryň üstüne topulypdyr. Emma beýigiň özi ara düşüpdir, ýogsa çapýan eken. Şondanam çykyp, gaçgak bolanmyş diýdi. Garaz, her kim bir myş toslap, iliň arasy uly wagyr boldy. Emma şu ýaýradylýan myş-myşlaryň içinde diňe ýekeje söz hakykatdy. Olam gaçgak bolupmyş diýen sözdi. Galan myşlaryň hemmesi toslamady. Öwezmyrat batyr obadan çykanda, beýigiň ýanyna Aşgabada gitjek diýip çykanam bolsa, Aşgabada baka ýüzünem öwürmändi. Ol hiç kime belli bolmadyk bir ugra gitdi. Onuň nirdedigini Dykma serdaram bilenokdy, ýene birem. Dykma serdar obadan syrtyny saýlap bilmän, şo töwereklerde aýlandy. Üç gün geçenden soň beýigiň ýanyna baryp, Köp ýerini gezdim. Ýer ýykyp tapyp bilmedim diýip habar berdi. Beýik bolsa, Şo her ýerde bolsa-da, hökman tapyp getiräýmeli! Diýip, Dykma serdar täzeden buýruk berdi. Dykma serdar yzyna nökerlerini tirkäp, ýene bir hepdeläp şu töwereklerde aýlandy. Ahyram beýigiň ýanyna baryp, Men ony hiç ýerden tapmadym. O biziň ýurdumyzdan çykypdyr diýip mälim etdi. Beýik bu sapar Dykma serdaryň sözüne ynanyp, birneme rahatlandy. Emma beýik rahatlansa-da, Dykma serdaryň özi arkaýynlaşyp bilmedi. Oň üstüne Aýylganç howp abanan ýaly boldy. Sebäbi ol Öwezmyrat batyryň daş ýerde däldigini bilýärdi. Şoň üçinem ýakyn bir ýere çyksa-da, ýany nökersiz çykmaýardy. Seýitmyrat beg bolsa, gije öýünden meýdana aýak ýoluna çykjak bolanda-da ýany adamsyz çykmasyny goýdy. Öwezmyrat batyr. Gaçjak bolandan tegelek alty aý geçenden soň, bir gün Dykma serdar damana bilen gidip barýardy. Yzynda-da 16 sany atly nökeri bardy. Olar bir dagyň burçundan aýlanan ýerinde gapdaldaky gaýadan olara baka ok ýagdyryldy. Oklaryň dogry Dykma serdary nazarlap atylýany belli. Emma oklar sowa geçdi. Dykma ýapyrylyp, atyna gamçy basdy. O şeýdip zordan gaçyp gutuldy. Soň bir gün bolsa Dykma oba öýüne gelipdi. O gijäň bir wagty aýak ýoluna daş çykdy. Kim-de bolsa bir adam uzyn, gara bolup, oň üstüne abandy. Dykma arkan çekildi. Derrew öýe girdi. Içerden Kimsiň diýip gygyrdy. Daşardan kimdir biri, Wah, melgunyň hut özi eken, heý, armanyja sypdyrypdyrys diýip ahmyrly hümürdedi. Heý, melgun, bu sapar ajalyň ýetmändir diýip, ikinji ses haýbat atdy. Äý, melgun, bilgin, habardar bolgun. Biz diri bolsak, seň ýaly ýurdy satan dönükler diri gezmez. Heý, oýnaşly heleý! Mälim bolşuna görä, bular kimem bolsa Dykmanyň öýüne gelenini bilip, oň öýüniň töweregini saklapdyrlar. Emma Dykma serdar gije ýatanda kellesini guşak bilen sarap ýatypdy-da, aýak ýoluna çykanda-da şo durşuna çykypdy. Şoň üçin bolsa gerek, aňtaýjylar ony seljerip bilmändiler. Bu Dykma bolman, başga bir bigünä bolaýmasyn diýip, ýagşylap seljerjek bolupdylar. Onýança Dykma-da gaçyp öýe giripdi. Dykma serdaryň pikirine görä, şeýle zäherli, ýandyryjy sözleri ol ýa Öwezmyrat batyr ýa-da oň ýakyn adamlarynyň biri aýtmalydy. Her näme-de bolsa Dykma serdar bu syrlary baýardan gizläp saklady. Emma baýar bu syry bir ýerden eşidip, Dykma serdary ýanyna çagyrdy hem oňa agzyndan gelenini aýdyp sökdi. Öwezmyrat batyr biziň topragymyzda ba. Her ýerde bolsa-da şony tap, diýip buýruk berdi. Dykma serdar şaýyny tutup ýene Öwezmyrat batyryň gözlegine çykdy. Emma Öwezmyrat batyr tapdyrmaýardy. Gaýta oňa duýdurman, oň nirä baranyny daşyndan aňtap gezýärdi. Şo sapar Dykma serdar öz nökerlerinden on atlyny dagyny dagyň bir buljumyny barlamaga ugratdy. Olar giden ugurlaryndan ýaragsyz dolanyp geldiler. Şundan soň Dykma serdar has öjügip, Öwezmyrat batyryň yzyna düşdi. Alty aýlap gözledi, emma tapyp bilmedi. Tegelek bir ýyl geçenden soň, bir awçy sypat näbelli adam Öwezmyrat batyryň öýüne geldi. Olarda myhman boldy. Ol adamyň aýagynyň astyndaky atyndan başga iki sany ýükli erkegi bardy. Onuň bir düýesiniň ýüki durşuna ham bile deridi. Bu hamdyr derileriň içinde tilki derisinden başlap, meýdan möjekleriniň adyny tutanynyň derisi bardy. Köwügiň, möjegiň, ýolbarsyň, alaja barsyň, gaplaňyň derisi, keýigiň hamy, garaz, piliň hamyndan başga adyny tutan zadyň bardy. Onuň ikinji düýesiniň ýüki bolsa durşuna kakadylan aw eti bilen bir bogdak tüwüdi. Bu gelen myhman Aman batyrdy. Gutlymyrat öýden çykan badyna oňa gözi düşenini tanady. Begenç bilen oň adyny tutup gygyrdy hem ýanyna baryp gadyrly görüşdi. Aman batyr gyssanmaçlyk bilen onuň gulagyna bir zatlar pyşyrdady. Şondan soň Gutlymyrat onuň adyny Awçy myhman diýip tutup başlady. Ondan-mundan adamlar gelip başladylar. Bi deri hamlar satlykmydyr, myhman? Aw etiňem satarmysyň diýip, ýerli-ýerden hyrydar çykyşyp başladylar. Ýigitler, satlyk däl zat bolmaz diýip, Aman batyr jogap berdi. Onda-da awçyň zady. Sebäbi awçy diňe özi üçin aw awlaman, satmak üçinem awlaýar. Ýöne myhman bolup bir gapa düşeňsoň, myhman ýeriňden bigeňeş söwda başlamak bolmaz. O biziň iliň adaty. Ine, myhman ýerimiziň aksakgaly bardyr, zady bardyr. Ertir geňeşip göreris. Meň özüm-ä Aşgabada gitmek hyýalym bar. Näme-de bolsa bu zatlary myhman ýerinde galdyryp gitjek. Olar satar. Hawa, ulaglarymdanam ine, şu semiz erkek satlyk. Garaz, myhman ýerim görer-de, özi alanyny özi alar, galanynam satar. Şeýdip Aman batyr sypaýyçylyk bilen özüniň awlan awuny satyp ýören bir awçy bolup göründi. Şo wagt Gandym aksakalam gelip, Awçy myhman, salowmaleýkim! diýip, oň dogry adyny tutman gelip görüşdi. Sebäbi Gutlymyrat eýýäm oňa Aman batyryň gelenini habar beripdi hem dogry adyny tutmaly däldigini duýdurypdy. Oň bilen nätanyş bir adam ýaly salamlaşmagy sargapdy. Aman batyr bir gije çola wagt tapyp, Gutlymyratdyr Gandym aksakgal bilen gürrüňdeş boldy. Ol Öwezmyrat batyryň gaty gurgundygyny, Kany batyr bilenem tapyşandygyny gürrüň berdi. Özüniňem Öwezmyrat batyr dagynyň toparyna goşulanyny aýdyp. Hudaý urup bagtymyz ýataýmasa. Dykma serdar ähli goşunyny yzyna salsa-da, bizi tapyp bilmez. Tapaýsa-da, bizi alyp bilmez diýdi. O getiren zatlaryny azyk üçin getirendigini aýtdy. Oň daşyndan ýene 150 tümen gyranam berdi. Özi ertir ir bilen düýeleriniň birini alyp, atyna münüp ýola düşdi. Ugramakçy bolanda, Meň gelenim hiç wagt, hiç kime mälim bolmasyn diýip pugta tabşyrdy. Näme-de bolsa, Dykma serdar bilen Seýitmyrat begiň gulagyna bir myş ýetipdir. Emma olar näçe ysyrgansalaram, anyk bir zat aňlap bilmediler. Gulaklaryna ýeten myşdan ugur-derek tapman, olara bir awçy myhman gelip, deri, ham, aw eti satyp gitdi diýen gümürtik maglumat bilen oňmaly boldular. Seýitmyrat beg bile Dykma serdar Öwezmyrat batyry gözlemegini dowam etdirýärdi. Her hili ýol bilenem bolsa, ony ele salmaga jan edýärdiler. Olar Hal mollanam, şoňa meňzeşlerem çagyrdylar. Olar dumly-duşda Öwezmyrat batyra tor hem gürpbasdy gurmagy, her edip-hesip edip, ony gola salmagy tabşyrdylar. Merde garşy mekirler öz göreşini dowam etdirdiler. Tötänden ýörenler. Tomsuň jöwzaly günleridi. Gurak meýdandan göterilen toz-topur göýä bir ümür-duman ýaly, dünýäň dört töweregini halkalaýyn gabsap alypdy. Diňe süýr depede gök asman görünýärdi. Ilsiz-günsüz ymgyr meýdanda, bag ornunda garaçaýyr, ýandak, selme, syrkyn ýaly hyrsyz çöp-çalama ösen bu şortaň meýdanynda Laýdan bir sümelgejik salnyp, oň üstem çöp-çalam bile basyrylypdyr. Sümelgäniň asly ýaşaýjysy bir adamdy. Emma üç-dört gün mundan ozal bu sümelgä ýene bir adam gelipdi. O gelende egninde bir köne ýamaly horjuny bardy. Oň hemme goşam şo horjun bolmaga çemeli. Ýöne oň şo horjunynyň içinde näme bardygy belli däldi. Diňe horjunyň bir gözünden iki sany gargy tüýdügiň başy görünýärdi. Şondan bäri bu sümelgede iki adam ýaşaýardy. Eger bu sümelgäniň tutulan orny ýoldan-ýodadan alysda, çölüstanyň bir buljumynda bolan bolsady, onda bu jaý dünýäni terk edip, özüni durmuşdan çetde saklaýan, adamzatdan gaçýan hakyky terkidünýäleriň mekany. Bendi-diwanalaryň mekany diýmek boljakdy. Emma bu sümelge gür gatnaw bolan uly kerwen ýolunyň ýakasyna salnypdyr. Şonuň üçin bu sümülgäniň eýesi hem köne mazar saklap, özüni terkidünýä görkezip, gelenden-geçenden aklyk hantamaçylygyny edip, pul ýygnajak bolýan müjewüre meňzemeýärdi. Sümülgäniň eýesi köne mazarlary saklaýan müjewürler ýaly sypaýy görnüşde däldi. Ol gojanyň gunduz ýaly ak sakgaly ýüzünden syrygan der damjalarynyň yzgary bilen gataşyp, tozana bulaşypdyr. Onuň üstesine-de tezek odunyň tüssesi siňipdir. Öňem selçeň sakgalynyň kä ýerlerini ot çirkizipdir. Onuň başyndaky çöwürme telpeginiň gyrasyna tutulan bagananyň tüýleri düşüp, kä ýerinden bir übtük galypdyr. Onuň egnindäki asly öz sulbasyny ýitiren dony sal-sal bolupdyr. Onuň bilindäki guşagy haçan-da bolsa bir wagt şu ýerde düşläp geçen kerwenleriniň biriniň taşlap giden köne duşagydy. Onuň el-aýaklarynyň gyşyň aýazynda ýarylan jaýryklary tomsuň tozany bilen, kir-kimir bilen dolup gara-çor bolupdyr. Ol el-aýaklarynyň görnüşi müjewüriň el-aýagyna meňzemän, birnäçe ýyllar boýy çör-çalamlar bilen dözümli göreşen el-aýaklardygy görnüp durdy. Bu sümelgede soňky peýda bolan adamyňam görnüşi şo gojaňkydan kän tapawutly däldi. Diňe bir tapawut bardy. Ol heniz beýle garramandy. Emma onuň gasyn atan ýüzüni ýygyrtlary, hamy syrlaşyp giden maňlaýy başyndan hasratly, gaýgy-gamly agyr günleri geçirendiginden habar berýärdi. Onuň köseleç gara sakgalyna seredeňde, 35-40 ýaşlaryndadyr diýip çaklamak boljakdy. Emma onuň gany gaçan ýüz sypaty ony has garry görkezýärdi. Häzir ol sümelgäň kölege taýynda oturyp, özüniň köne geýimleriniň ýyrtygyny çatmak, ýamamak işi bilen meşguldy. Sümelgäň hak eýesi goja bolsa, göýä başyna bir gaýgyly agyr iş düşen adama meňzeýärdi. Edil aýagy bişen dek zowzullap sümelgä girýärdi, bir daş çykýardy. Öz başyna hüňürdäp ýörşüne kimdir birine sögünjireýärdi. Dünýäde iň bigaýrat sen bolduň. Namyssyz bolduň. Indi dünýäde gezip näme işiň bar diýýärdi. Belki bu goja häzir özüne sökse-de sögýändir. Ol käwagt sözüniň arasynda dyngy berýärdi-de, ýene täzeden başlaýardy. Ata-enäni şeýle horlamak bolarmy? Şeýle perzent önenden önmezligi ýagşy. Näletkerde ogul dogdy-dogmady diýipdirler. Ata-enäni agyrdanlaryň jaýy dowzahdyr. Ine bir süri ogul, men olardan näme gördüm? Hiç zat! diýip gygyrýardy. Ondan ýene bir salym hüňürdisini goýan ýaly edýärdi-de, öňki gürrüňine täzeden dolanýardy. Sen hiç kimse bolmadyň. Görseň, mert ýoldaşlaryň mertlik bile ölüme gitdiler. Sen näme işläp dursuň diýip käýinýärdi. Bu goja sümelgesinde-kädi. Odun çöp ýygyp ýörkä-de, başga bir iş bile meşgul wagtynda-da, hemişe şuň ýaly öz-özi bile gürleşer, hüňürdär ýörerdi. Emma iki günden bäri näme üçindir bu gojada bir aljyraňňylyk peýda bolupdy. Öz-özi bile gürleşmesem has güýçlenipdi. Gün öýleden agypdy. Edil ýerden çykan ýaly bolup, çaňyň içinden bir atly göründi. Ol atly bir sürüşini ýazdyrman şu sümelgäň ýanynda, ýoluň ýakasynda gazylan guýynyň başynda atyň başyny çekdi. Guýynyň başynda köne agaç nowanyň gurudygyny görüp, sümelgä baka gözlerini dikdi. Sümelgäniň içinden gojanyň nämedir bir zada gyzyp, gaharlanyp gaty-gaty gepleýäni eşidilýärdi. Hem bu tukat, güňleç meýdanda az ömürleri üçin ah çekip eňreýän jyzlanlaryň sesi ýaňlanýardy. Bu atly goja biri bilen gaharlanyşýandyr diýip güman etdimi nämemi, bir salym diňrişirgenip durdy. Bu atlynyň goýry gür gara sakgalynyň üstünden görünýän ýogyn haýyrsyz murty onuň ýüzüni asly bolşundanam agyr görkezýärdi. Haçan-da bolsa bir wagt onuň kellesine palta ýa-da gylyç ýarasy düşüpdir. Şol aýylganç köne ýara ýeriniň aşak ujy, maňlaýyna görnüp durdy. Bu görnüş onuň hyýrsyz sypatyny öňküsindenem beter haýbatly görkezýärdi. Bu hyýrsyz adam gojanyň içeride öz-özi bilen gaharlanyşýandygyny aňdy. Bu ýerde başga iňlär siňek ýokdur diýip oýlandy-da. Haý, ýaşuly! Bu gün saňa näme boldy? Nowaň gurap, jaýrylyp gidipdir diýip, ýogyn hem haýbatly sesi bile gygyrdy. Emma onuň sesi öz-özi bilen başagaý gojaň gulagyna ilmedi. Ol azajyk sagyndy-da, ýene gygyrmaga hyýallandy. Şo wagt sümelgäň kölege ýüzünde oturan adam özüniň ýamap oturan köýnegini taşlap ýerinden turdy. Salowmaleýkim! diýip, aňyrdan geldi-de, haýdan-haý guýyň başynda duran gowany guýa sallady. Bu atly oňa geň galan ýaly bolup seretdi. Ara azajyk salym salmak bilen, Aleýkim diýip, oň salamynyň jogabyny gaýtardy. Onsoň birneme käýinjiräp sözüni dowam etdi. Bu goja hemişe eli gowaly guýyň başynda häzir durardy. Mydama nowa suwdan doly bolardy. Ötene-geçene suw bererdi, çilim täzelärdi. Çaý diýse çaý bererdi. Bu gün ne Hudaý urdy muny? Ýa seň barlygyňdan arkaýyn boldumyka? Suw çekip duran ikinji gowasynam nowa guýdy-da, Hawa, ol öňem öz-özi bilen ýaňraşyp ýörýärdi, ýöne näme-de bolsa işine jürdi, emma birki gün bäri halys aljyrapdyr. Düze düşmäge az galypdyr diýip gürrüň berdi. Atly degişme gürrüňi bilen, Näme, ony mundan beter nähili düze düşürjek? Ýa-da suwsuz çöle düşürip öldürmek hyýalyň barmydy? Oň düze düşme kemi galmandyr ahyr diýip ýyrşardy. Suw çekýän, Zyr däli bolarmyka diýip gorkýan diýdi. Atly özüniň hyýrsyz murtlaryny sypalaşdyrdy-da, Näme sen bu gojaň ogly ýa inisi dagymy diýip sorady. Ýok. Menem bir gezip ýören adam. O gowany guýudan çekip aldy-da nowa guýdy. Ýöne bu gojany bir wagtdan bäri tanaýadym. Şeý diýsene. Ýöne kömekçi diýsene diýip, atly adam suwdan ganyp başyny ýokary göteren atyna suw hödürläp, sykylyk atmaga durdy. Hawa, siz belki çilim çekersiňiz? Çilim täzeläýin diýip, gojaň kömekçisi sorady. Bu atly göräýmäge bir geçegçä meňzeýärdi. Emma onuň gojanyň kömekçisine assyrynlyk bilen syrly garaýşy, ýönekeý bir geçegçi bolman, bu goja bilen bir işiniň bardygyny aňladýardy. Ol murtuny taýly gezek towlaşdyrdy-da, Hawa, çilimem çeksek çekäýeris diýdi. Gojanyň kömekçisi çilimiň başyna temmäki saldy-da, tütedilip goýlan tezek odundan köz bolan bir tezegi eli bilen göterip, çaltlyk bile çilimiň başynda goýdy. Nätanyş atly atyndan düşüp, sümelgäniň saýa tarapynda atynyň başyny saklap, ör aýak üstünde duran ýerinden gojanyň kömekçisiniň her bir hereketine assyrynlyk bile syn edýärdi. Gojanyň kömekçisi özüniň hemme hereketleriniň synlanýandygyndan bihabar çilimi otlap eltip beren wagty nätanyş atly, Sen bu goja bilen hiç hili ýakyn garyndaşlygym ýok diýdiň-ä? diýip, öňki berlen jogaby ýene bir gezek gaýtalap, tassyklatjak bolýan ýaly çintgäp sorady. Eline berlen çilimi lokurdadyp demine dartdy. Garryň kömekçisi bolsa, Hawa, diýip goýdy. Şeýle diýsene, diýip, nätanyş atly sesini agzyndan burugsap çykan tütün bilen gatyşdyrdy. Ol çilimi ýene bir gezek demine uzyn sordy-da, gojanyň kömekçisine berdi. Töweregine göz aýlady. Sümelgäniň diwarynyň ýüzüne kakylan agaç gazykdan asylgy köne horjuna gözi düşdi. Horjundan iki sany gargy tüýdügiň başynyň çykyp duranyny gördi. Asyl sen tüýdükçem bolmaga çemeliň. Belki tamdyra saz-söwütdenem habaryň bardyr diýip sorady. Hawa, diýdi-de, garryň kömekçisi sypaýyçylyk üçin sözüniň üstüne goşdy. Az-kem hemmesindenem habarym bar. Şeýle diýsene. Nätanyş atly bir zadyň pikirini edýän ýaly dymdy. Bir salym oturandan soň özüniň çaý içmek meýliniň bardygyny duýdurdy. Ýigit, myhmana çaýyňyz-zadyňyz bolmazmyka? Men sizi geçip barýan ýolagçymykaňyz diýip, çaýyň ugruna-da çykmadym. Ine, çaý dessine gaýnadaýaryn diýip, gojaň kömekçisi diwaryň düýbünde duran tüňçäni alyp, çaý gaýnatmak gür boldy. Hawa, men ýolagçydygym-a-ha ýolagçy welin, ýöne meň göçenimi ýel biler, gonanymy gol biler. Men haýsy ýerde togtasam, meň öýüm-ilim şo ýeri. Şeýle diýdi-de, nätanyş atly atyny sümülgäň ýeňsesindäki gazga daňdy. Atynyň syrtyna bökderen horjunyny alyp, oň bir gözünden at torbasyna arpa guýdy. Torbany atynyň kellesine geýdirdi. Ýene horjunyny köjäp, sümelgäniň saýasyna özi bir alyp geldi. Gojanyň kömekçisi tezek hem çöp-çörleriň tüssesine bişip, daşy gara gemre bolan, suwly deresinden içi gat-gat ak syrça baglan tüňçäni suwdan dolduryp, düýbüni üýşüp duran gora süsdürdi. Öň ýygnalyp, ojagyň başynda üýşürilip goýlan tezek hem meýdan çöplerini tüňçäň düýbüne süýşürdi. Goýry çalymtyk tüsse asmana göterildi. Sümelgesinde öz başyna hümürdäp ýören gojanyň sesi kem-kemden peselip, selçeňläp, käwagt bir aýdýan sözi eşidilmäge başlady. Indi olam kesilip, oň hor çekýäni eşidilýärdi. Ol ýaňrap halys bolmaga çemeli. Üstünden gaty köp gowgany geçiren ýamaly köne içmeginiň syr ýüzüniň üstünde, sümelgäniň bir dulunda uklap galypdyr. Tüňçe tiz lakyrdap gaýnady. Gojanyň kömekçisi köne donunyň syýy bilen oň gulpundan tutup, külegä getirdi. Hem çaý atmak neti bilen özüniň asylygy horjunyna baka ýöneldi. Şo wagt nätanyş atly, Çaý mende bar diýip jübüsinden çaý galtasyny çykaryp oklady. Hawa, özem baryp ýatan çaýdyr. Garrynyň kömekçisi oň çaý galtasyny alyp çaý atmaga durdy. Nätanyş atly bolsa gürrüňini dowam etdi. Asyl meň özüm çaý köp içibem ýöremok. Az içýän. Ýöne birnäçeleriniň çaý diýip içip ýöreni saman. Men içsemem gaty gowy bolmasa içmeýän. Gojanyň kömekçisi nätanyş adamyň gürrüňine diň salyp ýörşüne tüňçäni oň öňünde goýdy. Döwlüp, üç bölek bolup, soň bölekleri ýerli-ýerinde goýlup, daşyndan kagyz ýelmenen bir käsänem öňe uzatdy. Bir käse-de, haçanam bolsa bir wagt, bir ýerde ýük ýazdyryp geçip giden kerweniň döwüp taşlan käsesidi. Nätanyş atly, tüňçäniň çaýyny agdaryşdyrdy-da, Käsäňi alyp gel, ikimize-de bolar diýdi. Ýok, ýok, meň çaý kemim ýok, diýip, gojaň kömekçisi garşylyk görkezdi. Emma nätanyş adam, O hiç bolmaz. Adam bar ýerinde men çaý-çöregi ýeke iýip bilýän däldirin diýip, berk aýtdy. Çöl beýewanda adamsyz ýerde nala açdyryn. Men adamlary gowy görýän. Adamlar meni ýigrense-de ýigrenýändirler. Adymy eşitseňiz, belki, sizem meni ýigrenersiňiz. Emma men adamlary gowy görýän. Meni şu ýerden kowmajak bolsaň, käsäňi alyp gel. Gojanyň kömekçisi, sümelgäň bir burçunda duran laýdan ýasalyp bişirilen hem içine ýaşyl syrça çaýylan bir käsäni alyp çykdy. Nätanyş adam horjundan süýji garylyp bişirilen külçeleri çykaryp orta goýdy. Dikeç ganly bilindäki buýnuz saply hyrsyz pyçagynyň ýeňsesi bilen maýdalap oturyşyna öňki gürrüňiniň yzyny dowam etdi. Il-ulusyň içinde betnam görkezilen adamyň adyny eşitseňiz, belki, sizem ýigrenersiňiz. Meni gorkunç adam, ýigrenji adam hasap edersiňiz. Emma oň gürrüňdeşi betnam görkezenler kim diýibem soramady. Sesinem çykarmady. Öz işi bilen meşgul boldy. Nätanyş atly özüniň gürrüňdeşiniň diňe bir edýän işinden, hereketinden däl, hatda oň çaý içişinden, çörek iýşinden-de many gözläp assyrynlyk bilen synlaýardy. Hawa, asyl siz bir sazanda ekeniňiz-ä, diýip, nätanyş atly onuň sazandalygyny has pugta anyklamak isleýän dek, ýene gaýtalap sorady. Hawa, az-kem, diýip, gojaň kömekçisem ozalky beren jogabyny gaýtalady. Gülçeden iýiň. Meň zat kemim ýok. Hiç bolup bilmez. Çekinmän iýiber. Külçe gowy zat bolýa. Meň hemişe azygym şüdür diýip, nätanyş adam bir salym dymdy. Nämedir bir zatlaryň pikirini etdi. Oň iki gözi horjundan çykyp duran tüýdüklere dikildi. Onsoň tüýdüklerden nazaryny sowdy-da, öz başyna hümürdäp başlady. Adamzat dünýäde ýaşamak isleýär. Ol özüne bir hünär saýlap alýar-da, şoň üsti bilen gün geçirýär. Her kim bir zady söýýär. Şoňa yşk edýär. Oň yşk eden käri, dünýäň iň ýaramaz pes kärlerindenem bolsa, ol şony söýenden soň, o pes kär oň gözüne göýä bir elýetmez hünär bolup görünýär. Göýä dünýäde şondan başga kesp gapyşan ýaly bolup görünýär. Gojanyň kömekçisi nätanyş adamyň şu sözleri bilen näme aýtmakçy bolýanyny bilmän, asla ol hakda oýlanman, Şunyň hak diýip, oň gürrüňini tassyklady. Nätanyş adam sözüni dowam etdi. Men bir wagt çopandym. Dünýäde çopançylykdan başga kär bardyr öýtmezdim. Ine senem sazanda dünýäde öz hünäriňden başga kesp-kär bardyr öýdýän dälsiň. Näme, siz sazandalyk hünärini pes kär diýýäňizmi? diýip, gojaň kömekçisi sorady. Ýok, ýok. Men sazandarlyk hünäri pes diýip aýdamok. Nätanyş adam şo bir äheňde parahat gürledi. Dünýäde pes hünär bolup bilmez. Her bir hünäriň özüniň gerekli orny bar. Il çopançylyk kärini halamaýar. Zada düşünmeýän akmak adamlary çopan bilen deňeşdirýärler. Hawa, bir ýandan iliň aýdýanynyň ugry ýogam däl. Emma hünär hakynda aýdanymyzda, il çopanyň hünärine näbetçilik edýär. Şoň üçin ony pes kär diýip güman edýär. Çopan belki, özüniň edýän işinden başga zada düşünmese-de düşünýän däldir. Emma onuň öz bakýan agyr sürüsindäki her bir goýny tanap, olaň her biriniň häsiýetine beletligini göreniňde, her biriniň dilini tapyşyny göreňde, çopançylyk kärine pes kär diýip aýdyp bilmersiň. Öz işiniň ussady diýersiň. Men dünýäde hiç pes kär göremok. Ýöne pes gylyk, pes häsiýet bolup biler. Asylkysyny aýdanda, men çopançylyk kärini-de, sazandalyk hünärini-de halamaýan. Düşünýäňizmi? Gojaň kömekçisi ýylgyrdy-da, Siz bi sazandalygy näme üçin ýigrenýärsiňiz? Elbetde, ony ýigrenýän bolsaňyz bir sebäp bolmalydyr-a, diýdi. Hawa, elbetde, sebäpsiz däl. Nätanyş adam sözüne azajyk dyngy berdi. Adamçylykdyr, dosty-duşmany bolmaýan adam bolup bilmez. Sen başyňdan agyr günler geçiren, köp görgüleri gören adama meňzeýäň. Seň ýigrenýän duşmanyň bardyr elbetde. Gojaň kömekçisi agyrlyk bilen sojap uludan demini aldy. Hawa, bar, diýip ýuwaşja seslendi. Bar. Onda-da gör nähili şum hem güýçli duşman. Olar bu günler toý içinde şadyýan, men gaýgy-gam içinde sergezdan. Nätanyş atly, özüniň syrly nazaryny has güýçlendirdi. Gözlerini gürrüňdeşiniň dogry ýüzüne dikip, Şeýle diýsene diýdi. Hawa, şeýle welin, ýene bir zady bar. Ine siz öňki käriňiz bolan çopançylygy ýigrenýäňiz. Şeýle dälmi? Şo kärden başga bir käre geçipsiňiz. Elbetde, şoňa-da bir sebäp bolandyr ahyry. Şo sebäp sizi başga bir käre iterendir. Ine, meň sazanda bolmagyma-da şol gaýgy-gamly agyr günler sebäp boldy diýip, gojaň kömekçisi özüni aklady. Elbetde, bisebäp hiç zat bolup bilmez diýip, nätanyş atly oň bilen ylalaşdy. Adam bisebäp hiç bir ugra iterilmez. Düşünýän bolsaňyz, gürrüň şoň üstünde barýar. Düşünýärmiň? Menem özümiň çopançylyk kärimi seň öz hünäriňi söýşüňçe söýýän. Emma bu gün çopançylyk wagty däl. Şoň üçinem men öz göwnümiň diýenini etmän, tersine gidýän. Göýä bir utançly zat eden ýaly. Gojaň kömekçisiniň ýüzi dym-gyzyl boldy. Esli wagtlap sesini çykarman, ýer dyrmalap oturdy. Onsoň nätanyş atlynyň ýüzüne dikanlap garady. Siz gaty geň, gyzyk adam bolup görünýäňiz. Siziň asyl özüňiz näme kärde? diýip sorady. Nätanyş adam loh-loh güldi. Meň gyzyklygymy soraýarmyň ýa-da edýän kärimi? Hawa, elbetde, gyzyklylygyňyz edýän käriňiz bilen baglydyr ahyry. Ýok, ýok. Ol ikisiniň hiç bagly ýeri ýok, diýip, nätanyş atly garşy çykdy. Eger sen maksadyň näme diýip sorasaň, ony aýdyp biljek. Özüm bile pikirdeş adamlary gowy görýän. Gerek ýerinde olara kömegem berýän, diýip, ol sözüniň ahyrynda mort aýtdy. Gojanyň kömekçisi nätanyş adamyň bilindäki haçdaň ullakan pyçagyna seretdi. Indi bu nätanyş adamyň öňki bet haýbat sypaty oň gözüne oňat häsiýetli adam bolup başlady. Zulumkeş adamlardan ýaňa meň ýangynymyň şeýle güýçlüligine sen düşüngin diýdi-de, nätanyş atly külçeden dişläp çaýyny hopurdadyp içdi. Bu aýdýanyň düşnükli welin, şu bir ýerine düşünemok, diýip, gojaň kömekçisi pikirli gürledi. Siz öň bir sözüňizde men adamlary gaty gowy görýän diýdiňiz. A ýene käbir adamlary ýigrenýän diýdiňiz, muňa nähili düşünmeli? Hawa, meň adamy gowy görýänim çyn, diýip, nätanyş atly gürläp başlady. Men adamyny gaty gowy görýän. Emma adyna adam dakynyp, adamdan azan iki aýakly ynsapsyz möjekleri ýigrenýän. Özüniň ynsabyny, kowum-garyndaşyny, özüniň ar-namysyny, uýadyny bir gyrana satýanlary, bir gyran üçin ýetim-ýesir ejizleri horlaýan, olara azap berýän ynsapsyzlary ýigrenýän. Elbetde olar adam däl. Sen şeýle adamlara adam diýip şaýat geçip bilmersiň ahyry. Düşünýärmiň? Meň ýigrenýänim adam däl, olaň diňe ady adam. Meni derde düşürenlerem şolar. Ine sen öz başyňa şu agyr günlere düşürenlere adam diýip biljekmi? Ondan nätanyş atly gojanyň kömekçisiniň başyndan geçirenlerini eşidesiniň gelýändigini duýdurdy. Hany eşideli, seň başyňdan nähili günler geçdi? Şeýle zady edenler adammy? Möjekmi? Hany gürrüň ber, soň mälim bolar nämedigi. Äý, şo könäni gozgap näme etjek? Ol uzyn bir kyssa-la, diýip, gojaň kömekçisi göwünsiz seslendi. Emma nätanyş atly, Başga näme işimiz bar? Biri-birimiziň başymyzdan geçen gyzykly kyssalary diňleşeris, wagt geçireris, diýip, gürrüňdeşini özüne bakardy. Hawa, bir wagtlar meň diýen wagtymdy. Garryň kömekçisi gürrüňe başlajak ýaly etdi-de, birden sagyndy. Külçeden döwüp, agzyna atdy. Hawa, men başymdan gyzykly wakalary geçirdim. Nätanyş, bir oturyşyny üýtgetmän, Hany eşideli bakaly, nähili gyzykly wakalary geçirdiňkäň? diýip, oňa goltgy berdi. Bir wagtlar meň gowuja günüm bardy, diýip, gojaň kömekçisi gürrüňi dowam etdi. Dogrusy biz garypdyk. Meň bir garry enem bardy. Atam men çaga wagtymda ölüpdir. Ejem oň-munuň işini edip, meni kemala getiripdir. Biz şeýle garybam bolsak, gulagymyz dynç parahat ýaşaýardyk. Biziň gowja günümiz bardy diýip aýdýanymam şol. Eger men soňky başymdan geçiren günlerim bilen şo öňki günlemi deňeşdirip görsem, şo öňki garyp günümiziňem han-patyşaňky ýaly ekendigine göz ýetirýän. Gojaň kömekçisi birazajyk dymdy. Öz başyndan geçiren gaty köp wakalarynyň haýsy ýerinden başlajagyny bilmän sagynýan ýaly göründi. Esli pikirlenip oturandan soň dowam etdi. Hawa. Garybam bolsak, gulagymyz dynç, parahat ýaşaýardyk. Şeýlelik bilen men ýetişip kemala geldim. 22, 23 ýaşa ýetdim. Bir gyzy ýürekden söýdüm. O gyz-da meni ýürekden söýüpdir. Emma şu söýüşmek bagtsyzlygyň başy eken. Meň başyma gelen hemme belalaryň, başyma düşen agyr wakalaryň, gören muşakgatlarymyň sebäbi şo söýgi boldy. Başda biri meň bir gyz bilen söýüşýändigimi garry ejeme şugullady. Ejem, Oglum, şo gyzy söýmekden el çek. Şo gyzyň garyndaşlary şeýle adamlardyr. Şu söýgüniň özi bir belaň başy bolar diýip, kän sargady. Hatda ölen atamy getirip orta atdy. Görümde dik oturaryn diýdi. Emma men söýgimiň öňüne böwet basyp bilmedim. Meň oňa güýjüm ýetmedi. Söýgi menden ökde çykdy. It alan sanaç ýaly meni öz ugruna süýredi. Men şeýle bir derejä ýetdim. Hatda şo söýgiň ugrunda doganymdan eý görýän dostumyň kellesini almaga-da synandym. Ýogsa, O dostum şo gyzy alyp ber diýip, duýduran badyma alyp berjek adamdy. Men söýginiň ugrunda şeýle ile göz gulban bolupdyryn. Emma şeýle ile gulban bolanymy özüm bilmän galypdyryn. Gojaň kömekçisi dymdy. Boşan tüňçäni, käseleri bir tarapa süýşürişdirdi. Häli entek düzüwli ile gulban bolup bilmänsiň. Şo mert dostuňam söýgiňe gurban eden bolsaňdyň, ile gulbanlygy, weýrançylygy şondan soň görerdiň diýip, nätanyş atly dymyşlygy bozdy. Oň gürrüňiniň yzyny diňläsi gelip alňasaýandygy, gürrüňdeşiniň wepaly dostunyň kimdigini bilmäge howlukýandygy görnüp durdy. Ýöne dymyşlyk ýene dowam etdi. Nätanyş atly eýýäm iýmini iýip gutaran atynyň torbasyny almaga turdy. At torbany aýryp, eýeriň gaşyna nildirdi-de, ýene öňki ýerine geçip oturdy. Hawa, onsoň şo söýen gyzyňy almaga dostuň kömek bermedimi? diýip sorady. Kömek berdi, diýip, gojaň kömekçisi ýer dyrmalady. Hawa, onsoň ahyr nätdiň? Şo gyzy alyp bildiňmi? Hawa, aldym, diýip, gojaň kömekçisi sagyndy. Hawa, edil şu şäher ýykylan gün aldym. O şeýle diýip gaýtalady-da, göýä gidip barýan ýoly uçut bir gaýa dirän ýolagçy ýaly kürtdürip durdy. Şol uçudyň üstünden böküp geçmäge synanyşýan ýaly göründi. Nätanyş atly has ornaşykly oturdy. Gürrüňiň yzyny diňlemek isledi. Ýeri onsoň? Gojanyň kömekçisi pikirinden açylyp, gürrüňi dowam etdi. Hawa, söýgüli aýalym bilen bäş ýyl ýaşaşdym. Bir ogul, bir gyz emele geldi. Bäş ýyldan soň pelek meni söýgüli aýalymdan, oglumdan, gyzymdan aýyrdy. Men baryp Ürgenje düşdüm. Onda talabançylyga, çopançylyga başladym. Diýip, özüniň Ürgençde eden işlerini, soň Hywada, Çärjewde, Baýramalyda, Maryda bolşuny birin-birin gürrüň berdi. Her ýerde näçe wagtlap bolanyny, nähili işler edenini aýtdy. Nätanyş atly murtlaryny sypalaşdyrdy-da, Seň bu ýygan ýerleriň, gören zatlaryň, eden işleriň çakyr-aşykça-da ýok. Sen bir sözüňde aýtdyň, Pelek meni hemme zatdan aýyrdy diýip. Pelek seni hemme zatdan ýel belasy bilen aýyrdymy ýa-da ot-suw belasy bilen? Pelek seni nädip hanymanyňdan aýyrdy? Şu ykmyndalyk köçesine pelek seni nähililik bile saldy? Ine meň eşdesim gelýän ýeri şo diýdi. Gojaň kömekçisi köseleş sakgalyny sypalady-da, Şonymy? diýip sagyndy. Elbetde şony. Ýogsa pelegiň özi gelip ýakaňdan ebşitläp tutup, seni şol ugra baka itermänligi maňa mälim diýip, nätanyş atly hetjikläp aýtdy. Ol aýdýanyň şeýle welin, dogrusyny aýtsam, ony gürrüň etmäge şu wagtam gaty gorkýan diýip, gojaň kömekçisi egnini gysdy. Ine saňa gerek bolsa gyzyk adam. Nätanyş atly ýaňsyly gülümsiredi. Näme, pelekden gorkýarmyň? Ýa-da ýene pelek şunyňdanam beter bir güne salar öýdüp, demiňi gaty alyp bilmän oturyşyňmy şu? Indi mundan beter pelek saňa näme jepa berer öýdýäň? Mundan beýläk geçse, seň janyňy alaýmasa, başga ediljek zatlaň hemmesi edilipdir. Dünýäden tüwmaýak bir köne horjunyň bile galypsyň. Muň öňde bir ýalaňajyň geýimimi garakçy soýaýmasyn diýip gizleýşine meňzeýär. Indi ýaman etseler, seň janyňy aljaklar. Näme pelegiň senden iki jan algysy barmy? Alsa, bir janyňy alar-da, gorkup ýörüp näme etjek? Gojanyň kömekçisi näme diýjegini bilmedi. Men şu wagtam gaçgak ahyry diýip, ysgynsyz seslendi. Nätanyş atly bir hili tagaşyksyz gülküsi bilen, Ine munyň-a öňküňçe-de bolmady diýdi. Sen pelekden gaçyp, dünýäň hiç bir ýerinde orun tapman ahyry şu gojaň sümürgesine gelip gizlenipsiň-ow. Ýok, men adamdan gaçgak, düşüniň, diýip gojaň kömekçisi özüni aklamaga çalyşdy. Men şu dünýäň adamsyndan gaçgak. Meniň Ahala gelenime Ýaňy bir hepde boldy. Ahyr üstünden bardyň. Nätanyş atly janygyp dowam etdi. Emma adamdan diýmede iki aýakly möjeklerden gaçgakdyryn diýip aýt. Olary adam diýilýän mukaddes söz bile atlandyrma. Hawa, o ejize ganym möjekler kimler? Gojanyň kömekçisi uludan demini aldy. Agyr ýük astynda galan dek ýegşerdi. Ýer dyrmalap oturyşyna gussaly taryhyny gürrüň bermäge başlady. Hawa, meň betbagtlygyma sebäp bolana Seýitmyrat beg diýýärler. Soň ol Seýitmyrat wolostnoý diýlip atlandyryldy. Indi bilmeýän has ulalypmyş, pristaw bolupmyş diýýärler. Hawa, şäher ýykylan güni men şo gyzy alyp gitdim. Gumuň içinde bir guýuda ýaşaýardyk. Indi bize zat degmezler. Çagalara rehim ederler diýip birneme arkaýynlaşypdygam. Emma o gyzy şäher bosgunynda ölli hataryna geçirip ýören hossarlary bäş ýyldan soň oň meň bilen ýaşaýanyny eşidipdirler. Seýitmyrat begem şo gyzyň garyndaşlarynyň biridi. Özem hökümet adamy. Ol öz doganoglany Batyr hajyny on bäş sany nöker atla baş edip, meň üstüme ugradypdyr. Bir gün gapyl otyrkak, öýümiziň daşyny aldylar. Meň golumy arkama daňdylar. Şo wagt oglum üç ýaşyň içindäki çagady. Gyzymyz heniz ýaşyna-da ýetmändi. Ejem, Il-gün dat-bidat diýip, uly il bilen ses etdi. Emma kömege gelip bilýän barmy näme? Hiç kimden delalat ýok. Sebäbi bulaň hemmesi egni göge esgili hökümet nökerleri. Seýitmyrat begiň nökerleri. Aýalym, Biziň başymyza kyýamat goparmaň. Şu ýaş çagalara rehim ediň diýip, dyza çöküp aglap ýalbardy. Emma Batyr hajy meň boýnuma tanap dakyp bir nökeriniň eline berdi. Aýalymyň elinden emýände çagasyny alyp taşlajak boldular. Emma aýalym, Öldürseňiz çagam bile menem bile öldürersiňiz diýip, çagany bagryna basdy. Belki olar oň elindäki ýaş çagany silkip alyp, bogup öldürselerem öldürerdiler. Ýöne şo wagt daş-töwerekde seredişip duran adamlardan çekinen borlular. Şonda-da aýalymy gaty ýaman ýençdiler. Ädikli aýaklary bilen kellesine depdiler. Oň gany ýüz-gözünden şabrap akýardy. Hawa. Ejem, oglum uly il bilen gygyryp aglaýarlar. Töwerege delminip, kömek gözleýärler. Aýalymy atyň öňüne salyp, menem ata süýredip diýen ýaly alyp gaýtdylar. Men atlaryň yzyna eýerjek bolup ylgaýan, kä ýerde süýrenýän. Aýalym başaşyr urulýan gamçynyň astynda selpeýär. Şo horluk bilen bir menzile ýakyn ýol ýöräp bir guýa ýetdik. Emma bogazyna gum dykylyp, bogaz gurap demigip, ýaş çagamyz ýolda ölüpdir. Ölenini aýalymyň özem duýman galypdyr. Ikimiziň hem gözümiziň öňünde o çagany ürgün çägä süsdürdiler. Batyr hajy öz nökerleri bilen birlikde bir baýyň öýüne düşdi. Men daşarda daňylgydym. Batyr hajy şo gije şo ýerde galdy. Agşam garaňky düşenden soň kimdir bir aýal ogrynlyk bilen maňa suw hem nahar getirdi. Hemme kişi ýatandan soň bolsa kimdir bir adam ýanyma gelip, meň elimi çözdi. Ol, Sen indi gidiber diýenem bolsa, men ýolumy tapyp gidip biljek däldim. Meň başym aýlanyp durdy. Ol adam eýer esbaby düzüw bir arryk ýabyny elime berdi-de, Sen şu ýabyny al. Hem şu ugra git diýip ýola saldy. Ol adam bir rehimdar çopan bolmaga çemeli. Şo wagt nätanyş atly, Sen şol rehimdar çopany görseň tanajakmy diýip, garaşylmadyk sowal berdi. Gojaň kömekçisi bir hili geň galyjylyk bilen, Ýok. O wagtlar gijedi, garaňkydy diýip, myhmanyň ýüzüne ýiti-ýiti seretdi. Şol adam sen bolaýma? diýip sorasy geldi. Emma onýança nätanyş atly ýüzüni bir tarpaga sowup, Hawa, dünýäde rehimdar adamlar kändir diýip hümürdedi. Ýer onsoň, şo gidişiňe Ürgenje düşdüňmi? Gojaň kömekçisi ýüregine düwen sowalyny göwünden çykarman, myhmanyň ýüzüne gözüni aýyrman seredip oturyşyna, Hawa, diýip gysgajyk jogap berdi. Ondan bäri näçe ýyl geçdi diýip, nätanyş atly sowal berdi. Äý, ondan bäri köp wagt geçendir. Şu wagtlar men 27 ýaşymda. Emma siz 47 ýaşandyr diýersiňiz. Dogry. Nätanyş atly oň sözüni tassyklady. Hany onsoň yzyňda galan ejeň bile ogluňdan näme habar? Oglum ölüpmi ýa-da bir ýerlerde diri barmy? Ony bilemok. Emma ejem däliräp düze düşüp, ýykylan şäheriň töwereginde meýdanda ölüp galypdyr. Ony şu goja jaýlapdyr diýip, gojaň kömekçisi gaýgyly ýüzüni aşak saldy. Onuň gürrüňdeşi özüniň doňbagyr, agyr ýüzli görnüşi bilen, Seň bu gören görgüleň meň üçin bir geň zat däl diýip gödeksi gürledi. Eger seň meň başymdan geçenleri eşitseň, öz başyňdan geçirenleňi ýadyňdan çykararsyň. Ýöne şu güne çenli ondan öňe gaçyp ýörşüňe men näme diýjegimi bilemok. Sen söýgi bagtsyzlygymyň başy boldy diýip, hemme günäni söýgiň başyna guýýarsyň. Ýalňyşyp ýazybam, günäkär şo möjekler. Batyr Gajy, Seýitmyrat beg ýaly namysyny satyp, pristaw bolanlar diýeňok. Sen gaýta şu ýerde gorkyňa busulýarsyň. Dykma serdar bilen Seýitmyrat beg Ak patyşa ogullaryny sylag berdiler. Patyşa olara çyn berdi. Olar mal-dünýä diýip, her işden gaýtjak däldir. Olar şeýle binamys. Olary diňe ýylan öldüren ýaly öldürmeli. Eger tapylsa, ölümden-de başga bir aýylganç zat bolsa etmeli. Düşünýärmiň? Başyňdan geçen agyr günleriň gaýgy-gamyny şu binamys möjekleň hapa ganlaryny ýere dökmek ýeňleder. Ikisem dymdy. Gojaň kömekçisi. Gürrüňdeşiniň başyndan geçirenlerini diňlemek arzuwyndady. Şo wagt içerde uklap galan goja oýanyp daş çykdy. Ol entirek-tentirek edip, sümürgesiniň diwaryna ellerini diräp, birki oturana baka seretdi. Onuň gözleri gan guýlan ýaly gyzaryp durdy. Nätanyş atly, Ýaşuly salowmaleýkim diýip gygyrdy. Aleýkim, aleýkim. Amanmy, amanmy? diýip, samrap gaýtalady-da, goja olaň ýanyna gelip oturdy. Ynha, külçe iýiň! diýip, nätanyş atly gaty gygyrdy. Emma goja, Hawa, hawa, men tapamok diýip, öz ugruna samyrdady. Nätanyş atly birnäçe külçäni alyp, oňa uzatdy. Goja diňe üç sanysyny aldy-da, Men tapamok, men tapamok! diýip, bir täsin hereket etdi. Oň ýüz-gözüniň damarlarynyň çekýändigi mese-mälim görnüp durdy. Ýüz-gözleri, dodaklary gymyldaşyp durdy. Ol bir külçeden dişläp çeýnedi-de, Gara batyryň mazaryny men gözledim. Hiç tapmadym. Tapamok. Men ölýänçäm oň mazaryny saklajak, diýdi. Onsoň birden sözüni kesdi. Onsoň, Meni şu günlere salan sizsiňiz! diýip, göýä ýanyndakylara aýdýan ýaly edip gaýtalady. Emma oň bu sözleriniň kimem bolsa başga birlerine aýdylýandygy aýandy. Birdenem ýerinden turup ugrady. Siz dogandan sokuýyň gara daşy dogsa bolmaýarmy, nälet kerdeler! Goja şeý diýdi-de, ýüzi nirä bolsa şo tarapa ýöräp ugrady. Bir meýdan gitdi-de, aşak oturdy. Nätanyş oň yzyndan seredip oturyşyna. Ondan bäş gün mundan öň göremde-de beýle dälmikä diýýärdim. Indi bu halys däliräpdir, diýdi. Gojaň kömekçisi oň ýagdaýy barada gürrüň berdi. Aslynda, bu ogullary-la oňuşmandyr. Ogullary-da muň ugruna garamandyr. Munuň şo sögüp ýörenem ogullarydyr. Garradygyça muny kesel basypdyr. Şeýle-de bolsa, ýylgaý beýle däldi. Ýaňy üç-dört günden bäri weli gaty erbet bolup başlady. Oňam sebäbi, muň iň ýakyn dostlaryndan birini ýaňy-ýakynda tutup, şu ýerden alyp geçdiler. Şondan bäri bu bütinleý gutardy. Nätanyş atly, bir hili galagop hereket bilen, Munuň dosty tutuldy? O kim munuň dosty diýip, birhili haýalsyrap sorady. Hawa, ol ýeke muň däl, meň iň söýgüli dostlarymyň biridi, diýip, gojaň kömekçisi gamgyn ses bile gürledi. Emma men öz janymdan gorkyma ony alyp geçip barýarkalar oňa özümi tanadyp bilmedim. Belki sen ony tanasaň tanaýansyň, oňa Öwezmyrat batyr diýýärler. Nätanyş atly ýeke dyzyna galagada, Öwezmyrat batyr tutuldymy? Ony tutan kim? diýip gygyranyny özem duýman galdy. Ýanynyň 150 atlysy bilen Dykma serdar tutupdyr! diýip, gojanyň kömekçisi uludan demini aldy. Bu sümülgäň eýesi goja. Öwezmyrat batyryň atlysynyň içinde Garry batyr ady bilen meşhur bolan adamdy. Ol şu ýerde sümelge salyp, Gara batyryň näbelli mazaryny saklaýardy. Öňem çala mydar gymyldap ýören Garry batyr Öwezmyrat batyryň tutulyp alnyp geçirendigini görenden soň halys ýan beripdi. Onuň kömekçisidirin diýen adam bolsa, bir wagtlar Öwezmyrat batyrlaryň garyndaşlaryndan Sadaba aşyk bolup, Öwezmyrat batyryň kömegi bilen oňa öýlenen Nepesdi. Emma ol indi öňki Nepes däldi. Bütinleý üýtgäpdi. Gaýgy-gam bile bulaşyp, garrap gidipdi. Nätanyş atly Garry batyra belet bolsa-da, Nepesi ilki görende tanamandy. Onuň gürrüňlerinden soň tanap galypdy. Nätanyş atly arman bilen içini çekdi. Wah! Ony gapyl ýatyrka armany tutandyrlar. Ýa-da alluw hile bile alandyrlar. Ýogsa Öwezmyrat batyr Dykma serdaryň 150 atlysyna däl, 500 atlysyna-da el bermezdi diýdi-de, horjunyny alyp, ony sermeşdirmäge başlady. Hawa, ony alluw ýolda tutupdyrlar, diýip, Nepes oň sözlerini tassyklady. Oňa-da Hal molla sebäp bolupdyr. Hal molla sebäp bolupdyr? diýip, nätanyş atly horjunynyň erňegini el bilen basdy-da, birhili sogduryp aýtdy. Hawa, diýip, Nepes jogap berenden soň, nätanyş atlynyň gözleri gan guýlan ýaly gyzardy. Edil göze dürtme gijede görünýän ýolbarsyň gözi ýaly ot bolup ýaldyrady. Onuň ýüzünde şeýle bir alamatlar peýda boldy, şeýle alamat diňe jan ajygynda Gazabyň iň soňky derejesine çykan adamyň ýüzünde emele gelýändir. Nepes bi nätanyş atlynyň ýüzüniň üýtgeýşine seredip aňk bolup otyrdy. Nätanyş atly horjunyny gazap bile eýmeşledi-de, Arman, men gijä galypdyryn. Haýp! Haýp! diýip gaýtalady. Hal mollany men diňe şu gün tanamaly däldim. Özüniň dinini, ygraryny, namysyny bir gyrana satýan haramzadalardandygyny ozal bir wagtlar tanapdym. Ol bir wagtlar meň okuma gabat gelipdi. O sapar ol ujyz gutuldy. Telpegini galdyryp sypdy. Emma, haýp, bu sapar gijä galypdyryn. Nepes, bi içini urup, öz başyna hümürdäp oturan nätanyş atlynyň bolşuna haýran galyp, ondan gözüni aýryp bilmän seredip otyrdy. Bu adam kim bolup biler diýip, içinden öz-özüne sorag berýärdi. Nätanyş atly hemme zatlaryny horjunyna gyssagly salyşdyrdy-da, ony göterip çalasynlyk bilen atynyň syrtyna bökderdi. Men Öwezmyrat batyryň haýsy ýerlerde gezýäninden habar tutaýyn diýip, ýörite Garry batyryň ýanyna gelipdim. Haýp, gijä galypdyryn, diýip, özbaşyna hümürdedi. Nepesem oturansoň ýerinden turup, oň golaýyna bardy. Nätanyş atly üzeňňä basmaga çemelendi-de, bir zat ýadyna düşen ýaly bolup sagyndy. Goltugyna elini sokdy-da, agzy daňylgyja bir halta çykardy. Al şuň içinde 250 tümen pul bar, diýip, ony özünden üç-dört ädim uzakda duran Nepesiň öňüne oklady. Nepesiň gözi jyňňyrdap, öňüne düşen haltanyň üstünde uzak eglenmän, ýene nätanyş atla baka dikildi. Nätanyş atly üzeňňä basyp, ýeňillik bile eýeriň üstüne gondy. Nazaryny göni Nepese baka dikdi-de. Seň bilen bi birinji sapar görşüşim däl. Ikimiz üçünji gezek duşduk, diýdi. Men saňa ýene gaýtalap aýdýan. Bi tüýdügiňi erniňe gysdyryp, yžž edip ýa-da tamdyraňy tiňňildedip oba-oba ýykmak bilen ýüregiňdäki gaýgy-gamy egisip bilmersiň. Gaýta üst-üstüne gatlaşdyrarsyň. Ol gaýgy-gamlaň ýok etmekçi bolsaň, namysyny satan binamyslardan, adamdan azan guduz möjeklerden ar almaly. Düşün, namyssyz adamlary ýok etmeli. Ol haltadaky puly al, harçlan. Nepes iň soňky gezek onuň maňlaýyndaky aýylganç köne ýara ýerinden gözüni aýryp, pully halta seretdi. Göz ýumup açar salymdan soň ýüzüni ýokary galdyrdy. Emma eýýäm atly oň ýanynda ýokdy. Nepesiň kellesindäki garyşyk pikirleriň arasynda birden bir surat göz öňüne geldi. Bir wagt Öwezmyrat batyryň çadyrynyň öňüne getirilen ýaraly ýigit. Onuň kellesi köne sany ak esgi bilen saralgydy. Birdenem o ýigidiň Nepesiň hyýalyndaky keşbi ýaňyja gözüniň öňünde duran. nätanyş atlynyň haýbatly keşbine öwrüldi. Ilmyrat? Il çopan. Diýip Nepes öz ýanynda seslerini duýman galdy. Şo bada ýüzüni galdyryp, Meň saňa aýtmaly zatlam kän ahyry diýip gygyrdy. Emma il çopan eýýäm ses ýeterden uzakdady. Tomsuň ýandyryjy jöwzasynda beýik daglaryň aňyrsyna özüni goýberjek bolup duran Günüň gyrmyzy şöhlesiniň aşagynda, Ýer bilen gögüň tapyşan ýerinde il çopan çala çiş gara bolup görünýärdi. Tä gözden ýitýänçä, Nepes oň yzyndan seredip durdy. Diňe şondan soň ol uludan demini aldy. Aýagynyň astynda ýatan pully halta seretdi. Pully haltany alyp, köne sümelgäň düýbünde oturyp, pikire çümdi. Youtube Mirasym kanaly. Obanyň iň gowy ýaramly ýerleriniň käbir ýerlerinde beýik howly, beýik ymaratlar salnypdyr. Käbir ýerlerinde bag-bakjalar peýda bolupdyr. Emma şortaň ýerlerde tozana basyrynyp, hatar-hatar bolup, egnine gysyşyp oturan öýler şindem gaty kändi. Obaň ýeriniň baryp ýatan seresinde, iň gözel ýerinde tutulan beýik howly hem oň içindäki beýik ymaratlar aýratynam göze ilginçdi. Oba gara görnüp ýakynlaşaňdan, bu ymaratlar saýlanyp göze görünýärdi. Bu ymaratlar Seýitmyrat begiň howlusydy. Seýitmyrat pristawyň jaýy diýip at alan ymaratlardy. Näme üçindir bu gün Seýitmyrat begiň howlusynda hemişe kadasyndan belli-külli aýratyn janly hereket barýardy. Agyr mähelle. Giň howlyň içinde ýerleşmedik görä çemeli. Howlyň dört töwereginde-de adamlar toýçy ýalydy. Kimler howlyň üstüne çykyp otyrdy. Kimler münüp oturan atlaryny, düýelerini howla ýanap, bir gyzykly tomaşa görjek ýaly, howlyň içine seredişýärdiler. Howlyň içinde bolsa gyrmyzy don geýnip, eginlerindäki çinlerini ýalpyldadyp ýören adamlar. Durmuşy bilen ýüpek donlary çolanan geýnüwli adamlar, ak sakgallar dolup durdy. Howlyň içi dumly-duş haly düşeklerle bezelipdi. Gyrmyzy donunyň egnine gök esgi pagon dakynan nökerler beýik howlynyň ullakan gök derwezesiniň iç hem daş agzynda üýşüşip durdular. Häzirki guralan desga, joşgunly hereket, ullakan dabara bilen tutulan myhmanly toýuň tutumyny göz öňüne getirýärdi. Howlyň içinde Seýitmyrat beg bilen Dykma serdar başlyklaýyn aksakgallaň arasynda gyzykly gürrüň, lah-lah gülki sesleri asmana göterilýärdi. Howlyň daş ýüzünde bolsa, ýagdaý bütinleý başgaçady. Märeke karar tapman iki ýana elenýärdi. Ýüzleri küljerişip duran adamlar biri-birine gözi düşenden hyryçlaryny dişleşip, biygtyýar başlaryny ýaýkaýardylar. Howlynyň on-on bäş ädimlik daşynda sakgallak bir daýaw adam edil aýagy bişen ýaly zowzullaýardy. Ol tiz-tizden oturyp-turýardy. Bu adam Öwezmyrat batyryň iň wepaly dosty Gutlymyratdy. Gandym aksakgalyň daýaw biri garrylykdan bükülipdir. Olam eli hasaly daşda-içde zowzullap aýlanýardy. Şo wagt howlyň daş ýüzünde, onuň gaýra burçunda iki sany adam öz arasynda ýuwaşja gürleşýärdi. Azajykdan soň bu gürleşýänler dört adam boldy. Bular näme-de bolsa bir zat barasynda gaty çynlakaýlyk bile gürleşýärdiler. Emma sesleri şeýle ýuwaşja bolany üçin, daş-töwerekdäki adamlar bulaň gürrüňine ünsem berenokdylar. Niredendir ýene bir adam gelip bulara goşuldy. Öňki duranlaryň biri, Heý, bir aňan zadyň boldumy? diýip, soňky gelenden sorady. Aňyp-aňman eşidişimizden üýtgeşik zat ýok, diýip, soňky gelen gürläp başlady. Hemmesi şol öň eşidişimiz ýaly. Hal molla bular bilen dil duşan bolup, birnäçe ýyllap bile gezipdir. Bulary ynandyrypdyr. Bir agşam bolsa bulary öýüne myhmançylyga çagyran bolup, arkaýyn edip, küşde kellelerini gyzdyrypdyr. Şo wagt Öwezmyrat batyryň ýanynda 25 ýigidi bar eken. Hemmesi gapyl galypdyr. Haçan howlynyň içi-daşy nökerler bilen dolup, öýe girenlerinden soň bilip galypdyrlar. Heý, Hal mollajyk! Tä janyň çykýança, seň etiňi kesip agzyňa tutup berip, öz etiňi özüňe iýdirsemdim diýip, bu bäş adamyň biri ahmyrly hyň urdy. Bu hyň uran adam şo garry serdaryň sümelgesine baran il çopandy. Ýöne bir zady ýaman. Diýip, soňky gelen bäşinji gürrüňini dowam etdi. Bulary hökümet sudy sud etmän, şerigat bilen kazylar iş kesjekmiş. Ine şo gorkuly. Kazylaň näme iş etjegi özüňize belli ahyry. Olar kellesini kesmeli diýer. Şoň üçin Arkajyň ähli atly kazylaryny ýygnapdyrlar. Emma haýsam bolsa bir kazy bir işe goşulmakdan boýun towlapdyr. Şu ýerde näçe nöker bardygyny bildiňmi? diýip, ondan soradylar. Şu ýerde 300 atly nöker bar, diýip, o jogap berdi. Synanyşsak näderkä? diýip, il çopan murtuny sypalady. Bu wagt çakymyz däl, diýip, olaň biri aýtdy. Eger biz bir başyny tutsak, yzy topalaň bolar. Görmeýämiň bu hyrçyny dişläp ýören adamlary? Edil kim urdy ederler. Uralyň bagty synap göreliň. Daga gaçyp, atyp bilsek gutularys, diýip, il çopan öz diýeninde durdy. Ýarag bile ýumrugyň deň gelmez Ilmyrat, diýip, biri oňa garşy çykdy. Sen daga ýetmäkäň, olar seni päk gyrar. Onsoňam olar atly. Bi işimiz gury ölüm bile gutarar. Bu wagt hezil bermez, diýip, duranlaryň ýene biri oň sözüni tassyklady. Siziň hiç biriňizde ýürek nyşanasy galmandyr, diýip, il çopan olara igenip başlady. Men siziň batyrlygyňyzy hemişe özümden ökde görýärdim. Emma sizde öňki gaýrat galmandyr. Hana, hemmämiziň iň söýgüli dostumyz Öwezmyrat batyr goly daňylgy otyr. Biz bolsak bu taýda busup otyrys. Soň ol özbaşyna hümürdedi. Söýgüli dostumy boşadyp bilmesem, diri gezdim näme, öldüm näme. Ikisiniň hiç tapawudy ýok. Öwezmyrat batyr dagy tutulan wagty Skobelewden soňky gelen oblast naçalnigem aýrylyp, oň ýerine başga bir adam gelipdi. Öňki oblast naçalnigi Öwezmyrat batyry tutup öldürmek niýetindedi. Emma bi täze oblast naçalniginiň näme hyýalynyň bardygy belli däldi. Diňe bir zat mälimdi. Ol, Şu işi türkmenleriň öz kazy-kelanlary şerigat ýüzi bile kessinler. Özünem obada kessinler, goý, uly-kiçi hemme kişä göz hem görelde bolsun diýip buýruk beripdir. Özem şol iş kesilýän wagty üstünde bolmak üçin oba gelipdir. Gün günorta ýakynlaşypdy. General turup, çaý-nahar edinipdir. Kazylar işe başlamagy hyýal etdiler. Giň eýwan boşatdylar. Bäş sany kazy sellesini tegeläp, şerigat kitaplaryny goltuklap eýwanyň törüne geçdi. Ýene bir gapdalda üç-dört sany oturgyç goýdular. Oblast naçalnigi general başy ýalaňaç jaýdan çykdy. Hemmeler ýerinden turup tagzym etdiler. General oturandan soň, hemme kişi oturdy. Generalyň ýanyndaky ýoldaşlaram oturgyçlarda oturdylar. Generalyň adamlarynyň içinde sud işgärlerinden bir ýuristem bardy. Knýaz Mergenem bardy. Asyl, Knýaz Mergen düýn Öwezmyrat batyr bilen ogrynrak gürleşibem bildi. Ol, Batyr, sen hiç gorkma. Bu baýar öňki zalym baýar däl. Bu adamlara rehimdar seredýän baýar. Men saňa elimden gelen kömegi ederin. Generalyň ýanynda az-kem hatyram bar. Bir ýurist dostumam bar. Onam alyp gider ýaly ederin. Iň bolmanda, kazylaň aýdanyna ýol bermez ýaly ederin diýipdi. Öwezmyrat batyr bolsa oňa, Mergen aga, sen meň üçin öňem kän azara galdyň. Taňry ýalkasyn. Siz indi azara galmaň. Türkmenlerde Suw kädesi suwda synar diýen söz bar. Men näme-de bolsa, öz maňlaýymdakyny görmeli boldum. Ýöne men bir zady aýtmak isleýän. Şo siziň meni ýanyna elten adamyňyz mertlikde-de, her babatda-da bir adam çeni bar eken. Men ony şeýle tanadym. Şeýle dämi? Ýagşy adam ýamany göreniňden soň has mälim bolýar eken diýipdi. Knýaz Mergen, Hawa, ol şeýle adamdy diýip, oňaýdan tassyklady. Bulaň gürrüňini edýän adamy Skobelewdi. Öwezmyrat batyr Knýaz Mergene şeýle dokmädelik bile jogap berenem bolsa, ondan umytsyzam däldi. Her näme-de bolsa, ors adamy ynsapsyz däldir diýip pikir edýärdi. General, Günäkärleri getirip işe başlaň diýip buýruk berdi. Nökerler derwezäniň bir gapdalynda öz başyna salnan jaýyň gapysyny açdylar. Häý, daş çykyň diýip gygyrdylar. Içerden kimdir biri, Ýigitler habardar boluň. Porsy şagallar uwlaşyp başlady diýip gygyrdy. Itiň sesi gelýä diýsene diýip, ýene biriniň sesi çykdy. Birinji gygyran nöker lal-jim bolup durdy. Nökerlerden ikinji biri boýnuny tamyň içine uzatdy-da, Batyr aga, bir daş çyksaňyz diýýärler. Bize-de buýruk şeýle diýdi. Öwezmyrat batyr işikden daş çykanda, Ýigitler, hiç darykmaň. Itiňem itligi, şagalyňam şagallygy şuň ýaly ýerde bildirer. Ýogsam kim ony tanar? Adamyňam adamlygy şuň ýaly ýerde bildirýändir diýip, sözüniň ýaryny daşarda aýaklady hem özüniň ullakan gözlerini birinji Heý! diýip yzgytsyz seslenen nökere baka dikdi. O nöker Öwezmyrat batyryň nazarynyň öňünde durup bilmän yza çekildi. Ondan Öwezmyrat batyr soňky gygyran nökere ýüzlendi. Hany ogul nirä barmaly? Öwezmyrat batyryň yzy bilen 25 adam ýeke-ýekeden tamdan çykdy. Edil şo wagt howlynyň daş ýüzündäki agyr mähelle howla dyrmaşyp diwaryň üstünde garga ýaly düzüldi. Nöker, Batyr aga, ine, şeýläk diýip, beýik eýwana tarap elini salgady. Öwezmyrat batyryň ýigitleriniň içinde diňe birki sanysy bu tutulmakdan sussy basylyp, telpek basdyryp müzzeripdir. Emma galan köpçüligi, öňki merdanalyklaryny saklap, kelleleri dim-dikdi, gözleri gökdedi. Olar, belki, gahar-gazabynyň joşmagy bilen öňkülerindenem on esse mertleşendirler. Öwezmyrat batyr hemişeki ýalyn gylyç ýaga depişi ýaly, häzirem hemme ýigitleriň öňünde dim-dik bolup ugrady. Olar baryp eýwana çykdylar. Eýwanyň bir gapdalynda görkezilen ýerde ör aýak üstünde durdular. General, Otursynlar diýen bolmaga çemeli. Dilmaç düşündirenden soň hemmesi aşak oturdy. Agyr märeke suw sepilen ýaly dymdy. Howlyň içinde hem, daşynda hem ümsümlik höküm sürýärdi. Öwezmyrat batyr oturan bäş sany kazyny synlady. Ikinji tarapda oturan general hem onuň ýanyndakylary gözden geçirdi. Ol knýaz Mergene seredip oturyşyna, Mergen aga sud işgäri zat diýýärdi welin, ol işi başarmadyk bolmaga çemeli. Oturan adamlaryň içinde oň ýaly adam ýok şekilli diýip pikir etdi. Çünki kazylaň geýýän eşikleri beýleki adamlaňkydan üýtgeşik bolansoň, Öwezmyrat batyr eger sud işgäri bolsa, oň egninde çyn bolman, aýratyn bir geýim bolar diýip çak edipdi. Şoň üçinem Öwezmyrat batyr, Näme-de bolsa günümiz şu kazylara galypdyr. Indi bary bir ölümdir. Şulara aýtjagymy bir aýdyp öleýin diýip içini gepletdi. Iň soňky deminde janajygyna özüni ýaralan duşmana aýdyljak zäherli sözleri taýýarlady. Töwekgellik edip ölüme özüni çagylady. Kazylaryň ulusy çalarak ardynjyrady-da, Hä, siz dinden, şerigatdan gorkmadyňyzmy? Hany aýdyp oturyň, näme işler etdiňiz? diýip, sesine sallam berip sogdurdy. Hiç kimden ses çykmansoň, kazy Öwezmyrat batyra ýüzlendi. Öwezmyrat, senden soraýas. Öwezmyrat batyr dogry kazylara baka dikildi. Onuň gözlerinde gazap ody lowurdap ýandy. Ol mazaly ykjamlandy-da, Siziň şerigatyňyzyň şeýle gorkunçlygyndan hem adam iýijiliginden habarymyz ýok. Ol haçandan bäri beýle adam iýiji möjege döndi diýdi. Ýöne, siz şerigatyňyzy orta salmaň-da, näme ýüregiňizde bolsa soraberiň. Sebäbi biz o şerigatyňyzy şu çaka çenli tanamandyk, henizem tanamzok. Kazy. Tanamaly bolarsyňyz! diýdi. Öwezmyrat batyr süýem barmagyny dogry kaza baka dikip, çommaltdy-da, Hawa, bu taýda men sizi tanaýan diýdi. Bir topar ýurt dönükleriniň puluna özüniň namysyny satan selleleri tanaýan. Başga tanaýan zadym ýok. Bolubam bilmez. Ho, duranlar! Öwezmyrat batyr bir gapdalda duran Seýitmyrat beg bilen Dykma serdar görkezdi. Olar öz namysyny, il-ulusyny pula satanlardyr. Sizem satylanlara satylan bir bölek namyssyzsyňyz. Kazym, siziň habaryňyz orta guýuda alnandyr. Ol uly ile äşgärdir. Siz näme sorasaňyz soraň, işiňizi görüň. Siz adam öldürmäge dil düwüşip, kasam edişdiňizmi? diýip, kazy sorady. Hawa, diýdi Öwezmyrat batyr, soňra sözüni anyklady. Biz adam öldürmäge kast edişmändik. Biz adamdan azan. Hoýk aýakly möjekleri öldürmäge dildüwşüpdik. Biz o niýetimizden henizem el çekemzok. Elimizden gelse olary diri gezdirmejegimiz hak, diýip Öwezmyrat batyr berk aýtdy. Kazy pylanyny öldürdiňizmi? Pylanyny pylan etdiňizmi diýen ýaly mynny-mynny sowallaryny köpeltdi. Öwezmyrat batyr onuň ähli sowallaryna pert-pert jogap berýärdi. Emma ol pylanyny öldürdiňizmi diýen sowallaryň hiç birine-de öldürdik diýip jogap bermedi. Olaň ölümine hiç hili galtaşygymyz ýok, diýip açyk jogap berdi. Kazylar soraglaryny gutardym edip goýdular. Generalyň ýanyndaky dilmaçy kazynyň soraglarynam, Öwezmyrat batyryň beren jogaplarynam oňa terjime edip, düşündirip otyrdy. General kazylaryň soraglary bilen kanagatlanmadyk bolara çemeli. Dilmaç, Batyr, baýaryňam senden birnäçe sorajak zatlary bar diýdi. Öwezmyrat batyr, Sorasyn, diýdi. General dilmaçyň üsti bilen soraglar berip başlady. Öldürjek adamlaryňyz kimlerdi? Olaň içinde rus baýarlaram barmydy? Öldürjek adamlarymyz Seýitmyrat beg Dykma serdar, ýene-de pylany-pylanydy, diýip, Öwezmyrat batyr birnäçe adamyň adyny sanady. Soňundan bolsa, Öldürjek adamlarymyzyň arasynda ors ýokdy, diýip sözüniň üstüne goşdy. Bulary näme üçin öldürmekçi bolduňyz? Bularyň günäsi näme? Olar ikiýüzlülik, dönüklik etdiler, diýip, Öwezmyrat batyr gahar-gazap bile gürläp başlady. Uly ili gyrgyna berdiler. Il-ulus bilen maslahatlaşman, onuň arkasyndan iş gördüler. Ile bir dil berdiler. Ýer astyndan bolsa dil döwşüp, ili gyrdyrdylar. Şu günäleri üçinem olar diri gezmeli däldirler. Men öz niýetimden hiç wagt dänmen. Eger siz meni öldürseňizem, olar ölmän galar diýip oýlanmaň. Il olary öldürerler. Sen şu tutulyşyňda nämeden armanly bolduň? diýip, general Öwezmyrat batyryň garaşmadyk soragyny berdi. Öwezmyrat batyr ýeke dyzyna galdy-da, Meniň armanly bolan zadym, meni tutan hol namyssyz Dykma serdar boldy. O meni gapyllyga saldy. Eger şu Dykmadan başga item meni tutan bolsa, gynanjym ýokdy diýip ýangynly jogap berdi. Bi 25 adamyň hemmesi dil duşugyňyza gatnaşdymy? Ýok. Öwezmyrat oturanyna gözüni aýlady. Hemmesi däl. Biz ýedi adam bolup dil duşupdyk. Şulaň içinde biziň bäşimiz bar. Iki sanymyz bu ýerde ýok. Belki olar hiç wagtam ele düşmez. Şu ýerdäkilemizem. Ondan pylany, pylany diýip Öwezmyrat batyr bu ýerdäki ýoldaşlaryny atma-at sanady. Soňra Öwezmyrat batyr eýwandan aşakda heşerlenişip duran märekä tarap gözüni gezdirdi. Hal molla şo wagt märekäň arka tarapynda, ör aýak üstünde durdy. Öwezmyrat batyr ony barmagy bilen görkezdi-de, Ho, binamys molla-da biridi. Emma biz ölüme-de şoň bile bile gitmäge razy bolup bilmeris. Ýöne oň binamysyňam binamys ekenligini indi il biler. Indi oň aýalam talakdyr diýdi. Hemme duran adamlaryň gözi Hal molla dikildi. Ol özüni lampa aşak goýberdi. Howlynyň diwarynyň üstünde oturan adamlaryň arasynda binamys, heleý talak, namysyny satanlar diýen gaharly sögünçler köpelip ugrady. Şo wagt oturan 25-leriň arasyndan bir ýigit zöwwe ýerinden turdy-da. Şo niýet bilen dil duşanlaryň menem biridirin diýip gygyrdy. Öwezmyrat batyr oňa çiňerilip seretdi-de, Ýok, ýok. O dildüwşenleň arasynda bir ýigit ýokdy. Bir ýigit biziň aramyza soň gelip goşuldy diýdi. Dogry. Dildüwşülen wagtynda men ýokdum diýip, o ýigit dowam etdi. Dildüwşülenini eşidişimem ine şü. Emma Seýitmyrat beg bile Dykma serdar başlyklaýyn birnäçeleri il ulusyna bir söz berip aldap, olary uruşdyryp, ýer astyndanam ile dönüklik edip, ili gyrgyna berdi. Bu hakykatdyr. Eger olar özleriniň syrlaryny öz ilinden gizlemän, maslahat eden bolsadylar, onda urşam bolmazdy, iki tarapdan munça gyrgynçylygam bolmazdy. Olar özleriniň ýaman päl-niýeti bilen öz gara nebisleriniň ugrunda bigünä adamlaryň ölümine sebäp boldular. Şeýle dönükleň haky ölümdir. Meňem niýetim şolary öldürmek. Eger-de kimde-kim şolary öldürmek üçin dildüwşen bolsa, meňem şolaň içinde boldugym. Şol dildüwşenleň birem men. Hiç wagt o niýetimden dänmen. Öwezmyrat batyr nämedir bir zatlar aýtmaga synandy. Emma edil şo wagt howly diwarynyň üstünde oturanlaryň arasynda peýda bolan galmagal oňa geplemäge maý bermedi. Howlynyň gaýra tarapdaky diwaryň üstünde kimdir biri, Goýber, aslyşma! Är işini bitirip bilmediňiz. Indi meň bilen işiňiz bolmasyn diýip, gaty gygyrdy. Kimdir biriniň iki eli howlyň daş ýüzünden uzap, oň donundan asyşýardy. Ony goýbermejek bolýardy. Emma ýaňky gygyran adam bütin göwresini howlynyň üstüne çykaryp, ol uzan ellerinden sypjak bolýardy. Howlynyň içindäki bar jemagatyň gözi şo tarapa baka öwrüldi. Söze salym ýok, ol adam howlynyň içine towsup düşdi. Eýwana baka aýagallygyny ylgady. Ol eýwana çykyp dim-dik boldy-da, Hemmäň görüň! Şo dilluşa goşulanlaryň birem mendirin diýip, ýogyn ses bile gygyrdy. Howlyň içi-daşy suw sepilen ýaly dym-dyrsyk boldy. Generalyň ynjalygy gaçdy. Ol topalaň turar öýdüp, gorkan bolara çemeli. Töweregindäkilere nämedir bir zatlar buýruşdyrdy. Dykma serdar nökerleriň duran ýerine baka aýagallygyny ylgap gitdi. Nökerler gozgalaňa düşdi. Bir bölegi howlyň iç ýüzünden kese töwerege aýlandy. Ýene birnäçesi eýwanyň ýanyna geldi. Ol howlyň üstünden towsup düşüp eýwana çykan adam Il çopandy. Oň ýoldaşlary gorkup, onuň diýenini etmändiler. Şonda Il çopan, Men Öwezmyrat batyrdan, oň ýanyndaky mert ýigitlerden galyp gezdim näme, gezmedim näme. Ondan gel, dönükleň tüýs dönük ekenliklerini bütin jemagatyň öňünde ýüzlerine goýaýyn-da, Öwezmyrat batyr dagy bilen bil öleýin. Ýogsa-da ýaşap ýördügim däl diýip, ýüregine düwüpdi. Ýöne onuň bi niýetini aňan ýoldaşlary ony saklajak bolupdylar. Il çopan eýwana çykan wagty Öwezmyrat batyr oňa geň galyp seretdi. Bi nähili akmakçylyk diýip hümürdedi. Il çopana garap bir zatlar diýmekçi boldy. Emma il çopan, Goý tanamaýanlar tanasynlar. Şol dönükleri öldürýäniň! Ýene-de öldürjegiň birem mendirin diýip, has batly gygyrdy. Öwezmyrat batyr märekä baka ýüzlenip gygyrdy. Haw, adamlar, ynanyň! Şu adam düýbünden biziň aramyzda ýok adam. Biz bu adamy ine, şu ýerde birinji gezek görýäs. Asyl bu adamy tanamzogam. O şeý diýdi-de, il çopanyň ýüzüne çiňerilip seretdi. Emma il çopan öňki arkaýynlygy bilen, Ýok, batyr, ýalňyşýaň. Meni öňem görensiň, diýdi. Onsoň nazary bilen Hal mollany gözläp tapdy-da, ony eli bilen görkezip sözüni dowam etdi. Ho, binamysy görýäňizmi? Şoňa Hal molla diýerler. Eger şeýtan Hal mollanyň dünýä injegini öňünden bilen bolsady, onda şeýtanlykdan boýun towlap, şu dünýä inmekdenem elli bizar el çekerdi. Emma ol şu oturan bigünä, hakykat söýýän adamlary ine şu dönükleň eline tutup berip, Bulara iş kesdirýän bolsa, o binamysyň özi şeýtandan bäş beter il-günüň öňünde ryswa bolar. O binamysa, il-ulus öz işini keser. Bir wagtlar ak patyşanyň uly beýigi bilen Dykma serdaryň arasynda hat gatnadan şu Hal mollady. Bu haramzada şonda meň elime diri düşmeli bolupdy. Emma ujyz gutuldy. Ol özüniň hatly telpegini galdyryp, janyny gutardy. Görüň, bu şol binamysdyr. Şol ryswalygyň üstüne indi oň heleýem talak bolupdyr. Oň ýüzünden gözüni aýryp bilmän duran Öwezmyrat batyr, Ilmyrat! diýip seslendi. Soňra öz ýanyndan hümürdedi. Bu asyl şu ýaraly il çopan eken-ow. Hawa, batyr. Men şo ýaraly wagtym seň ýanyňa eltilen il çopandyryn diýip, Ilmyrat ýene gürrüňini dowam etdirmekçi boldy. Emma general oňa geplemägi gadagan etdi. Bulara öz şerigatyňyz boýunça iş kesiň diýip, kazylara buýruk berdi. Kazylaryň ýaşulusy iki tarapdaky oturan kazylar bilen hyşy-wuşy gürleşen boldy. Onsoň sözlerini sallamlandyryp, sogduryp gürlemäge başlady. Hawa, günäkärleriň günäleri subut edildi. Günäleri boýunlaryna ýüklenildi. Wallahy agzam bit sowap. Biz siziň Bit sogabyňyzam bilmeris, büre sogabyňyzam. Eliňizde baryny aýamaň, diýip, Öwezmyrat batyr sugşuryp goýberdi. Kazylaň ýaşulusy şerigat kitabyna garaşdyran boldy. Ýanyndaky beýleki kazylar bilen maslahatlaşan ýaly etdi. Emma hakykatyna seredeniňde, kazylaň kesjek işleri bireýýäm öňünden, Seýitmyrat beg bilen Dykma serdar tarapyndan kesilip-biçilip goýlan işdi. Eger siz ine şeýle iş kesseňiz, Generalyňam ýanynda siziň abraýyňyz artar, musulmanlaram iş kesip jeza bermegi başaryp biljek eken diýer. Siz ine şeýle iş kesiň. Şeýle günä edenlere biziň şerigatymyz şeýle jeza buýurýar diýiň. Şo wagt baýaryň sizden göwni hoş bolar diýip, Seýitmyrat beg bile Dykma serdar ikisi ýeriň giňinde kazylara sapak çykaryp beripdi. Indi kazylaň Ozal kesilen işi aýdyp çykaýmasy galypdy. Hawa, diýip, kazylaň ýaşulusy sözlerini süýndürip gürläp başlady. Günäkärleriň Öwezmyratdan başgalarynyň hemmesiniň kellelerini kesip, ak patyşa ibermeli. Öwezmyradyň gözüne myh çekip, 20 ýyl zyndanda oturtmaly. Ondan kazylaryň ýaşulusy, Wallahy agzam bit sogap diýip, işini gutardym etdi. Kazylaň özleriniň işinden göwünleri hoş bolup, generalam hoşwagt bolar diýip umyt bilen kürsüde oturanlara garap gülümsireşdiler. Öwezmyrat batyr öz içinden, Ýigitler bir öler, bir dynar. Emma men kör gözlem bilen her gün müň ölüp, müň direlerin. Bular meň gözlerimi kör edip, 20 ýyl zyndanda oturtjaklar. Iň ýaman jeza ine şu boldy diýip pikir etmäge başlady. Dilmaç kazynyň çykaran hökümini generala terjime edip berdi. General haýran galyjylyk bilen, Kazylar muny oýun edip, olary gorkuzmak üçin aýdýamykalar ýa-da çynlarymyka diýip sorady. Kazylaň bar bolup bilişidigi aýdanyndan soň, heniz general sesini çykarmaga ýetişmäkä oň ýanynda oturan ýurist, Bi nähili wagşylyk diýip gaharly gygyrdy. General kazylary, Seýitmyrat beg bile Dykma serdary, ýanyndaky beýleki adamlary yzyna tirkäp tama girdi. Içerde uzaga çekmedik gürrüňde ýurist bile şerigatçylaň arasynda ilki gezekki çaknyşyk başlandy. Ýurist şerigatçylary masgara edip ugran wagty, paýhaslanyp oturan general ara düşüp, şerigatçylary ýuristiň deminden gutardy. Ol şerigatçylaryňam gerek ýeriniň boljakdygyny bilip, olara sypaýyçylyk etdi. Her näme-de bolsa, kazylaryň kesen işleriniň ýatyrylýandygy hakynda hiç kime habar bermän, Öwezmyrat batyr ýoldaşlary bilen Aşgabada alyp ugradylar. Märekeden saýlanyp, obadan çykyp, çola ýere baranlaryndan soň, diňe şo ýerde Öwezmyrat batyr dagyny azajyk saklap, kazylaryň kesen işiniň ýatyrylýandygyny habar berdiler. Şondan soň, Giň jahan gözlerine dar görnen bu günäkärleriň göwrümi giňedi. Jahana täzeden inen ýaly boldular. Kimdir biriniň aýdym aýdasy gelip hiňlendi. Olary Aşgabada alyp gitdiler. Bir wagtky çaňap ýatan bir meýdanda beýik ymaratlar salnypdyr. Ok ýaly göni köçeler çekilipdir. Gözel şäher Aşgabat emele gelipdir. Şäheriň köçelerinde adamlar eriş-dargaç, haýsy milletden diýseň bar. Bu tussaglaryň beýle şäheri birinji gezek görüşleridi. Olardan biri, Batyr, bu meýdan nähili owadan şäher bolupdyr. Meň düýşümmika ýa huşummyka? diýip sorady. Öz başyna pikirlenip barýan Öwezmyrat batyr, Bu düýşem däl, hyýalam däl. Hakykat diýip jogap berdi. Men size bir wagt aýdypdym, orslar biziň ýaly därini sokuda döwenok. Ýa-da tüpeňi çekiçläp ýasanok diýip. Olaň hemmesi kärhanadan çykýar diýipdim. Hanha, seň bir aýda alýan ýoluňy bir günde alýar. Müň düýe bilen bir ýyllap daşan ýüküňi bir saparda göterip gidýär. Bu zatlar hakykat ahyry. Oňa söz ýok. Ony bilmezlik elbetde akmaklyk ýa-da dälilik bolar. Öwezmyrat batyr bilen oň ýoldaşlaryny şo Öwezmyrat batyryň Skobelew bilen birinji sapar duşuşan depesine eltdiler. O depe indi şäheriň ortasynda galypdyr. Daş-töweregi beýik jaý bolupdyr. Sud Öwezmyrada, oň bilen dildüwşüge goşulan beýleki dört adama, ýene-de soňky goşulan iki adama, jemi ýedi adama olary alty ýyl Sibire sürgün etmek barada höküm çykardy. Olardan beýlekilere bolsa, Mundan beýläk adam öldürmek niýetini kelläňizden çykaryň. Baryň, özüňizem boş diýip, boşadyp goýberdiler. Bu goýberilenler özleriniň ýanyndaky bar zatlaryny ýoldaşlaryna berdiler. Öwezmyrat dagyny şähere alyp ugranlarynda, Gutlymyrat bilen Gandym aksakgal hem bulaň yzy bile ugrapdy. Olar Öwezmyrat batyr daga sud edilip, olar Sibire ugradylýança şäherde boldular. Olara Öwezmyrat batyr dagy bilen duşuşmaga, gürleşmäge rugsat berdiler. Sibire sürgün edilýän ýedi batyry otla mündürmek üçin, maşyna mündürip alyp ugranlarynda, Gutlymyrat bilen Gandym aksakgalam olaň yzyna düşdi. Olary otla mündürip, hoşlaşyk pursady gelende, Gutlymyrat bozuldy. Onuň ýygyrt atan ýumry ýaňaklarynyň üstünden togalanan ýaş damjalary güri hem uzyn sakgalyndan syrygyp gitdi. Gandym aksakalam saklanyp bilmedi. Hiç gam çekmäň. Biz sag-aman geleris. Ýöne Ilmyradyň aty bilen meň atymy hor-har etmäň diýip, Öwezmyrat batyr sargady. Şo kazylaryň Öwezmyrat batyr daga iş kesen günden beýläk, Hal mollanyň syry il-ulusyň içinde paş boldy. Oň ady bir ýigrenjeň sypaty, binamysyň alamaty hökmünde tutulyp başlandy. Bu waka Hal mollalaryň öz obasyna-da jar bolup, ulyň-kiçiň agzyna düşdi. Hal mollanyň öz garyndaşlary, hatda öz maşgalasy-da şeýle ýigrenjiniň öz maňlaýlaryndan çykanyny näme alaç etjeklerini bilmeýärdiler. Emma seslerini çykarman, ýüreklerini saklaýardylar. Hal molla öňki ýetişen ogul-gyzly aýalynyň üstüne gaty köp galyň berip geçen ýyl bir garybyň ýetişen gyzyny alypdy. Bu ýaş gelin özüniň uz-owadanlygy, näz-kereşmesi bilen gaty köp adamlaň ýüreginde yşk duýgusyny oýandyrypdy. Hal molla syr açylyp, il masgarasy bolandan soň, aradan köp wagt geçmäkä Hal mollanyň garyndaşlary oň öýüne ýygnandylar. Sen düýbünden ilde ýok bir iş etdiň. Bizi uly namysyň astynda goýduň. Indem nikasy bir wagt çözülen aýallaryň bilen binika ýaşaşyp ýörsüň. Bu musulmançylyga laýyk işmi? Özüňem mollasumak. Sen musulmançylykdan çykdyň diýip, ýaşuly aksakgallar oň üstüne gygyrdylar. Men o dilluşenleň syryny paş etjek bolup, ýalandan kasam edipdim diýip, Hal molla sapalyk atjak boldy. Emma garyndaş aksakgallar ony gepletmediler. Çyndanmy, çyndan dälmi? Sen ahyrynda adamlaň ýanynda şo talak sözüni üç mertebe gaýtalan dälmi? Onsoň şo boldugy diýdiler. Hal molla bir salym böwrüni diňläp oturdy-da, Näme-de bolsa öňki aýalyma bolar. Sebäbi soňky aýalyma kasam edişenimizden soň öýlendim diýdi. Onçasyny bir Hatym Kerdi ahunlardan sorap görmeli bolar. Bir işiň ugruna çykyp, tizräk musulmançylyga laýyklaşdyrar ýaly bir alaç etmek gerek diýdiler. Gepiň gysgasy, il masgaraçylygyna, garyndaşlaň zoruna çydaman, Hal molla aýallarynyň talagyny bermeli boldy. Şo wagtlaram bir ýerden Nepes peýda bolupdy. Gaçyp-tozup, Garry batyryň sümelgesini penalap ýören Nepese il çopanyň aýdan sözleri gaty täsir edipdi. Onuň aýdan gyjytly sözleri bir ýandan, 250 tümen pul berip, özüni tanatman gitmegi ikinji ýandan, Nepesi çuňňur oýlanmaga mejbur etdi. Il çopan mamla diýen netijä geldi. Şu durmuşda ýaşadyň näme, ýaşamadyň näme? Ölüligiň bilen diriligiň tapawudy barmy, heý? Öldüräýmeseler, şundan erbet saňa näme edip bilerler? Şeýdip adam öldürmek hakdaky pikiri bir wagtlar kellesinden çykyp giden Nepes täze bir hyýala mündi. Ýaman etseler öldürjek dämi? Öldürinerine garaşyp oturma-da, sen ilki öldür. Biziň ganym duşmanymyz Hal molla. Ol ahyry bize edip bilenini etdi. Özümi tanatman şuny bir ýok edip biläýsem, gyjyda şagyndan-a çykardym. Hökman bir işi bir ýan ýüzledeýin diýip, ýüregine düwdi. Şeýle pikire gelen Nepes soňam birnäçe günläp ýaýdanjyrap gezdi. Ahyry ýedinji gün ýüregini bire baglap, horjunyny egnine atyp ýola düşdi. Hal mollalaň obasyna bardy. Ol ilki bilen oba jerçisiniň dükanyna baryp düşdi. Obanyň meýlis söýen adamlarynyň deňňene bişirmäge taýýarlanyp duran wagtlaryna gabat geldi. Ýigitler, menem deňňenä goşuň diýip haýyş etdi. Kimdir biri, Asyl seni goşarys, myhman diýip, göwünjeňlik bilen razylyk berdi. Şo dükanda Hal molla-da bardy. O dünýä göwni ýetmeýän ýaly bolup, jübüsi doly nohutly kişmişden ikiden-ýekeden agzyna atyp, bir çetde güberilip durdy. Nepes ony gören badyna tanady. Ýüregi gürs-gürs urdy. Hal molla weli Nepesi gümanam etmedi. Ol deňňene nahar ýetişer usurlary turup gitdi. Nahar iýlip, çaý içilip, dagamakçy bolanlarynda, şol asyl seni goşarys myhman diýen ýigit, Myhman, başga düşelgäň ýok bolsa, biziň tünegimize gidäýeli diýip, Nepesi öýüne alyp gitdi. Nepes oň yzyna düşüp barýarka, Özüň-ä oňat alçak, myhmansöýer ýigit ekeniň weli. Hal mollaň garyndaşlaryna bolaýbilmeýseň ýagşydyr diýip, içinden oýlandy. Bu pikirini anygyna ýetmek isledi. Hal molla seň garyndaşlaryňdan-a däldir-dä Alla diýip sorady. O ýigit, Hal mollany ýitirsene, myhman. O nä diýip, paýyş sögünjiredi. Oň bile garyndaş-a däl, tirdeşem däldirin. Oň bile bir obadanlygyma nätjegimi bilmän ýörün. Hop, bir dilegimem boldy diýip, Nepes ýeňillik bile dem aldy. Şo gün Nepes tä daň atýança saz çalyp aýdym aýtdy. Şo günden başlap il arasynda oň ady Ykmanda bagşy diýlip tutulyp başlandy. Emma Ykmanda bagşy ykmagyny dowam etdirip, obadan çykyp gidibermedi. Şo obada ýaşamaga başlady. O gelen gününiň ertesi ýagdaýyny myhman ýerine aýtdy. Men bir öýsüz-öwzarsyz myzapyr diýdi. Öýüň-iliň ýok bolsa, senem biziň birimiz ekeniň-dä, geziber diýip, täze tanyşan ýigidi oňa ak ýürek bile öz öýünden orun berdi. Şondan soň Nepes obaň günde bir ýerinde saz-söhbet etdi. Käbir adamlar onuň aslynyň nirdendigini, kimdigini biljek bolýarlar, Nepes bolsa, Hanyň sazandasydym, pylan ýerde boldum, pylan etdim diýip olary gury hekaýatlarla başyndan sowardy. Öýlenip dagy edensiňiz diýen sowala, Ýok, ömrümde öýlenemok diýip kesgin jogap gaýtarýardy. Nepesiň bu bolup ýörşüne şübhelenýän käbir adamlar o barada her hili myjabatlaram toslap başladylar. Emma onuň myhman ýeri ondan hiç bir zat sorap eşitmese-de, iliň toslan myjabatlaryna baş galdyrman gezýärdi. Onuň kalbynda nähili özgerişleriň bolup geçenini bilýän ýok. Ýöne Nepes Hal mollany öldürmek niýetinden el çekdi. Ony öldürmegiň deregine talagyny beren kiçi aýalyna öýlenip toý tutdy. Bular munda toý etsin. Soňy nirä degýär? Soň göreris. Häzir bolsa biz öz ugrumyz bile gidip, Öwezmyrat batyr dagynyň yzyny yzarlalyň. Garaşylmadyk duşuşyk. Hasratly günleriň biridi. Dury asmanda ýalpyldap duran Güni görmek kyndy. O birden özüniň altyn nuruny dünýä ýaýýardy welin, salym bermän gara bulut onuň ýüzüni gaplaýardy-da, dünýäni garaňkyradyp taşlaýardy. Ýagyşmy, garmy sowrup başlaýardy. Gün günorta çenleri bolupdy. Taň-taň edip demre urulýan urgynyň zarňylysy eşidildi. Gum çekip, daş çekip, gara başyna gaý bolup ýören sürgünler öz işleýän gurallaryny eginlerine atyp, nirädir ugradylar. Bular işleýän ýerinden gaty daşda bolmadyk, agaçdan salnan bolgusyz tamjagazlara, ýer dölelere baka gidýärdiler. Bular otlynyň baryp direýän ýerindenem birnäçe günlük aňryk äkidilen Öwezmyrat batyr dagydy. Şolara meňzeş ýüzlerçe, müňlerçe adamlardy. Olar indi täze barjak otlynyň salynjak ýolunyň tekini tutýardylar. Çukur ýerlerini daş döküp düzleýärdiler. Beýik ýerlerini peseldip endiganlaýardylar. Diňe çalman atyp, demir ýol düşäýmeli edip gidýärdiler. Olaryň birnäçe günlük yzynda bolsa, ýene şolara meňzeş adamlar ýola çalman atýardylar, relsleri goýup, çüý bile berkidip, otly ýöräbermeli edip gidýärdiler. Öwezmyrat batyr dagy ýol işinde işleýärdiler. Olara şu agaç tamlardan bir jaý beripdiler. Olaryň ýedisi-de şo jaýda bolýardy. Işe gidenlerinde gezegine jaýda her gün biri galýardy. Jaýda galan wezipesi çaý gaýnatmakdy, nahar häzirlemekdi, ýene şolara meňzeş işleri ýerine ýetirmekdi. Bular häzir günorta naharyna çykyp jaýlaryna geldiler. Bu günki jaýda galan nobatçy, Ýigitler, meň göwnümemi nämemi, şu gün az-kem irräk çykylan ýaly boldy-la, diýdi. Olardan biri, Her sapar sen öýde galanyňda, biz ir çykýas. Gulýeser aga diýip gaharly gürledi. Ýene biri, Gulýeser aga gorkan öňürder edýändir diýip güldi. Hanha görýäň-ä, çaýy zadam taýýar däl-ä entek. Üçünji biri goşuny agtaryşdyrdy-da, Be, walla, bu meň temmäki haltamyň içi üzüläýipdir-laý. Men ertir işe gidemde şu gün şeker ýaly bolar diýip gidipdim. Asyl zat galmandyr diýip käýindi. Gulýeser bolsa ot salyp, çaý-nahar häzirlemek işiniň arasyndan, Bagyr awusyny gören ýaly, yzyny üzmän çekýäsiň-de ýene temmäkim gutaraýypdyr diýýäsiň diýip, oň ýakasyndan tutdy. Çaý içmäge taýýarlanyp, goş-haltaryna ýapyşanlaryň biri, Ertir men iki oýnam kerpiç gant goýup gidipdim welin, oň bir oýnamy galypdyr diýip zeýrendi. Öwezmyrat batyr sesini çykarman, bu zeýrenişleri diňläp otyrdy. Ol ara bir salym ümsümlik aralaşandan soň, Gulýeser aga, seň şu bolgusyz kümsükligiň tä öýlünçäň aýrylman geçjeg-ow diýip gaharlandy. Gulýeser äm-sämsiredi-de, Näme, batyr, ony menden görjek bolýamyň? Men edendir öýdýämiň? diýip sorady. Bir gapdalda ör aýak üstünde agzy çörekli gäwüşäp duran Ilmyrat heniz Öwezmyrat batyr geplemäkä, Ýok, batyr senden görüp aýdanok. Gulýeser serdar. Ony pişik iýendir diýip aýdýar diýip güldi. Dagy näme? Jeňňel möjekleriniň gelip biziň öýümizi talamandygy belli. Sen bolarsyň dagy onsoň diýip, Öwezmyrat batyr öňki sözüni tassyklady. Walla ynan batyr. Bir adamyň goşuna-da el uran däldirin diýip, Gulýeser özüni aklady. Ilmyrat özüniň çaň basan sakgalyny sypalady-da, Ahaw, batyr, jeňňeliň aýylarynyň päli göçendir. Biziň öýümizi talan şolaram bolsa biçem däl diýip, Gulýesere kinaýa edip güldi. Sol eli bilen ýogyn murtlaryny sypalap, elini taýly tarapa ýöretdi. Bu bolgusyz kümsükligiňi indi bir goýaýsaň bolmadymy diýip, Öwezmyrat batyr öz başyna hüňürdäp käýindi. Düşen günüň şu ýagdaýda. Ýaşyňam bir çene barypdyr. Hemmämiziň ýaşulymyz sen. Ten bile giren jan bile çykar diýenleri şo öňki kümsükligiňi goýman barýarsyň. Öz ýoldaşlaryň zadyny aldygyň kimiň zadyny aldygyň? Gulýeser öz işi ile meşgul bolan kişi bolup, onuň aýdanlaryny eşitmediksiräp ýördi. Şu gaty dogry aýdylan zat. Ten bile giren jan bilen çykar. Biziňem şu agamyzyň şu owunjak egriligi ölenden bärde galjak däl. Diýip, olaň biri güldi-de, bir wagtlar bolan wakany ýatlamaga başlady. Bir wagtlar biz Gulýeser aganyň serdarlygy bilen Gamyşly çeşmede ýatdyk. Men atymy şunça bakýamkam diýýän weli, gaýta gün-günden igleýär. Ahyry men senden soradym. Ýadyňda barmy, batyr? diýip, ol Öwezmyrat batyra ýüzlendi. Heniz Öwezmyrat batyr geplemäge ýetişmäkä Gulýeser, Gör-gör, indi özünden bir gürrüň toslap tapjak bolýar. Diýip, oň gürrüňiniň öňüni gabady. Öwezmyrat batyr, Ýadymda bar diýip, ýoldaşynyň aýdanyny tassyklady. Bu toslama däl, diýip, ýaňky adam gürrüňini dowam etdi. Hawa, onsoň Öwezmyrat aýtdy, Atyň hiç hili keseli ýok. Goşdaşyň Gulýeser bolsa, atyňa başga kesel gerek däl. Atyňy keselinden gutarjagyň çynyň bolsa, atyňa iým geýdir-de, ony sakla diýdi. Menem aýdyşy ýaly etdim. Atyma iým geýdirip, Daşyň syrtynda bukuldym. Aradan salym geçmäkä, Gulýeser töweregini garanjaklap geldi-de, atyň torbasyny aldy. Oň içindäki iými öz torbasyna guýdy. At janawar mundan halys bizar bolunylmaga çemeli, gulaklaryny gyrpyp, oň üstüne topuldy. Soň syrtyny öwrüp, goşa toýnak saldy. Şo wagtam men çykdym. Ynanyň, şo wagt men atymy boşadyp goýberäýen bolsamdym, Gulýeser serdary süňki dagysy bile bile çeýnejekdi. Ine, ýüzi-gözi. Şo wagt Gulýeser aga, Haý, Öwezmyrat batyrdan ýetendir-ow diýdi. Batyrdan ýetenini bildi. Ondan hiç ýerde gürrüň etmäwer diýip ýalbardy. Menem indiden beýläk şu käriňi goý diýip sargadym. Gör, üstüni artdyrýar diýip Gulýeser bu gürrüňleri hiç bir myzaýyk etmän, ýüzüni alman perwaýsyzlyk bile güldi. Ýok, artdyrmak däl, serdar. Ikimiz şonda şeýle wada edişendiris, diýip, ýoldaş sözüni dowam etdi. Sen öz sözüňde durup bilmänsiň. Henizem şo bolşuň. Menem ynha, şol edeniňi aýtdym. Bu gürrüňler Gul ýeseriň azaryna-da däl. Gaýta ol, Pahaý walla, şo üstünden birnäçe ýyl geçen bir goşawuç arpaňy tükeniksiz uly gürrüň etdiň-ow diýip, ýoldaşyny utandyrdy. Gürrüň bir goşawuç arpada ýa-da dört sany kerpiç gantda däl, diýip, Öwezmyrat batyr käýindi. Bu ýerde gürrüň şol ogurlan bolup almakda. Şony diläp alaňda kim bermez öýdýäň? Ogurlygyň ulusy bilen kiçisiniň näme tapawudy bar? Barybir ogurlyk ahyry. Gulýeser serdar aýdylanyça bar adamdy. Şunuň ýaly bolgusyz häsiýetleriniň üstesine-de, ol oljaparaz adamdy. Ol hemişe olja diýip gymyldardy. Gapyda ör aýak üstünde duran Ilmyrat gülki arasy bilen, Öňem bir tüýkesme ogry bolupdyr diýip gürrüň bermäge başlady. Ol zat ogurlap bilmedik güni goňşularynyň gapysyndaky diregi öz gapylaryna getirip taşlarmyş. Ýa bolmasa, öz telpegini bir ýerde goýup, bukdaklap baryp, şony ogurlan kişi bolarmyş. Ýogsa ýatyp bilmezmiş. Hiç uky tutmazmyş. Biziň Gulýeser agamyzyňkam şoňa meňzeýär. Indi bu ýerde oljalara zat tapmansoň, öz ýoldaşlarynyň goşundakyny öz goşuna geçirmese ynjalyp bilýän däldir. Ilmyrat gürrüňine dyngy berdi-de, daşaryk çiňerilip seretdi. Şo wagt daşarda araba sesi eşidildi. Onuň üstünde başyndan agyr günleri geçenligi aňylyp duran bir adam otyrdy. Ol furgondan böküp düşdi-de, dim-dik boldy. Onuň bu hereketleri, gür sakgaly bilen gatyşyp duran uzyn murty onuň kyn günleri başyndan geçirdim diýip müzzerilmeýänliginden, ýene has agyr göreşlere-de gaýduwsyzlyk bilen taýýarlygyndan habar berýärdi. Onuň bu hereketlerini hyrydar göz bile synlap duran Öwezmyrat batyr, öz ýoldaşlarynyň arasyndan omzap, daş gapa çykyp seretmegini dowam etdirdi. Furgondan düşenden soň ol adam äwmän alňasaman, Türkmenler şu jaýdamy diýip, özüniň çalgyrt dili bilen bir hili heňde gürledi. Ol sözüni aýaklap-aýaklamaka Öwezmyrat batyr, Stepan aga! diýip, garyljyk bir sesi bilen gaty gygyrdy. Öwezmyrat! Diýip, o goja-da oňa tarap topuldy. Bu gykylykdan soň söze salym ýokdy. Bu ikisi göz ilmez çaltlyk bile eýýäm bir-birine ýetip gujaklaşdylar. Furgonçy oturan ýerinde bulaň gujaklaşyşlaryna geň galyp, agzyny açyp otyrdy. Öwezmyrat batyryň ýoldaşlaram ýylgyryşyp, iki-ýeke basyp, bulara baka urdular. Gujaklaşyp aýrylyşanlaryndan soň Öwezmyrat batyr Stepana ýüzlendi. Anan Stepan aga, men seň bilen hemişe şuň ýaly görşenimde, ol düýşüm bolup çykýardy. Bu sapar-a düýşüm däl bolsa gerek diýdi. Stepan bolsa, Düýş däldir, batyr, hakykatdyr diýip, gülümsiredi. Beýleki ýigitler bilen görüşmäge durdy. Ol her görşeniniň ýüzüne hyrydar göz bile seredýärdi-de, Muny tanaýan diýýärdi. Käsiniň bolsa adyny hakydasyna getirjek bolup, Muny tanaýan, ady, ady, ady diýip, oň elini elinden aýyrman pikirlenip durýardy. Gulýeser bilen görşende bolsa oňa, Hä, Gulýeser serdar, bi olja diýer diýip, güldi. Olardan biri, Stepan aga biziň gylygymyza belet bolup, soňam ýadyndan çykarman saklapdyr diýdi. Näme üçin ýadyndan çykmaly? Men siziň bilen az bolmadym ahyry diýip Stepan oň ýüzüne seretdi. Stepan hemmesinden soň Ilmyrat bile görüşdi-de, Bi ýigidi men ozal görmändim diýdi. Hawa, sen ony gören dälsiň. O ýigit Weli batyryň atlylaryndandy diýip, Öwezmyrat batyr düşündirdi. Hä, Weli batyr, Weli batyr köp ýagşy adamdy. Men ony hiç wagt unutman diýip, Stepan uludan demini aldy. O sözüne biraz dyngy berenden soň, furgona elini salgady. Hany, bu zatlary düşüriň-de öýe salyň. Ol furgonça hem bir zatlar buýurdy. Furgonçy üstündäki haltalary düşürişdirmäge başlady. Stepan bilen Öwezmyrat batyr dagam baryp, furgonça kömek bermäge durdular. Bu haltalardaky ýer almasy, miweleriň kişdesi hem gantdy. Bulardan başga-da kakadylan et, ýene bir gapda mesge bardy. Bu zatlary düşürip, jaýa saldylar. Furgonçy atlaryna ot-iým berip, jaýa girdi. Çaý-çörek iýmäge başladylar. Özara söhbet gyzdy. Stepan aga, biziň sizden umydymyz üzükdi, diýip, Öwezmyrat batyr gürrüňe başlady. Seni ak patyşa bir eýýäm öldürendir. Ýa-da Sibir diýip bir ýere ýitirim edendir diýip pikir edýärdik. Dolanyp seni göreris öýtmeýärdik. Öwezmyrat batyr dagy özleriniň bi getirilen ýerleriniň öz ýurtlarynyň gaty daşdadygyny bilýärdiler. Bi ýere ýetýänçäler ençeme günläp ýol söküpdiler. Emma olar bi ýerleriň Sibir diýilýän ýerdigini ýa başga ýerdigini açyk bilmeýärdiler. Olar Sibir diýilýän ýer dowzahyň jähennemi diýen ýaly bir ýerdir. O ýerde adamyny gynaýan her hili bela-beterler köpdür diýip pikir edýärdiler. Hernä, bize erhimleri indimi nätdimi, şo Sibir diýilýän belalaryny eltmediler. O ýer nähili gorkuly ýerkä diýip, öz aralarynda gürrüňem edişerdiler. Olar ilki gelen batlaryna şu ýerden gaçmak hyýalyna-da düşdüler. Ýöne, gaçanymyzdan soň gaýdyp ele düşäýsek, Soň bize şo Sibir diýen ýerden sypmak ýokdur. Hökman şo ýere elterler diýen wehim bilen o hyýallardan el çekipdiler. Stepan olaň öz ýagdaýlaryna şeýle düşünýändiklerini gürrüňlerinden aňdy-da güldi. Sibir diýilýän ýer şüdür diýdi. Şüdür? diýşip olar allançigsi bolup ýerli-ýerden gygyryşdylar. Hawa, şüdür, diýip, Stepan gaýtalady. Bulaň hemmesiniň ýüreginde, Hanynda bu ýerde hiç gorkunç zat ýok-la. Bu ýerler hem başga ýerler ýaly eken-dä diýip, sowal peýda boldy. Stepan edil olaň ýüregindäkini bilip oturan ýaly, Sibir diýilýän ýerem üýtgeşik ýer däldir diýip, düşündirmäge başlady. Olam bir ýurtdur. O ýurt gorkunç däldir. Öz ýurdundan aýrylyp, bir ýerde gum, kesek, daş çekip işlemek agyrdyr. Ýurtda günä ýokdur. Munda berilýän jeza, çekdirilýän jepa gorkunçdyr. O sözüniň ahyrynda, Siz günorta naharyna çykansyňyz diýip sorady. Hawa diýip, Öwezmyrat batyr jogap berdi. Men häzir geleýin diýip, Stepan daş çykdy. Emma ol wagty bile köwlenmedi. Stepan aga basym gelerin diýip gitdi-de gelmedi-le. Biziň işe çykar wagtymyzam ýakynlaşýar. Gelse oturar-da, biz käýinjiň aşagynda galmalyň. Gideliň diýip, Öwezmyrat batyr ýoldaşlaryna maslahat saldy. Olar şaýlaryny tutup ugramakçy bolup durkalar Stepan geldi. Bu günlükçe men size rugsat diläp aldym. Işe gitjek bolmaň diýip, ýagdaýy mälim etdi. Bu gün gürleşeliň. Bu ýerde siziň üstüňizden seredýän meň tanyş dostum. Soň bular arkaýyn oturyp gürrüňe başladylar. Siz haçan geldiňiz diýip, Stepan sorady. Üç-dört aý boldy diýip jogap berdiler. Men türkmenler geldi diýip, bir hepde mundan öň eşitdim. Eşiden badyma-da, eger diri bolsa, Öwezmyrat batyram bardyr diýdim. Sen-men ýok, derrew şaýym tutmaga başladym. Bu ýerde-de meniň daýhanlardan dostlarym bar. Olar ýagşy adamlar. Ine bi ýigit şolaň biriniň ogludyr. Men bulara azyk alyp gideýin diýdim. Eger Öwezmyrat bolman, başga biri bolsa-da aýby ýok. Azyk elteýin diýdim. Emma meň başky pikirim dogry çykdy. Stepan ýylgyrdy. Soň olaň özüne sorag berdi. Men gaýdanymdan soň, siziň ýagdaýyňyz nähili boldy? Öwezmyrat batyr Stepany ugradandan soňky bolan işleriň baryny birin-birin gürrüň berdi. Özüni Skobelewiň çagyranyna, onuň ýanynda mert durup gürrüň edenine çenli jikme-jik aýdyşdyrdy. Soň Aşgabatda kerpiç kürelerine çöp çeken ýerine geldi-de, Hawa, siz patyşany öldürdiňiz. Şondan soň bizem dilluşdyk diýip, soňky bolan işlerem özleriniň Hal mollanyň aldygyna düşüp tutulanlaryny, kazylaryň kesen işine çenli gürrüň berdi. Hal molla! Haramzada Hal molla! diýip, Stepan ahmyr bilen kellesini ýaýkady. Şu erbet adamdyr diýip men öň aýdypdym, sen oňa gaty ynandyň. Stepan aga, seň aýdan zatlaryň hemmesi dogry bolup çykdy diýip, Öwezmyrat batyr ökünç sözledi. Stepan Öwezmyrat batyryň gürrüňini pugta üns berip diňledi. Soňra esli wagtlap dymyp oturdy-da, uludan demini aldy. Batyr, biziň ozalky eden işlemimiziň hemmesi ýalňyş bolupdyr diýdi. Biz patyşany öldürsek, oň tagtyna ýene bir patyşa çykdy. Ol öňküden-de zalym boldy. Biz ony hiç oýlanmandyrys. Biz patyşany hem onuň baýarlaryny öldürip gutararys diýip, nähak adam öldürmek ýoluna gidipdiris. Weý, Stepan aga, bu gürrüňiň nähili? diýip, Öwezmyrat batyr geň galdy. Olary, elbetde, öldürmeli. Onuň näme ýalňyş ýeri bar? Olary öldürip gutarmasaň, başga çäresi bolmaz, Stepan aga. Ýagyşda olary gyryp, tohumyny kesmek gerek, diýip, Ilmyrat murtuny sypalady. Stepan bulara nähili düşünikli söz tapmak hakda oýlanýan ýaly bolup, esli wagtlap pikirlenip oturdy. Şo pikirli nazary bilen ýoldaşlarynyň ýüzüne garady. Ýok. Onymyz maksatsyz göreş boldy. Maksatly ýoluň göreşini ussatdan öwrenmeli. Halypadan sapak almaly. Hemmesi dymdy. Ara bir meýdan ümsümlik düşdi. Bir salym dymyp oturanlaryndan soň Öwezmyrat batyr umytsyz seslendi. Hany, şeýle ussat barmy, Stepan aga? Beýle ussat bize tapdyraýýarmy näme? Stepan alňa saman äwmän, Şeýle ussat serdar bar. O maksatly göreşiň ýollaryny öwredýär diýip, ynam bilen aýtdy. Ýene ara ümsümlik düşdi. Bu oturanynyň ýüreginde ol ussat serdar kimkä diýen sowal peýda boldy. Ony bilmäge gyssandylar. Emma bular Stepanyň howlukmazlyk häsiýetine belet bolansoňlar, oňa sowal bermekden saklanyp, özüniň gürrüň bererine garaşyp oturdylar. Stepan oýlanyp oturyşyna käsesindäki çaýy içdi. Şol patyşa öldürilende, patyşaň adamlary biziň adamlarymyzdan birnäçesini asyp öldürdiler diýip, Stepan gürrüň berip başlady. Soňam biziňkiler patyşany öldürmäge synandylar. Emma bu gezek olaň synanyşygy başa barmady. Diňe birnäçe adamymyzyň dardan asylany boldy. Ana, şo soňky gezek patyşany öldürmäge synanyşanlaryň biriniň inisi bar. Şo gaty akylly, biçak kelleli adam. Ana, şo maksatly göreşiň dogry ýoluny salgy berýär. Indi biz şonuň serdarlygy bilen iş görsek, onuň ýoluny tutsak hökman ýeňşe ýeteris. Oturanlar, Şol akylly adamy bir görüp bolsat diýip arzuw etdiler. Stepan şol bir äheňinde dowam etdi, Diňe şoň ýoly bile gitsek, biz zalymlaň zulmundan gutularys. Adalatly bir düzgüne ýeteris. Ondan soň kişi kişä zulum etmez, adam adamyň zadyny talamagy ýadyndan çykarar. Adam adamyny söýer, şeýle bir adalatly zamana geler. Bu nähili beýle bolýar diýip, Stepanyň gürrüňlerinden baş çykaryp bilmän oturan Öwezmyrat batyr birden saklanyp bilmedi-de, O bir adam bolsa, bir serdar haýsy ýere ýetsin? Diýdi. O serdar bolan adam özleriniň goşun serdarlary ýaly elmydama at üstünde, goşunyň arasynda bolmalydyr diýip pikir edýärdi. Stepan oň aýtmak islän zadyna düşündi. Ol ýeter, ýeriň ýüzüne-de ýeter diýdi. Ol özüniň akyly bile hat ýazýar. Men okaryn, saňa düşündirerin. Ol okar, ýüz adama düşündirer. Şeýle bolar. Hemme kişi düşüner. Şeýle adalatly düzgüni söýmeýän adam gaty az. Rus daýhany, işçisi şony söýýär. Türkmen daýhany şony söýýär. Ähli milletleriň mazlumlary, tatarlaram, galmyklaram, gruzinlerem, çerkeslerem şol adalatly düzgüni gözleýärler. Hemme milletiň daýhanlary, işçileri zulumy ýigrenýär, adalatly düzgünde rahat ýaşamak isleýär. Hemmesiniň islegi-maksady bar. Hemmesiniň göreşem bar. Ine, şo serdar bize şeýle öwredýär. Bular akylly adamyň gürrüňleri, gaty dogry zatlar diýip, Öwezmyrat batyr pikire çümdi. Yzyndan bolsa, Hemme ýerden birleşip, baş götermeli diýsene diýip pikirini jemledi. Ol akylly serdar niredekä? Ýa ol gaçgakmy, gizlin gezýämi diýip, kimdir biri sorady. Ýok, o gizlin gezenok. Ýöne patyşadan hem oň nökerlerinden gizlin işleýär diýip, Stepan jogap berdi. Ep-esli salym pikir edip oturandan soň Öwezmyrat batyr, Bu zatlaň hemmesi gaty akyllylyk bilen tapylan zatlar welin, seň şu adam öldürmesiz diýeniňe näme diýjegimi bilemok diýdi. Şeýle zalym adamlary öldürmeli bolar ahyry, Stepan aga. Adam öldürmeseň, o maksada ýetip bolmaz. Her millet özüniň içindäki zalymlary, talaňçylary öldüribermeli bolar. Elbetde, gan dökmän, maksady ele getirip bolmaz. Gan dökmeli bolar. Emma biziň öňki edişimiz ýaly käbir belli adamlary öldürmek bilen maksady ele getirmek bolmaz. Ony taşlamaly. Maksada ýetmek üçin hemme milleti aýaga galdyryp, patyşaň hökümetini ýykmaly. Şony etmesek, başga-da bikär. Ony etmek üçin halka düşündirmeli diýip, Stepan aýtdy. Ilmyrat bir gapdalda pikir edip oturan ýerinden gozganman, Bilmedim, men-ä bi işlere akyl ýetirip bilemok diýip, umytsyz seslendi. Möjek aýdarmyş, et süýjüligini goýsa, menem goýun iýmegimi goýaryn diýip. Şoň ýaly, bi anthor zalymlar özleriniň ejize ganymlygy, ili talamagyny ölinçä goýmazlar. Oň üçinem meň kellämde bir zat bar. Bu zalymlary çem gelenlerini öldürmeli. Diňe şeýlelik bilen bulardan dynmak bolar. Bolmasa bular dyndyrmazlar. Bu zalymlaryň şol talaňçylyk düzgünine ýol berýän, olara erk-ygtyýar berýän gurallaryny ellerinden almaly. Şol ygtyýarlaryny ellerinden alanyňdan soň, olar gözleri çykan ýaly ile-halka boýun bolarlar. Şonda-da boýun egmeseler, ölerler diýip, Stepan gürledi. Ilmyrat bolsa, Duşman ganymdyr. Men olary diri gezdirip, öýümde arkaýyn ýatyp bilmen diýdi. Öwezmyrat batyr öz içinden, Stepan agaň hemme aýdýan zatlary dogry çykýardy. Olar gaty gowy welin, näme üçin bu öňki pikirinden el çekipdir diýip pikir edýärdi. Ine şonusy gowy däl. Belki bir gowy, amatly, düýpli ugur-ýol tapandyr. Oň soňuny görmek gerek. Ol akylly, beýik serdar diýýän nähili adamka? Ony bir görüp bolmazmyka? Oturanlaryň her haýsy bir sorag sorap, Stepanyň üstüni sorag güle gömdüler. Olam her haýsyna aýratyn düşündirişler bilen jogap berýärdi. Sowallaryň köpüsi şol akylly, parasatly serdar hakynda boldy. Gürrüňçiligiň ahyrragynda Öwezmyrat batyr, Sen bi taýa, biziň ýanymyzdan gaýdanymdan soň geldiňmi, haçan geldiň diýip sorady. Meniň siziň ýanyňyzdan gaýdanymdan soň bi ýere şu ikinji sapar gelişim. Öňem birnäçe ýyl bolup gitdim diýip, Stepan gürrüň berdi. Hemme sorag-jogaplar paýawlaşandan soň, Stepan işçileň, daýhanlaň durmuşyndan köp gürrüňler berdi. Iň ahyrda, Gulýeser serdaram öz ýüregindäkini aýtdy. Haýsy ugur bolsa bolsun weli, biziň üçin düşewüntlije, oljalyja ugur bolsa bolýar, Stepan aga. Stepan oňa hiç zat diýmän ýylgyrdy. Emma Öwezmyrat batyryň, Ilmyradyň hem beýlekileň soraglaryndan soň Stepan bulaň kellesinden öňki adam öldürmek pikirlerini çykaryp, bulary maksatly ugra gönükdirmek üçin, bular bilen gaty köp işlemeli bolar diýip pikirlendi. Stepan ertesi bular bilen hoşlaşyp ugramakçy boldy. Öwezmyrat batyr bilen Stepan ep-esli salym nämedir bir zatlar hakda gürleşip durdular. Soň Stepan bilen ýoldaşy furgonlaryny sürüp, ýollaryna gitdiler. Öwezmyrat batyr dolanyp, öz jaýlaryna geldi. Bular ýene hemişekileri ýaly öz işlerine gitdiler. Stepan gelip gidenden üç gün geçenden soň, bulary çagyryp, Siz goşuňyzy daňyň. Siz başga ýere ugramaly diýip aýtdylar. Bular goşlaryny ýygnap durkalar, olaryň arasynda käbiri, Indi gör nirä ugratjakkalar diýip, howsala düşjek boldy. Emma Öwezmyrat batyr hiç ýere ugratmazlar. Bi Stepan agaň işidir diýip, olary köşeşdirdi. Gulýeser bolsa, Hernä düşewüntli, oljalyrak ýere düşsek ýagşy diýdi. Tä ölünçäň sen olja diýip öljek. Ine seň dünýäň gyzyldan dolup dur-da. Şonda näme etjek? Stepan agaň aýdýan ýeri, şo gyzyl gazylýan ýerem, gyzyl derýasam seňki-dä. Şonda nämä çykjak? Dünýäň puly nämä gerek diýip Öwezmyrat batyr käýindi. Her niçik-de bolsa, garnymyz dokrak-a bolar-da diýip, Gulýeser özbaşyna gürledi. Bular paty-putusyny arkasyna göterip, öz işleýän ýerleriniň edarasyna bardylar. Az salymdan soň bular goş-golamlaryny araba basyp ýola düşdüler. Stepan bulaň ýanyna gelip gidenden soň, görer ýaly adamlary görüp tanyşlyk, dostluk üsti bilen Öwezmyrat batyr dagyny öz işleýän ýerine geçirmegiň alajyny edipdi. Çünki Stepanyň özem şo ýerde bir bölümde demir ýol salyjylaryň ussasy bolup işleýärdi. Ol Öwezmyrat batyr dagyny özüniň ussaçylyk edýän bölümine çekip aldy. Stepan olaryň kimisini garawul, kimsini ýene şoňa meňzeş ýeňilräk işe ýerleşdirdi. Soň her gün diýen ýaly, bular bilen ýörite gürrüňdeş boldy. Soňra asyl ýatak jaýynam olar bilen birikdirdi. Stepan bular bilen bir maşgalaň adamsy ýaly bolup, iki ýyl geçirdi. Üçünji ýyla aýak basanda, onuň bir ýerde bolmaly ýyly dolup gaýtmalydy. Şoň üçinem ol öňünden görer ýaly adamlary görüp, yzynda galjaklaryň soňky geçirjek günleriniň aladasyny etdi. Stepanyň dogan ýaly görşen adamlary bilen hoşlaşmaly pursaty gelip ýetdi. Öwezmyrat batyr dagy ondan aýrylmagy gaty agyr gördüler. Şeýle bir gamgyn boldular. Olar hiç wagt beýle gamgyn bolmandylar. Stepan gaýtmazyndan üç-dört gün ozal olar köşeşdirip başlady. Ugrajak bolanda bolsa olara şeýle diýdi. Meň inim siziň ýurduňyzda demir ýoluň uly beýikleriniň biri. Men öz maşgalamyň arasyna barandan soň, olar bilen maslahatlaşyp, türkmeniň arasyna gitmek hyýalym bar. Sag-aman Türkmenistana barsam, siziň maşgalalaryňyzam hor etmerin. Men o ýerde demir ýol ussaçylygynda işlärin. Ýerleşerin. Siz dünýäni gaýgy etmäň. Men bu ýerde-de siz hakda alada etmegi tabşyrmaly adamlara tabşyryşdyrdym. Bi ýedisi Stepan ile hoşlaşyp, ony otla mündürip galdylar. Öwezmyrat batyr daga alty ýyl Sibire iş kesilipdi. Emma olar Stepanyň beren kömeginiň arkasyndan bäş ýyl Sibirde bolup, işlerini gutardylar hem Aşgabada gaýdyp geldiler. Öwezmyrat batyr otludan düşen badyna birinji sataşan tanşyndan Dykma serdar diri barmy diýip sorady. Dykma serdaryň öz ajalyna ölenini eşidip arman çekdi. Haýp ol öz ajalyna ölmäge ýetişipdir. Ahalla eli şüwlümli ýigit galman, bary Gökdepede gyrlan eken. Eger olardan biriji galan bolsady, onda Dykma serdary öz ajalyny ölmäge goýmazdy diýdi. Öwezmyrat batyr Stepanyň öwüt-nesihatlaryna gulak asyp, ýekeleme adam öldürmek niýetini kellesinden çykarypdy. Emma öz içinden, Diňe Dykmany öldüreýin. Şondan başga adama zat diýmäýin diýip, ýüregini düwüpdi. Şonuň soňuna galany üçinem ol uly arman çekdi. Öwezmyrat batyr öýüne barandan soň, golaý goňşy dost-ýarlar topar-topar bolup gelip, onuň bile görüşdiler, hal-ahwal soraşdylar. Emma Öwezmyrat batyryň has gyzykly duşuşygy özüniň söýgüli aty bilen boldy. At janawar garrapdyr. Öwezmyrat batyr gelim-gidimden bir böwşeňlik tapan wagty duşmak üçin ýatakda duran atynyň ýanyna bardy. At ilkibada gulagyny gyrpyp, oňa haýbat atýan ýaly etdi. Soňabaka o sypatyny üýtgedip, hyrydar göz bile seredip, ony tanajak bolýan ýaly bir görnüşe geldi. Birden o tanapynyň boýunyň ýeten ýerine gazygynyň töweregine aýlandy-da, iki öň aýagyny ýere dikdi. Üşerilip, öňe seretmäge durdy. Haçanda Öwezmyrat batyr ýany bilen baran Gutlymyrat bile gürleşende, onuň sesini eşitdi-de, bir hili ýuwaşja, näzik ses bile kişňedi. Bir hili üýtgeşik hereketler edip, yzly-yzyna hokrandy. Bir hili aglaýan ýaly sulukdy. Gözleri ýaşaryn ýaly boldy. Öwezmyrat batyr gaýdyp öýe girende bolsa, ol iki-üç sapar bassyr gaty ses bile kişňedi. Öwezmyrat batyr oba gelenden soň, bir hepde geçmändi. Ony oblast naçalnigi çagyrdy. Öwezmyrat batyr Baýar meni nätjekkä diýen pikir bilen gelip görse, Çagyrylan ýeke özi däl eken. Beýleki ýoldaşlaryňam hemmesi çagyrylypdyr. Olaram bir özüm çagyrylandyryn öýdüp pikir eden ekenler. Oblastyň naçalnigi bulary öz jaýyna çagyrdy. Bular baryp girenlerinden soň, Oturyň diýip buýurdy. Ýedi batyr oturdy. Şo wagt knýaz Mergenem oblast naçalniginiň ýanyndady. Naçalnik ony dilmaç edinip getiripdi. Oblastyň naçalnigi birinji gürrüňe başlady. Siz indi öňki gykylygyňyzy taşlajakmy ýa-da ýene başlajakmy diýen soragy berdi. Oturanlar dymyşyp, bir-biriniň ýüzüne seredişdiler. Azajyk dymanlaryndan soň Öwezmyrat batyr, Taşlap-taşlaman biziň öň nämeden işimiz bar diýdi. Öň ýol urýardyňyz, adam öldürýärdiňiz, garakçylyk edýärdiňiz. Ine, şo işleňizi indi taşlajakmy, taşlajak dälmi diýip soraýan diýip, oblast naçalnigi gaharlandy. Siz bi baýara aýdyň. Goý ol ýersiz gaharlan bolmasyn, diýip, Öwezmyrat batyr knýaz Mergene ýüzlendi. Ol özi üçin peýdaly däl, ikinjidenem, biz hiç wagt ýol urup garakçylyk etmedik. Adam öldürmek diýeni bolsa, indi biz adam öldürmek niýetimizi taşladyk. Biz indi azarsyz-bizarsyz öz günümize goýsalar razy. Dilmaç düşündirenden soň oblast naçalnigi, Hemmäňizem şony isleýäňizmi diýip sorady. Bir Gulýeterden başgalar hawa, islegimiz şo diýişdiler. Emma Gulýeter dymdy. Oblastyň naçalnigi oňa, Sen nämä pikir edýäň diýdi. Gulýeter bolsa, Däliden dogry habar. Eger baýar meni bir döwüm çörek bilen üpjün edäýmese, olja gözläp gezmegi men-ä goýup bilmen. Şony aýtdy-aýtmady diýmesin diýdi. Soň oblastyň naçalnigi Gulýeteri tekelerden tutulan jigit nökerleriň arasyna iberdi. Galanlaryna-da gulluk ediň diýip köp aýtdy. Emma hiç biri etmedi. Bi ýedi batyr Stepanyň siziň maşgalalaryňyza-da aýlanaryn, kömek ederin diýen sözüne hä diýseler-de, ýürekden ynanmandylar. Hatda Stepanyň iň ýakyn dosty Öwezmyrat batyram öz ýüreginden, Biziň öýlerimize barmak beýle-de dursun, Stepan aga biziň ýurdumyza-da barmaz. Bu gürrüňi ýöne biziň göwnümizi awlamak üçin aýdaýýar diýip pikirlenipdi. Emma Stepan öz sözünde durupdyr. Olaň ýedisiniň hem öýüne öýme-öý aýlanyp, elinden gelen kömegini beripdir. Stepanyň öň kömeklerem az däl weli, oň bi eden işi ýedi batyryň ýüreginde oňa tükenmez söýgi döretdi. Soň il içinde Öwezmyrat batyryň ady Öwezmyrat Sibir diýen at bilen şöhratlanyp gitdi. Öwezmyrat batyr beýik Leniniň adyny birinji gezek Sibirde eşidip gaýdypdy. Ol her bir oturylyşykda, her bir gürrüňçilikde, Adamlar, Är ölse, är dörär diýen söz hakykatdyr. Russiýada Lenin diýen bir är döräpdir. O parasatly serdar diýip, süýjülik bilen gürrüňler bererdi.